O gelinler inni yok. Serede oturun görün. Şolar şu wagt bolaýsara 48-52 ýaşda görünýär diýenler bolmaly. O döwürler görün ýaşdylar, ogodonlar. 18 bilen 20-23 ýaş aralygyndaky men diýen juwan gelinlerdi. Ejem paher traktor sylra çörek bişerdi-de, işiniň daşynyň daýganyň guşluk saýynam gaýnadardy. Men hem kömekleşen bolardym. Ejem köpürünç daýganyň esaty böle bilen galardy-da. Men 5 dürüstür azot elemäge ýa samolyoty derman ýüklemäge diýenden ýydyna düşürdüm. Guşluk saýlaryny gaýnadyp bererdim. Oňa da köpüren şol ogodon degişken gelinler giderdiler. Menem şolon gidenini kim göremokdum. Erki adamlar näme? Bu ýönlüğün aly wagyrdy boluşup ýa-ha helelim gurruny derdiler. Ýa da aralaryndan agydy boşragyň biriniň daşyna geçerdilerdi. Te agladyň saýra şoňa degerdiler. İngerbet ýerem. Baraw, çaýyň gaýnadan ortan git. Sapar agan gaýany ýal üşörlüp durmady. Ulan gurruny dinlemek aýyp bor diýip derrew meni ýanlaryna kowurdylar. Gelinler öyle beýtmediler. Tügeleme. Allah ulagaň şu ogly, ula adam ýaly. Çaga da bolda kän bir şal sülti ýok diýip gaýtam öwürdiler. Hawada. Bu kora ýeriň çagasy ýürejigi çökgünje de diýip üstüne de goşardylar. Üstüne goşardylar diýmegimiň sebäbi. Men bu kora ýeriň çagasygym şun boldy. Göwüni çökgünje dugum gaty bir uğruny ýokdy. Yer gelenine meňem ähli gurumlaryň şagalaryna gaýra dur diýmägedi. Bütün gowa dat etdiräýmemmädi. Ýöne göre şo käbir ak ýüzlü, ak mapras käbir bolsa garadan şirin görmegi, gyýa-gyýa gözleşenlerini, gözleriniň gyýaklaryny mähir damp duran mulaýym sözlü. Gelinden ýanyna görün, men hakykatdanam ýuwaşdym. Çünki men golary tebigat tarapyndan yaradylan üýtgeşik bir eter hökümne terederdim. Yellen günden gorap saklanmaly, nepis bir gül hökümine garardım. Şolon şeýdip şüdügärliň içinde güne gaýdygyşyp, tep-terje goljagadlaryny, kötükdeý barmajyklaryny, aksa topuklaryny çöp salanlara çazyryp ýörüşlerini men dogruny aýtsam, şo wagtlaram ýüregime sygdyryp bilemokdum. Esasanam geliniň ekabyrragy. Şäherde ýöne besenligine garamazdan biziň gowamyzyň ýigitleriniň biriniň başyny deňep gelen aşyr gülün käte-käte güne garap, "Uf, adlyla bossy. Hiç emalla ýüsäýmedimke. Aýu annam ratsan. Seýgersen köşük, seýgerip bilýän bolsaň. Haýdar baba ýelinden goýbersin bir azyk diýen wagtlar oňa hasam newsym agyrardy-da, dodugymy sömmeldip, tä kellem hum ýar şişýänçe seýgererdim. Çünki onun öňlerem ýarym degişme bilen her gün öýle boldy. Dalany süpürüň. Kölege beýlek geçdi. Eýwana keçe düşäň. Ýeşigi suwlaň diýip salkyn howlyň içinde kölege haýyr tarapy aýranyp ýörenje ne güzel günüm bardy. Siziň oba geldim-de. Dogdaga düşäýdim asyllyýanlaryny men gaty kän eşdipdim. Degişme de bolsa aňartanda çynyň ýatanlygyna gözüm ýetip çykdy urka. Nefsim agyrmaz monsaň men. Wagtmaňa alsa raýon merkezindäki Seýil bagynyň içinden Hazalynyň çakır satýan dükany ýok edegedi. Şo gelinden hertine bir şäher ýaly jaý gurup berjek görün. Ne deýin uzatlar elimde däl. Ine ondan şolaň çaýjagallaryny gaýnadan bolup ýörün. Iki gulagymam şolardy. Ýan gaýdyşym ýaly olar meniň gaty bir çekinjäwrägim durnokdylar. Gaýtam edýän gurunlaryny meňem diňleýänligimden lezzet alýan ýaly howlukman. Ularyň soňam düşünürsiň senem bu zatlara diýän ýaly maňa tarap sülmerep seredägedi. Süýjümtik ýylgyryp bir goýberdiler gölün. Üstümden gyzgyn suw guýulan ýaly. Depemden tä dabanma çenni lawşar ötägdirdim. Olaň ýüzüre aýdyp goýberýän aýragly sözleriň aňyrtyny pynhan sırlar ýatan fähraý söhbetleriniň manysyny düşünjek bolup jan çekerdim. Kösenirdim. Emma barwar bilmezdim. Inni bilýänem düşünýänem. Ýöne inniden soň uzatlar size gurrun beren bolup oturmagy. Diýbinin geregi ýok. Işläp ýörkäleri, olar meni dogrusy goýlaryny deltanokdylar. O karyň boýu bilen ýakynlaşyp berdigim ellerindäki dermany düňçeklerini görkezlerdi ine. Şunyň içi durşuna däher annam ratsan. Burnuňa girse erbet eder. Gitsen bir ýaş oglan keselläýme diýerdiler. Ökjäme üçin çakır tikenimi ayırjak bolup
Yeşerilip duruşma men olardan. Asyda zat etmezmi diýip sorardım. Olar bolsa, "Hi bizi de bir zat kär edermi?" diýerlerdi. Arkan gaýjyp gülüşerdiler. Yerlerindäki dugun çöklerini ýönküden ümmeter buloýlap, bigamsızlyk bilen ha-ha-gaýlaşardylar. Gözleri ýaşaryp, burunlarynyň suwaky berse, derman askyrdy berse, o karıklaryň içindäki içi azawatly ýata suwdan ýüzlerini ýuwardylar. Agzlaryny burunlaryny saýkardylar. Goşawuşlaryna bir gasam azawat guýardylar-da, suwun içine sokardylar. Waýy eýjany onlar. Bu zat ýeliň içine edil, bu diýaly däýýär diýip ýene-de zykar gülüşerdiler. Soňam ýene-de öňküje işlerlen bolubererdiler. Ertesi ýerden işe çykan wagtlary brigadier ýüzüni hallap, "Bulan kartadan gursuk düşüpdir. Ýene-de özüňiz gaýrat edäýmiseňiz boljak" gäridi. Geldiler ýene-de ikaýetdirman sessiz ýünsiz ýerlerinden galy bererdiler. Şeýdibim gün ýyzyna gün, ay ýyzyna ay, ýyl ýyzyna ýyl geçerdi. Oga sola kartanyň aýak uzuny kedip geçýän, çakanak çukonak araba ýolunyň üstüne garatyň sürerimi hatarlap duruşmy, men ýaşyl kartalaryň içi bilen älim oşor ýar süýjüp barýan, odan gelinleriň dik tepedinden göterilýän çarza tozanyň aýak uzu gittikler saýy goýulyp, goýladyklar sary ýitip gidişine haýranlyk galyp seyrederdim. Göze görünmeýän tozgulardan döreýän sojaga tozanyň dogdogyň tupanlygyny bilip dur kalaram. Günüň gününe şeýdip ýörmäge bolary näme mejbur edýär diýip oýlanardym. Dogrudanam olary näme mejbur etdik? Belki edil beýle bolaýar meýdan nälerler. Belki uğurlu ardynjylaşyp ýören zoňtar erkeklerden, gıybetkeş aýallardan, jahil jümürlerden uzakda degişip gülüşip şadyana geçirilýän şo süýjü purdatlar ýene-de sanlyjy ýyllan ýetip geljek azal hakyna oýlanmagy purýja berenlerler. Belki de göräýmäge ýeňil ýaly görnýän şol agyr işiň men ýaly çaga çuwalaryň başyna düşeninen howatyr edip öz üstüne alyndylar. Belki de şol işe äärleriniň iýberlerinden, ýaş ýigitleriň, degenek sahirleriň wagtynyň ýer maýrylyp gidenlerinden, kesellerinden ätýäz edenler. Belki bir göçlükden, bir parykdan şeýdenler. Yok. Öz janyna bir parak garayan adam bolmaz. Men bilýän. Olar hakyky gahraman bolunluklar üçin şeýdenler. Sen bir golaý gelme wer anna bir atşanyşyp, akly gyzylly güllere beslenip oturun, gömgöýek goçalyň üstünden dermanyny dügün çözüklerini bulaýlaşyp ýören, gelinlen hakyky gahramanlyklaryny men elbetde kän soň bildim. Ýöne gahraman ýene ady bilen näme üçin golar däl? Düýbünden başga adamlary beripdirler. Zäher ýuwdýan welin diňe gelinlerim däl. Onu diýseň diýmeseň bidem ýuwdýadyk. Samolyot bilen derman tepilýän kartalan gyrasyny ýakalap oturan obady. Obaň ähli adamlaryň ýuwdýadylar. Derman tepilýän samolyotyň lýosçugy kätebide düzgün boýunça derman tepilýän kartadan plança kilometr uzaklykda bolmaly. Adamly karta derman tepmek bolanok. Bir ýalňyş jinayet derdi. Ýöne kim sen jinayatyny seredi? Brigadier diýeniňe häke bir tur kersini getir diýenleri. Bir ýelindäki tabelik ýüz ýetdi. Birim arabekeş agamat aga. Başga hiç taýda ýetýär ýetenok. Başlygym näme? Ýabyň raýysyna çykagada şu ýyl bir Şapaýewlerden ýyda galaý malyň ýoldaşlar. Gaýrat edin. Men ýokary kulon ýanyna maskara daýman. Mewsimi öten ýylkydan 5-10 gün irrak başlajak bolalýan. Ýygym gutorandan her ýyňyda bir güllü çaýnak seýlag ýadarynlar. Şoň bilenem gurrun gutorar. Ondan o halka çaýnak bersin, bermesin. Ýyl ahyrda ýygnak gulunny sen bize ağırladyň, güllü çaýnak bermediň diýip başlygyň ýüzüne geljek tapylmady. Ondan öňüm telim gerek şeýde ağırlanyp keşe salynan adamlar o sözleriň soňunyň boşdugyny başda da bilmändir onoklar. Bilýärler. Ýön ýolbaşçynyň düzgüne ýuwrulyp kada giren yaran ýaşyk sözlerim. Depelerden daýgysyzlyk bilen derman goýup duran samolyotlaryň aýylgans arrylygym. Gelinleň nädejek ellerine hasa düğün çöklerden tozap çykýan, izi tozgozuklarının bokurduğun gizedip baryan yüreği düşkünç adarım. Öz ağızlarının zavut yağa zavlanan, qara çorban iyisinin titanı heyranına gelýän wagty, başlyk bilen brigadieriň ağzyndan hemişe diýen ýaly,
ýaly ýaknanyň ýytynyň gelip durmagam olar üçin adaty bir zatdy. Olar bir zady bilýärdiler. İşlemelimi? İşlemeli. Çünkü olar döwletdenem, dünýedenem algym madyr diýip dälle. Borjum madyr diýip ýaşan adamlar. Hawa. Zäher ýudiýanlar, diňe şo şadýan gelinler bolmasalaram. Haz köprek ýudiýanlar şolardylar. Onu hiç kim bilmedi men bilýärdim. Hiç kim aňmasa da men aňýadym. Şoň üçin bugün olar hakda men aýtmadym kim aýtsyn. Hut gözlerimiň öňünde şoň şagalanlarynyň adylyp başlandygy. Şuň kyal ýadyma düşüp durka. Men nene edip aýtmaýyn. Nene edip diýmäýin. Alaýyk 3 ýyl diýlenni. Kimsiniň göz görteri ýüzi sarylyp, sardy gözüne çykdy. Kimsi işlerden ketirli, iýgiledi. Galanlaryny susluk bastı. Ýöne şonda da hiç kim olardaky ýetgeşikliги şo dermany dügün çöklerden görmedi. Hatta onuňy kylady gutarjak gelinleň iň kiçidi, iň nädigi, iň ýugoşy mämeşi bahyrjyk ýok bolanydy. On keseliniň düýp sebäbini başga datlardan gözlediler. Hatta gelinlerin öýlerin bir gün işden topar tutup gelýärkeler. O wagtlar mene ýem ulan şaýynyň ýerinde mokdumdy. Gedel ullarly bir gatarda durup dermanlaryň kartala gulaşdyrýardym. Iki ulak döwründen başlap gadyl şeýbik bolýança, gowaşaň her bir düýbini ýeke düýpme düýp enşemegedek ellep sykýardym. Mämişiniň ýer gitmegini, onuň doga bitdi horoşolugundan, ýejizliginden, göwüni çökkünlüginden görýänliklerini ýaňdatdylar. Dermanyň boljak bolsa, bizeme deň tepdik şoň bile. Şu wagtdan tepip ýörüs. Dermanyň däl ol diýişdiler. Dermanyň görýänliklerini. Emma biri-biriniň kalbyna wehim salmadylyk üçin sır bildirmejek bolýanlyklaryny, mertge salýanlyklaryny görün, göz jagalar aýdyp durdy. O şoň şüýnem ertesi men olaryň iş ýerlerine bardym-da. Ýüregimi biri baglap ilkinji gelek sesim gatartdym. Taşlaň şu dermany düň çökleňdi. Mämişini alan şu başga işlat däl. Sizem silap goýmadyň. Kim depdi şo depdin. Azal hiç kimem tepmedin diýip gyýgyrdym. Olar bölüp başlarynam galdyrmadylar. Öňküleri ýaly şeýle aýdyramadylar, jak-jaklap gülüşmediler-de. Edil uzak ýollaryň argyşynyň öňünden ýapyşyp gelýän dözmezine diýişi ýaly kynlyk bilen aýanyň muratçan. Hökümete gerek bolsa muny biz sepmesegem sepen tapylar. Ondan goý biz başlapdyr, bizim soňuna çenne gidişeli. Mundan soň başga adamlary bar, bu bela bulaşdyrmak näme gerek diýdiler. Hamala ýer ýüzünde şeý dişip ýörendiň öýdür ýaly. Beýleki brigadalarda da beýlek kolhozlarda da şeýdip edil öýdür ýaly zäher ýuwdyşyp ýören gül ýaly gelinleriň müňler söýdügini gumanam etmän. Hakyky şeý diýdiler. Dünýäň bar derdini şu dördüğümüz boynumuzda alaýanlar. Şeýdim ähli adam dady, agyr beladan guturanlar söýdüp diýdiler. Iň soňunda da o çanyň gülünden ümmeter saran ýüzlerini zordan götürüp ýüzüme ysgynsyz bakdylardy. Sen hä diýmän, mektep oturup okuw giderdiň. Gitjek wagtyň doktordan geçerdiň. Şonu kartuşkaňa öýkönjügiň arasy ekenlip ýazarlar göri, bize borşo diýişdiler. Doğru ýakdan ýylgyryşdylar. Okap ul adam bolan soňam bizi ýadyňdan çykyrmasaň bize başga zat gerek gelýänlerini göri. Festlere hasam hassalaşykdy. Röwşeni kütölen aly gözleriň barsyna birden şeýig düşdi. Gyzgarly keşiň içinde edil sary monjuklar diýip pytyraşyp dökülen sap sary göz ýaşlary gözüm düşende görün. Şondan artyk durmagy gurbatym satmady. Sessiz üýünsiz beýleme öwürlimdi. Eýerimde iňçe tozan galyryp gumak ýoldan owa tarap ýumrukdym. Mektep utarymdan soň men hakykatdanam owa bile hoşlaşdym. Şoň içinde Guran güllere mazaly meňden gülmeňiz gelinler bilen edil mehriban enem bilen. Naçar uyan bile hoşlaşýan ýaly hoşlaşdym. Öýgedeklerini olaram meni edil öz edi dogonjyklaryny uradýan ýaly. Yellenle ýugurjyklaryny aýyrlaýan ýaly. Ýeke gujoklap bagyrlaryna basyp, başymdan sypap owşap galdylar. Şol süýji hoşlaşyklardan
Az aýralykllardan soň serede oturdy mene. Alaýyk 25 ýyl geçipdir. Adam ýaly bipiyan. İnsan ýaly ıgrarsız mahluk bolmaz eken. Aýtjak wagtym her gerek gezmäge gelemde hökman şo gelinler bilen salamlaşaýyn. Hal ahwal soraşaýyn diýip öz-özüme her näçe söz berenem bolsam. Şeýç çekdigim barady. Olaň önünde her näçe and içip awyalanam bolsam. O bolly, bu bolly, hiç. Hudaý ilaýak bermedi. Gepin keltedi. Şondan soň men şolaň bir ýerinem görüp bilmedim. Ýekece gedegem. Hatda daşlaryndanam. Uzagrakdanam görüp bilmedim. Hiç bolmany ýollydy awtobusy. Otludy dagan bir ýerinden biri gabat geleýmedi. Iň bir gynanýan ýerimem. Mundan 5-6 ýyl odal şol aşyrul görüli şu ýerde. Aşgabatda. Men ýaşaýan ýerimden taýagatyn beýlede ýerleşýän kedelganydy. 16 gün ýatyp gidipdir. Gidýän şäde şu ýerlerde bir ýerlerde anamrat şanama bolmalydyr. Hiç bir gelmedimkä? Gelip bir habar tutmadymkä? Ölmäkäm, şonu görsemdim. Ya o men bir ýerde digim bilen okmaka. Eşden okmaka. Tügeleme inne ersmers bolundur. Arada gumman köýüň aýaly Aşgabatda anamrady gördüm. Taşy juwak bolaýypdyr diýdi öli. Ay ýok. Oňa hanynam ýok. Hen tegen teklere saç ağırmalyalong diýip terim gerek da gaýtalapdyr. Görseňiz aýdyň. Hiç bolmanyna birje gerek bir gelip gitsin diýip barandan gaýdandan sargylym edipdir. Ýolma garapdyr. Elbetde. Bolmajagy durdy. Sargylan adamlar ýa men tapmandylar. Ya da o yan bir an giden gedeklerime gavat gelipdir garad. Aşyrgulun sargıtlaryny maňa getirip bilmeýänler. Yeten bolsa barjagymam, görjegimem, elimden gelen kömegi berjegimem. Gerek bolsa iň uly professorlaryň ýanyna gidip, ýyllar boýy aşgadanna mäzum bolan zeherden üstüni çykyp biläjek iň bir güýçli dermanlary ýol töküp, ýurt sorap gözlejegimem şunny. Emma men ýetişmedim. Çünki ony bir ýerde uzak saklamandylar. O baýa gidipdirler. Köp wagt geçmänem ýok bolupdyr. Menini oturup turup ak çekýän, urunýan, arman edýän. Özümiň geleňsizligim üçin penjelerini maňa we men ýaly müňlerçe ýaş oglanlar tarap uzadyp durun, ölüm howply ýarlyň öňüne öýlerini tutup, howurunun goran mehrem gelinden ahlasyna münasip bolup bilmeýändigim üçin. Olaň öňünde ömürlük bergidar bolup galanyňym üçin ýüregime gandyr ýüdürip gynanýan. Emma inni giç. Ahmardanam. Ökünüşden peýda ýok. Çünki diňe bir aşyrgul bilen mämişi däl. Dermany dugun çöklerini ellerinden düşürmän paýtanyň hasylyny artdyra başlykdan başlap brigadirler üçin barsyny gahrman edip çykan şol mähriban gelinden inni birem bir dünýede ýok. Göreýin daglar açdygym. Ýur söksegim. Ýürütülep oba her ýepde ýedi gerek gitsemem. Meni olar görüp bilmen. Görüm bilmen. Ýenzalmanam. Men ýüregimiň diňe tuttuk ýyllarynyň pidalaryna diýilşi ýaly. Şo gelinden hatyradan diýegedi. Owaň ortadyndaky boş duran berentlikde beýik bir bina gurun günüm. Ýadyýarlyk dikelden günüm ýenseler. Ondan merde ýenzalmaz. 1988-nji ýyl. Köne ýurtdy. Hele ýüýläni boluberenne köne ýurda ýetdik. Tep-tek ýediňem boljak. Käbir jaýlaryň sudur galypdyr. Ilki bilen öz öýümiň oturun ýerini tapdym. Aradan näçe wagt geçdi edil öz gözüň bilen göreýänçäň. Onuň ähli zat öňki ýerine ýaly bolurdur ekeni. Maňa da guç şeýledi. Emma tamam çykmady. Göňümde görnüşler daşy degen aýyna dek symytrak boldular. Ýap-ýaňyjda şu ýere gelsem öýümiň gapdaryndan çygyşyllap, ýegini paýtala çykyp duran köne donuzy enim pahyr çykajak ýaly. Beýleden bolsa eşegin dikkirdedip, esen gelägede ýöreý oduny dilläýjek ýaly bolup durdy. Öýümiň şep gapdaryna uzyň mektepden bolsa gyýylar, oglanlar, özüm hut biziň döwrümizin oglan gyýylary. Ara kesmäs çykmalydylar. 5 minut geçen soň bolsa maňlaý çuuplyjy.
Giyin garabalakly, şo ýekabalak bilenem ötüp gitdi paýar. Edebiýat muallimy işige çykyp jan kakmaly. Emma men o zatlara derek bir tolap ýatan meýdany gördüm. Boş meýdanyna aňalyp duranmy geň görün mergen ýeňimden çekdi. Kaka näme üçin birde dursay? Men ilk wagtlap setim çykarman durdum. Uludan dem mallymda mergeniň başyny typaladym. Ene şu giden meýdan. Bir mahallar owa bolupdy oglum. Men şu owada öňe geçdim. Şu ýerde mektebe gitdim. Ene şu durun ýerimizde bolsa, bilen jaýmyz bardy. Muny kim ýykdy kaka? Wagt ýykdy. Wagt? Diýip mergen tüýnürdi. Näme üçin ýykdyka? Şu ýere mergenim alyp gaýdanym üçin men häzir öýren begendim. O ýol özüne näme tanyş ata babalarynyň ayak basan ýerlerini görsün. Olaryň alan arasy howasyndan dem alsyn. Olaryň ruhuny öz süňňi bilen satsyn. Men onu bütün owa aýlap çykdym. Garaşynym bilen gurrun berdim. Hawa oglum bir de bir wagtlar kören owady. Ulu şowhuny bardy. Owadan gyýyllary, gerdenek ýigitleri bardy. Ene edil şu barşyma diýaly meňem kakam elimden tutup, şowaň o çetinden bir çetine, bir çetinden o çetine aýlardy. Toýlarda süňke bererdi. Kakam owada bolsa, meni kän ýanyna goýmazdy. Ulu adamlarym gürrüňlerini diňleseň dana bolsun diýerdi. Meni ýene-de ýatlamalar bassy. Meni mergeniň berýän suwallaryny eşdemokdym. Käte bir jogap berýämde hem näme diýänini bilemok. Mektebimiziň käbir diýwarlary tomoluşyp duranam boldy. Klasymyzyň ýerini anyklap bilmedim. Owamyzyň ilerisinde jaňly öwülýä diýilýän gonamçylyk bardy. Onu biziň ýer wagtlardan bäri öten geçenlemir ýatyrdy. Men ýuwaş-ýuwaş owadan taýlandym da gonamçylygyň bir ýan çetinden girdim. Haýsy mazaryň kiminkiligini bilmesem-de ýeke-ýeke aýlanyp çykdym. Kä ýerde bir tümmök bady ýaýmasaň, mazarlarym ýer bilen ýegsan bolup durlar. Ýene-de mergeniň şaňly sesi gulagyma ildi. Kaka bütün mökler näme? Bir ýatan tümmökler bilen ata babalanmaz oglum. Şular bolmadyk bolsa, bilen bolmazdyk. Men aýdandyrymy, mergeniň düşüneni düşünmäni bilenmok. Ýöne gülün, şondan soň esli wagtlap setini çykarman, ula adam ýaly el jagallaryny arkasyna tutup ýylyma düşdürdi. Gonamçylyk aýlanyp bolanymdan soň men ýer ýaslanyp ýatan owadaşlarym bilen hoşlaşdym. Hoş galyň. Bizim ömürlerimiziň göz başlary. Bir mahallar siz bir dünýäniň diregi bolup, muň ähli jebri jepalaryny, şatlyk gaýgylaryny gerdeninize götürüp gidersiňiz. Toý tutansyňyz, ýas baglansyňyz, atalarymyzyň hormatyny saklansyňyz. Bir dünýä baky gelenne çar ýana çary kuransyňyz. Hawa, siziň bakylygyňyz şunlar. Ine şu duran men, sizlerin. Oglum mergen jan bolsa sizler, hem mendir. Bizim kökümüz şuňdur. We siziň nesil daratyňyz hiç wagt guramaz. Ýöne sizi bir bedýan çöllükde taşlap, ýyllar boyu habar tutman ýören kakbaş perdentleriňiziň gören günäsini ötüň. Şeýdä meseňiz boljak däl. Hoş galyň, rahat ýatyň. Bakylyk dünýäsiniň ak paýdaklary çöl şemalyna howlukmas patardaşyp, bir bir ýyl tukatlyk gören ýola saldylar. Men oglumyň elinden tutup ýene-de ýugurt ýerime geldim. Owaň orta arasyndaky beýik depäň üstüne çykyp töweregime ýaňadan ter saldym. Aýaýdyň gizeler. Bir şu depäň çykyp oýnardyk. O wagtlar gizetine köp oýnalardy. Indi o zatlar galypdyr. Şu depäň çykamda men şagylygymy durunup gelen ýaly boldum. Meni şeýle bir üýtgüçük duýgu gurşady gören. Beýle tüýji duýguny men henide seni baştan geçirip göremok. Şeýle lezzetden men şu wagtda seni mahrum edip gelendigime puşman etdim. Ýöne gülün. Men otura şu ýere gelendigime de puşman edip başladym. Henide bugün seni görmek isläp, yüregimde besläp ýören owamyň ýokdugyna inanandym. Men üçin bu ýurt dünýäde iň owadan ýurtdy. Çünki onu men şaga yüregim özüniň töwerini ömürli ornaşdyrypdyr. Şu ýere gelmegim bilen men şagylygymyň ýyllar boyu yüreginde eri saklap gelen anamyny sýyrnyrdym. Men mundan şaga bolup gitdim, ata bolup durundym. Owamyň ýerinäki bir şöyle sany görüp şagylygym emenni. Men bolsam bir wagtky joşuran durmuşdan hälim bir tapylaýjak ýaly syýgyrşýan syzalaryň arasy bilen uzak aýlandym. Ata-babamyň ýurdy. Maňa mehriban enedek göwnlük berdi. Wagt ýokdur oglum. Yüregiňden orun berip ýatlan ýeriň bolýar. Ýöne meňem senden tamam çykmady. Sen bir bodaglanyň.
käkillerini şemala ýyksadyp gatar-gatar şabramlaryny şabradyp iki ýana algardyň, bükçüklerdiň. Bir sensiň öýtmedim. Ol zer suw berilenne käkillerini gyraw dijipdir. Tereňaklaryň gödöňsüleşipdir. Hüýhäsiýetlerini büýtüpdir. Öňkülüň ýok diýip menden nägile bolma. Seni mi ütüyapsın? Gaty ütüyapsın. Hani? Hanul ümmülmez çağırın. Hawa her näçe aylansam da, obamyzyň köýüne durmuşyndan habar berýän hiç şeýle nişan tapyp bilmedim. Möhüm bitmedik şagy ýaly amtalyp kän durdum, gaty kän durdum. Muny ýaşap öten berneler, şol döwrüň jahil juwanlary, aýly gizileri, uruşkun itleri, barysy ýeke-ýekeden ýene birlaý gözümiň öňünden geçdiler. Ýaltalyk bilen maşyna tarap uğradym. Obadoşlarymyň biri taýsap çykaýjak ýaly soň sapar ýyna gaňyrlym. Maşynyň içine girem soňam köp wagtlap weýran bolan ýurda syn edip oturdum. Çünki tozap ýatan çölüm bolsa, men şuň ýer ýüzünde şundan mehriban, şundan erir ýurt ýok. 1980-nji ýyl. Açlyk ýyly. İçi elzuk diýip duran mawuş guşlukdan günertane şeni haýata çykyp, şuň ýer bilen goňşy obadaky daýdalarynka ýer ýalga sorama giden uýasy miwäň ýoluna dynman garady. Hali surnup baran soň haýaty pesrak görüp, ýeşiklerindäki ýylgyn heppäniň üstüne çykyp teretdi. Onda da miwe görünmedi. Şondan soň ol zugur edip awap duran içine el bilen tutup, owaň orta arasyndaky depäň üstüne çykdy. Kerleje köýnegini şemala galgydyp duruşunu, inni miwäň bugün gelmejegine, gelse de boş geljekdigine amakly göz ýetirdi. Bir dögümnan üçin owa ýokup giden naçar doganjyna ne sagyrdy. Ýödüniň öňe howslar bolup biljekdigini suwul ededi. Eger miwe ýene-de düýünki ýaly surnup ýele boşa geleýse, ýüreksülük bir daçaga tapyp goýasy geldi. Birdenem şuň güniň bazar gününe güppe ýadyna düşdi. Ýanlykly käliň içi bilen obalarynyň on şokly uzak bolmadyk şähere bazara tarap ýola düşdi. Bazar diýip bir agyz doldurup aýdarlyk bazaram ýok gölün. Şonu da näme ilçilikde gara satýanam alýanam ýok del. Mawuşa bolsa bary ýok bir dögüm çörek gerek. Başga hiç zat gerek del. Oňam adajygyna öýdýär. Galanynam doganjygy miwe eltip berer. Mawuş bir wada näme etjegini bilmän, bazaryň bir çetinde göz jagadaryny tegelep esli durdy. Hayatyň güdünäki hemme zat front üçin, hemme zat ýeňiş üçin. Ýok bolsun faşizm. Gitlere ölüm diýen ýazgylary üzlem saplam zordan okudy. Ondan bir topar ýüzi agar aladala adamlaryň arasyndan suwulup çyk geçdi-de çaýhanyň agzyny garady. Bir dögümjük nanyny galraýmadylarmyka diýip boýunjugyny süýnüre teretdi. Dogrusu çaýhanyň içinde çeppe çeýneşip çörek ýyp oturan adam ýokdy. Iki ýeke çaýyň ýany bilen tamşany oturundyran bary, edel dilleşen ýaly iki barmak ýalyjak nanlarynyň ýartyny ýyp galanyň ýaha uşaklaryna gysyryp gidýärdiler. Ýa-da ýaglyga dolap usurluk bilen hojunlaryny gözüne atýardylar. Mawuş bir kedek ogsuny çaýhanadan çykyp barýanlardan nan dilejek bolan synanny. Emma bolmady, başarmady. Agdyny açdy-da içinden ses çykmady. Bire şonu da düşündi. Maňa sen ýalyň üçüde garaşyp otýar. Şolara da zat tapman boş barýanyp, goltuğuna gysylygy boş horjyny görkezdi. Mawuşyň başa aýlanyp, gözleriň öňgaren kırap başlady. Ýüregi bulandy. Bir çete çykyp öwgedi. Şondan soň ýykylmakam öýür baraýyn diýdi. Hayatyň sag bolsun naky. Üstünden oýan biýan bökülüp sürçegi çykan daraw gädikden bökmek ýalandy. Bökmek edel. Asal aflaşmam geçibilmedi. O hayatdan yapışıp gen ýaly mehellesi azaran bağlaryň içine tarap ýaňadan ugrady. Ýüregini biri baglap kynlyk bilen ondan mundan nan sorady. Bir garraýal nanyň ady tenir oglum diýen soň ýüzüniň bir gat haman saparap bul sorady. Ýankaýal ikinji gerek ýok diýme utanyp, "Wah, şan gudy meý" diýdi-de. Öňküsinden meter bükülüp daşlaşmak göre boldy. Asal ýeke mawuş däl. Hemmelerem şu ýere nan güzläp gelen ekenler. Hemmäniň berýän jogabam bir diýen görüňlerim. Basam uruş utarar. Basam çörek bolar. Azajyk gaýrat edin. Mawuşyň halis ele urap ýörenini görüp, gijigen bazarçylaň biri
Menem şu zagadymy nana ya buğday salşak bolup gelipdim görü. Nädeýin? Bazarda da zat ýok ekennip. Uladym bile gürleşýän ýaly elindäki dügün şol görkezdi. İçinde näme barny Hudaý bilsin. Halis paltada daşa degen oglan şondan soň ömür etmejek işini küýüne getirdi. Ýani öwrenmedik bir göz şagasy ýaly oňoýsuzlyk bilen iki ýana ýekgerdi. Doýrakdan ekezlendi. Şu wagtam onuň gözü bazaryň içinden geçip barýan könürek silkme telpekli, tüýüz türkmen bir şu gara balakly bir ýaşula düşdi. Onuň göýürüp duran jüýsüniň içinde näkazat gözüne nan bolup görünýär. Ýanky ýaşuly mal bazaryň deňinden geçip berdem görün, mawuş töwerekde hiç kimiň ýokdugynyň peýdalanyp, sen men ýok ylgap baragady, şeper bilen balagyň sallanyp duran agzynyň penjeledi. Gözüni yumup sağ elini jüwe sokdy. Ýöne bolun jüwüň içinde penjetini şunça ýüzdirse-de düýbüne ýeline ýetirip bilmedi. Tertegine çen soksady ýetmedi. Ol güýürüp durunym ýaglykmy näme bir ýumşak zat ekeni. Ýaşuly emaý bilen mawyň goşaran tutdy-da şo durşuna howlukman bazaryň çetine çykardy. Sağ golunyň ýarty jüwede ýan taklap barşyna mawuş şeperi bilen ýüzüni tutup içkin aglamaga başlady. Ýaşuly tägindi-de oğlunun elini jüwünden togurdy. Boşdur oğlum bey. Boşdur. O şey dedi, aşağı oturdu. Hasan mülayim mehriban ataday yürekden gepledi. Sen bu boluşun owurluk etsege deme meňden ok. Hana aýdy oğlum göreýin. Sana pul gerek boldum ya, garynjagyň açmy. Mawuş şol içigip duruşuna berden gazaryp bilen aç diýip sogdurup goýberdi. Ýaşul aşak bakyp oňoýsuzlykla ardynjyrady-da. Başyny ýerden götürmän telpegini düşdürdi. Damagy dolup esleme hal sözlälmän oturdy. Horjundan iki burum kak çykardy. Al oğlum, ýüregiňi tutar. Al ýaý. Ýöne hergi her näçe azyksaňam ýanky ýaly iş etmedi. Gönügel baýdaýgyn. Baryndan berler. Mawşuň ilkäbir beren oklar adyp ulylele meňüredi. Ýaşulyň öňünde mazal içini egzesi, ardy halyna aýdasy, özüniň gölsede owurlyk etmejegini, hatda goňşularynyň dilemäge de utanyp şöre gaýdanyny, ýöne miwe ýekse bir gecede öten akşam kyýal as ýatmaly bolar, gaty kıyın boljagyny tüýs ýürekden janypla düşündirdi geldi. Hasbeterim oň gözü şünnäli, jigitini horlamajak bolup sersepil bolup ýören uýasy miwe üçin şu günlere düşüp ýörendigini aýdasy geldi. Ýöne namys etdi, aýdy bilmedi. Ýaşuly bir şagaran şundan soňam kaka agdurman duruny geňürüp, "Iýber oglum, iýber, çekinme" diýenine görün, mawuş saklanylmady. İçi bagyr tutap bar ýani aljan syrýardy. "Mennel, maňa gerekke, dogonum azyk ýa dogonum, gyýy dogonjugum." Ýaşulyň takkal tanrady. Ýeke bir takkaly däl, elem dyýdam, asyl bütün göwresi duruşy bilen saňyllaý görüldü. Ol mawuşdan "Kakaň barmy?" diýip sorady. Mawuş tiskine dordun uruşdy diýdi. "Ejeň bir barmy?" diýen sowaly bolsa jogabym bermän. "Ejem bolsa şey diýip ýörjekmi?" diýen manyda öňkünden emmeter içikmäne durdy. Ýaşuly horjunyny täzeden ýerine sokdy-da, 4 barmak ýalynany çykaryp edip duran şagaň eline tutturdy. "Al oglum. Menem agry ýözüň ýaly alyp barýadym görüp bolýady. Siziň derdiňiz menkiden agyrak ekeni. Size azykdyrýan, aljyradýan dat çöreksizligim dällerdi. Şa ata bile ene mehriniň aşlygydyr. Al oglum, al. Barda dogonjuň bileýi. Bugünlerem geçer gider. Ine basym urşam uturar gölün, ondan kakaňam gaýdyp geler. Bir türkmen oglan nemisler bilen gaty zowruluşýamyşyn diýip arada biriniň gurruny etdiler gölü. Şo sen kakaňdyr. Ber köşek, Allah kuwat bersin. Göwrümiň geňrak tut. Şu siziň oýnap ýörkäňiz el ýalyny hayatyň üstüne ýatdan çykaryp gideniňizden bir görsem, ondan ölsem marmanym ýok. Şo demdi. Mawşuň iki günün bäri aç garynjy doýduryp berdi. Şol iki agyz ýyly söz hakykatdan hem aşagan doýurdy. Saltyrak öýe baryp, öz kakadyň nähil zor uruşýan hakyny şäher adamlarynyň şu gün üdün görüňedenlikleri miýwe boşlamak üçin mawuş asly ýoşluk bilen gojadan aranaşdy. "Kakamy ýeriň üdüne tanamayan ýok ekeni. Ýaňy bazarda bir adam hemmen daşyny ýüşürip adamlar. Ama mullun ýaňa nemislere gün ýokmuş.
Bir gidişine gitse, ol aňry dogur aýyň beşini çenni düşmany gyrgyna berip guturar. Siz ýene de azajyk gaýrat ediň adamlar. Ýene şu duran oglunam şoň oglu diýdi diýip, o miwa aýtsak sözlerine çenni aňyny jemläp başlady. Şäherden çykan ýerinde entek käle düşmäkäň. 2-3 sany ýykyk gümrük köýüne harabasylyk bady. Şoň deňinden geçiberenne, mawuşyň gulagyna bir hil ysgyntyz iňilleşdiren ýaly boldy. Şo tarafa seredenne bolsa, harabanyň kölügötünü bir gyzyl köýnükli gyýjagadyň arkasyna tamy berip, ikel jagadyny emaý bilen jüpläpçik etegini goýup, ýalaňaç aýazyklaryny uzadyp, gyşaryp çyk oturanyny gördü. Gyýjagadyň ýüzi peti gömge ýokdy. Göz jagadlary bolsa, şol burdurşuna aşağı bakyp üýtgüsiz suratda tüzülüp durdy. Hiç şeýle hereket ýok. Bir hereket edýänleri, o da bolsa öýläniň şemalyna dyýanygsızlyk bilen ýyksap duran garaja gulpaklary. Jigit wara şemeli. Ýaňy bir aýak güten oglanjygam gyýjagadyň ýyrtyk köýnüginden çykyp duran dyýdyna bagyryny berip, tük görüp ýerdirmap ýatyr. Käte-de bir iýnini üýşendizi yskansyz ses şagady bilen çala jiňläp goýýar. Gumak ýeri ýüzüni oýkap tutuşlugyna kirişene bulanan şaga, ýanyna kimdir biriniň gelenini duýdy-da, "Çö" diýip ýüzüni ýerden göterilmän çalaja eňledi. Çalaja gymyllady. Mawuş bir kizigem dogonur diýip içini gepletdi. Golaňdaşyna wag berýän burnu ýaşyl ullokan gara ekleri eri bilen kowuşturdy-da, öz aşlygyny, miwaňam özüne garaşyp oturanyny bütünli ýadyndan çykaryp, helki ýaşulyň bilen bir dögümnany bilen iki vurum kakynyň hersini bir ýerine uzatdy. "Al jigi, al, me al, çötçe bereýin." Mawuş şeýle diýip oglanjygy çalaja alady. Oglanjyk şonundan keltirek iňledi-de erbet turdy ýürükdi. Aşağı bakyp ýatanan bolsa, oň gözleriň birdenkä ýakamsy piträp gidenini Mawuş şalarak gördü. Şonda Mawuşyň ýüreginiň ýüzünden biçik tyrnaçaklanan ýal daraw bolup ganakdy. Diýişlerini şakyrdadyp gyýjagady öldürni. "Gyýwýz, al çörek bereýin, al. Ine jigiňe de iýdir, özüňe al, me, al ahyry." Mawuş şalarak ýegildi. Eli bilen gyýdyň somolup duranja şeginine dürtüp goýberdi. "Gyýwýz, al ahyry." Gyýjagady bolsa, "Hä bermäň dereýine şo duruşuna el aýak saňat bolup agdy-da." Ýermatatan urlyat berdi. Edil oturuşy ýaly. Ýani ýatýar. O ýykylynyna onuň diýdini ýaslanyp ýatan oglanjygam bir tarafa toguranyp gitdi. Ýöne sesler çykmady. Gymyldamadym. Olaň bir perişan typatlaryny görüp 9 ýaşly Mawuş bir pursudyň içine 90 ýaşly goja döndü. Gyssanjyna hersiniň ýanyna bir baryp, kıyın pursatda aýdylýan sözleri edil ululardan eşdişi ýalet gaýtylamaga durdy. "Turuň jigiler, turuň, beýdip ýatmaň, alyň ine nanyň, alyň. Bu zatlaryň bary wagtdan çadyr." Uruş howan daýlapdyrdy. Ekinem şondan bitmändir. Uruş ýatdygy ýagyş ýagjakmyş. Ondan baý galla betere. Alyň, entek uzagady berin. Basam uruş motorya. Çany şu, ýöne gaýrat ediň. Bu zatlarym geçer gider. İnşallah kakaňyzam geler. Bar diými kakaňyz? Ejeňiz barmy? Aljaran saga birden aglap goýberdi. "Turuň a." Olaň turmaz onu gödetenden soň boldy. Eline kınan bilen kakı emaý bilen gyýjagadyň etegini oklady-da. Allryny bar ýar bolup gyýdanyldy. Bağlaryň içine dadlap girdi-de 4 ýana del murup ardyna ýdara adam gözledi. Şo wagtam şolaryň bağlaryň içindäki dukanyň kölügötünde hel kınan bilen ýaşlyň özi ýaly bir ak sakkal bilen gürleşip oturanyny gördü. Eýäm öýüne hossar tutunan saga başga adam gözlejegem bolmady-da göni şoň ýanyna atylyp bardy. Munyň dadanaklap gelişinden tüý eýmenen ýaşuly bir kenir bar togtamaka ellerini ýere direp ýerini galdy. "Näme boldy oglum?" diýip aşağı äňini titretdi. Mawuş aýtsak sözlerini dogalaýdan bilmedi-de ýöne "Otayda" diýip horkulady durdy. Teskinip sojady. Ýaşul boldy. "Näme otayda? Ya çörejiň allalam eliňden" diýip sorady. "Hani görköz niredi?" Oňa çenini beýleki aksakalam ýerinden turdy-da. "Ýör barıp göräýärler, gatydaş bolmasa. Çaga bir zatdan gorkuny meňdeýän ýalydy." Mawuş olary helki harabanyň gapdalyna getirdi-de, eli bilen ýatan çagalary görkezip, öňküden meter uly ile bilen aglamaga başlady. Şol aralykda ol katırdanyp ýören ýaşulynyň "Wah, ikizigem öläýin ekeni" diýip hamsygandy. Ýa-na aksakaly ýönüp, "Ufaga, hal eşekli bar ýany bäri çagyrtana.
Ekideli bulary. Görgüs yaman çağalar diýeni salajeşdi. Çağalar jüpläp çık ýatragady. Üstüne doğanın yapan soň öz ýanyna gelip, "Barbaram seninni öňüňde gaýdy berdi" diýenmeşdi. Ýaşulyň herki nan bilen kaky ýerden galdyryp algudym. Bularyňy öňüňde baryp çık ýersiň diýenini weli eşitmedem, görmedem. O ýeri öňü saýgyrman. Basara yerim peýlemen, oba tarap enterekläp urady. Şo barşyna ol özüniň ýalaňaç ýynjyklerini degýän ýannaklaryň ydasynam, dyrnap gidýän it gyzyňlaryň, demir tikenleriň awusynam, syh ýaly gara şöňürleriň dabanyň aşagyna şarta dögülüşinem. Käbiriniň bolsa bu şöňürlüň ýaly bolup aýajyklaryň aşagyna sanjylyşyny duýmady. Öýüne hil ýagdaýda geleninem, nädip ýatanyny bilen ok. Şondan soň ol 4 günde ýeriniň galy bilmän öýgäp ýatdy. Gepläp bilmedi. Miýwan özüne uzadan şöregini de telim günläp agdyryp bilmedi. Ýöne miýwan sagaman öýden girip çykyp ýöreni gören soň öli bir näme ýynjarly. Oňa şolamlaryň hälisini gelip habar tutup durmalary bolsa, mauşady. Miýwäde ikisine de ullakan goltu boldy. Kim bir kýada gatyk getirip berdi. Kim bir okurazyk ýarmy getirdi, gara gözden salmadylar. Daýdasam gelip 2 gije dag ýatyp, mauşy gowy sagaran soň gitdi. Kimden gol has gowlaşdy. Şondan soň bir ýyl geçmänkä uruşa mutardy. 4 ýyllap ulylyň daşyna gala bolan gerçekler gelip, öz mehriban ojaklarynyň gyzgyn köýlerini ellerini soýdylar. Köp kakalar dönderlikdi. Mauşyňam kaka sag salamat gaýdyp geldi. Şo ýaşulyň aýdyşy ýaly. Horluk affyýgoş ulylyň başyndan amykly sowuldy. Bolsulgo da ýetirdi. Baragat ýyllar, rahat günler ýerdiňe aýlanyp, miýwe bilen mauşyň hersini bir öýüň eýet etdi. Jebir baryny görkeden aşlykly ýyllar, aýylgan işdi şýal bolup, ally oralarda galdy. Ýatlamary köýnelişdi. Ýöne şol aşlygyndan gatap galan gyýjagaz bilen iň soňky demine çenni çöçe diýip, guma bulaşyp ýatan oglanyjyň gözüni keşip görün. Mauşyň ýüregini ömürlük tagym gorup galdy. Şol ikisiniň bolup ýatyşy on gödüňinden soň duram gitmedi. Heni giden ok. Gitmedim. 1983 ýyl. Ellik. Terkeş 5 ýaşly oguljugy döwletgelle dukanyna o gadarçy ellik getirip berdi. Dogry, o gymmat bahaly ellik däldi. Şeýle de bolsa, çağı üçin şol ömür ullukan bagyt. Öýde ýaly çağlar bilen daşarda gardyňşyp oýnap ýören çağı ellik görüp, şeýle bir begenini görün, hiç seniň däl. Zat eberseňem çağı eberäýsin. Terkeş oglunyň elinden tutup öýe sallady. Ýitiräýmegini sargady. Döwletgelliniň hoş diýenine inanmaýan ýaly bir demeň ýüzüne bakyp durdy. Soňam özüne ýa aýalyny eşitdirmek üçinmi? Ay, ýetirle derrew diýip ysgyndy deslendi. Aýalym ýitirek ýoklu diýip ogluny goňşy bakdy. Eýdinden ýitiräýme köşök diýip puta tapşyrdy. Döwletgelle beýdip 2 ýerden sargamaklarynyň özüne ýetik sebäbi bardy. Ol özüne getirilýän zatlar ýitiregenni. Köwüş alypam halis bolurlar. Getirin köwüşlerini geyip çykyp, ýarym sagatdan ýitirip gelýän burzatlarym bolýardy. Odan ellikleriň hersini bir eline geýen döwletgelliniň öýde durary karar ýetmän daşary çykdy. Oýnaşyp ýören şagalaň ýanyna baryp, olarlyň päkide ak garyň üstüne dünýäni unutup oýnap başlady. Gardyň açdylar, diň ýatadylar, gara hediletdiler. Döwletgelli oýnap halis bolan soň öýlene geldi. İçeri ýatlanyň eline bir ta ýelliň ýokdugyny duýdy. Işıgın ağzına epesli wagt doňun ýalyp duran soň ezedir kakasynyň ýüzüne oğrun sater etdi. Olaň zat duýmanlyklaryny aňdy da sır bildirmän usulluk bilen çykyp gitdi. Bir çaýnak çaý içim salym geçen soň şo ýön göze suslugy bilen doranyp geldi. Kakasynyň ýüzüne seredip töre duza berdi welin oň bolşundan bir zat aňyn terkeş şişip başlady. Hany durentek? Gel hany bäri? Hany ellik? Döwletgeli ýetini çykarman. Bir ta elligini çomultdy. Terkeş bolmazdy boldy. Ana aýtmadym men. Aýtmadymmy men? Aýtmadymmy? Ýaňy. Ola ýalyna gyrdy. Ey, bäri gel han sen. Aýal ýüzüne anjyly tutup gelişine sorady. Näme? Näme uğrun sen? Aýtmadym men ýaňy. Ýitirer diýmedimmi? Ana,
Ýene de ýykdyryp gelipdir ýankyny. O ýene de oğluna adgyryldy. Bar gözläp gel tap. Gapay ýönelen döwletçiliğini ije saklady. Duren tek bar ýarly. Ya bir taýymydy. Oğlum beýlik taýyny ýitirdiňmi, gaçyrdyňmy? Döwletçiliği ijetiniň güzüne seredip kemşerdi. Ijet oň elinden tutup ýerinden galdy. Ýör köşek bile gözläli. Çıkıp bar ýaka adam sana ýüzlerini. Häzir tap gersle. Nire istine şol yatan ruýunan ýerine. Olar gelýän şäher terkiş içini hümledi oturdy. Be. Bulara zadalar ýarlaýaly. O katmy detdi. Getirmediysene şulara hiç dat. Adal salamını vermeyen getirme bilen ay bular. Edir bilge şeyini diýen ýarly. Be. Mene nämet sög bilmedim. Döwlet geldi gezet bilen gelenine de boş geldi. Terkiş aýalynyň çagalardan soradyk. Oýunan ýerlerinden gözledik. Bir de zat tapmadyk diýen sözlerine ünsem bermän golunyň tutagady dazyrdyp töre geçirdi. Oğlunyň ýeňserinden iterip çykaryp goýberdi. Bara şonu tapmany öýgeläými? Eşitdiňmi? Doň ýanam bolsaň garaň salaýma. Çaga aglap gitdi. Aýaly oğluna dözmän ärini ýalbardy. Näme diýeňe çagany? Dile düşmüyor çaganam şey etmek bolurmy? Üşäher ahyry. Nämäni bilýär olentek. Terkiş o buruşdan bu buruşa dar ýatady. Kapıl. Dikke kakkanryn men ha. Her gün derýa dolda atlaşary. Sen nebisiň agyrmaz. Sebäbi sen. Sen getiren ok dawlatlary. Oh, seni ýere gömmeli. Aýaly rejen geňderligini bildi de orta arada çommaly oturuberdi. Öz ýanyndan ýaşy çaga çykdyjyňy näme bilsin sen, giýdijiňi näme bilsin diýip pişirdi. Döwlet gelen aglayan tesini eşitip enäniň ýüregi daglandy. Ärining ýüzüne delmirip bakdy. Şonda onuň gözüne terkiş dünýäde iň bir zalim adam ýaryp göründi. Döwlet gelýäniň edýän tesini eşitip terkişem uzak durup bilmedi. Paltosyny ýelbege atyndy. Köşünün gogurlaryny ýyp taşykdy. Öýüň gapdalyna diýwar arkadan ýaplap aglap oturan yumruk ýaljak oğluny görünne bagrap boldy. Ýüregi jiglap gitdi. Döwlet gelýäniň üşäp gyzaran ýaňazyklaryna, gülgün reňke öwürlen barmajyklarynyň saňyllaýyşyna, ähli durky bilen sanrap gallrap oturuşyna gözleşenne öz-özünden utandy. İçinden elligem gursun köwşem diýdi. Oğlunyň elini tutup öýe saldy. El jagadlaryny öz agzyny eltip üfleşdirdi. Ýüzüni gözüni typalaşdyrdy. Henidem domborly oturan aýalyny öýlerini. "Goýa görmedik bolsaň, tura ýeriňden. Eşiklerini adyny çalşyrşdyrmaň." Aýaly turup gelişine göz ýaşyny typyrşdyrdy. Burnuny çekdi. Soňy "Ýok, gaharjaň ärini birinji gidip görýän ýalar seretdi." "Hey, toba" diýdi. Döwlet gelýän eşiklerini çalşyrşdyrmaga başlady. Terkiş halinin üstüne yasyk taşladı da gıyşardı. Yeniden hik edip hamsı oturan oğlunun yanına çağırdı. Çağa geldi de gögündü kakadanın önüne çöktü. Süyen barmağını ağzına sokup hikille oturuşuna geceden ziretti. Şu vakti mezetinin "Wii" diyen sesi eşitildi. "İne büye?" Terkiş kartına kaldı. "Näme ol?" "İne döwüzanyň ýerligi bar ekene. Jübüsiniň ýertigininden işligine gaçan eken." "Oy oya." Be. Ay bolýalay. Döwlet geldi tarty ýerinden turdy. Algap barıp ejesiniň elinäk elligi gysymyna gysdy. Ony synlap turşuna uludan diýmen aldy. Getirip kakadyny tutdy. Terkişiň ýüzü gyzardy. Näçe çeginilmän ýaýdanly. "Men näde diýin ony? Bar ejeňe berä ýoglum. Urasyn ertir ýene geýersiň." "Ýok, kakaňa ber. Şoňa gerek şo. Ber boýnuny assyn. Gaýsan aýtenem boldy." "Ay oňşuk ýok sennede." "Be." Kakady bile ejesiniň arasyna gatnap ýadan döwlet geldi. Orta arada terimsal bolup durdy. İçeride bir meýdan höküm süründimişligi terkiş boldy. "Bar oglum pejiň ýanyna goýay. Ertir oýnaňda geýersiň." Döwlet geldi ýüregini biri baglap goly geldi de elinäk elligi ýene de kakadyny tutdy. "Me ertir geýsem ýene ýitirini." Terkiş ogurlukda tuturýar bolup uly basga düşdi. Öňünde 5 ýaşly çaga däldi. Özünden has uly, özünden kän pekimli. Paýgasly bir kişi duranýaly boldy. Aljyrady. Oğluny gujagyna alyp ýaňajygyna öpdi. "Hiç oğlum ýitirdiň. Zatdyrda. Ýitmejek zat barmy? Bugün ýitmese ertir ýiter. Janyň sag bolsun. Ýitse ýene alaýar. Bar oğlum pejiň ýanyna goýay." Çagaň ýüzi ýagtylyp gitdi. Bu şopur sotuň özünne
Ol ýene öň şadyan saga ýürüldü. Bökçökläp baryp ellik pezin ýanyna goýdy. Sagan gül ýaly bolup açylmagy bilen şadyanlyk öýüň içine ýene de gaýdyp geldi. Hol aňyrky buruşdy, şolk gedip çay içip tortorlup oturan gelinem çäýine bilen käseni götürüp gaýtdy da gelip äriniň gapdalyna gondy. Ýene bir käs alyp geldi de oňa çay goýup oturjana usullyk bilen äriniň ýüzüne seretdi. Gözüne düşenden ýylgyrdy. Terkişem ýylgyrdy. Eýdanam hezir edip gülüşdiler. İkisinin ortasyna özüne oklan döwletgelliň gülküsi, bulan ikisinin hem gülküsine bassy. 1981-nji ýyl. Eýenzally. Durdy şo gedek işten bir neme iýirräk geldi. Öňünden sırtarlyp çykan aýalyna bir zatlar diýip degişek boldy. Soňam "Gelaý, şu oyun bilmede zat diýmäýinle" diýip ýüzüniň uğruna içki zaýa girip gitdi. Eşiklerini salşarıştırdı da öýüň orta arasyna dik duran ýerine pikir etdi. Ertirem diýinç günüdür. Geçen aýyň garaňkysyndan bäri zat dadylan näler? Azajuk uraýtammyka? Ýa-da uly çykarar ýaly. Eşiklememe çykardym. Ol asy goş ädimläp gapyň agdyna bardy. Eşikden boynuny uzadyp howluda oýnap ýören oğlun ýanyna çagyrdy. Ýaş ogluny iýermelime däller göl. Ay, tanylman duran adam ýok, bererlerle. Ýöwet keliň dukanyna gidip gelýärmiň diýip, o ýere kürsäp giren ogluny ýüzlerini. Gulumradyň gözi ýiteldi. Akşamlarynda. Hawa, näme getirmeli? Ýeme bermezmi kawa saňa? Bir şüşe uzat. Arakmy? Hawa. Hogun goşa daim gelenine beripdi. Şonu getirdimi? Durdy atawaşdan asyrgy duran balagyň ýüzünden iki tane üçlük çykardy. Me onu galan köpüğüne näme alsaňalay? Kagdy dolap berdi. Gulmurat ezetiniň oturdan şaý gaýnamaka dukanyna gaýdyp geldi. Kagdy dolanyň aragy kakasyny uzatdy. Keýpsiz gürledi. Hala diýillikden berjek diýip berdi. Kagdy dolady, kagdym gitdi. Gaýtar bermedimi? Gulmurat oýunyny turan oýunçy ýaly uludan demin aldy. Burunjagadan çekdi. Şonu bermedi de. Durdy. Ha, diýdi de. Dukanyň adyny tutup söýgünni. Çağany allamaly däl diýdi. Öýüň orta aradan çökdi de haşlap oturuşyna aýalyna gyrdy. Hani, getir naharyň batymyrak. Durdy käseni arak goýup işledi. Bir meýdan işlämenlik bilen ahyrdy. Derledi. Bursok der oňurgosyndan syýryp gitdi. Halaşak. Derin badyna ennam ýumşap, göwrümi giňedi. Aýaly bilen degişesi, gülüşesi geldi. Bolmajagyna ha aňdym gölün töweregine başga da bir gara bolmansoň ýene oturulmady. Mene ýene bir ýerini alaýsam diýen. Aýal aýlagy düşünmedi. Şunyň bir içentek. Durdy hikir dedi. "Ya näetdiň ay? Mene bir taňa kömekçisi alaýdym diýen. Näme görýän?" "Ýeri bar allyda gyşarda otur" diýen. "Ýok, bu on etmedi." İki çiğinne salam berip, has edip oturuşuna boru bilenini boldy. Çiğişdi. Gözünü şuğula salınan geçiň gözü ýaly edip, dik tepesine dikdi. Birdenem top atylyny ýaly atyldy. Şaňy içeriň tutdy. Getir. Getir bilýän bolsaň. Şu şerde mene durman iken bir bolup. Öldümü men beýdip. Ya howa sartadym men üstüme hele ýallyr ýaly. Aýalyň hiç zat ýok yerden o dalan ýaly bolup oturuşuna durdyň gülkü tutdy. Bilgeçlerini ýene de tow berdi. Ikiň biri bolmarsyň. Sen men baýra ýalym bolsaň, hemme zat bütün hojalyk sen elinde bolar. Şo wagt öýe giren Gulmurat kakadynyň keýip kök haly gürlä oturşundan onu ýeje bilen degişip oturuny hatap etdi. Ýerşarly perteniň ýüzüne bir teretdi. Durdy owadyň üstüne ýa goýdy. Gulmurat çanam ol ýuwundyr, geýindir. Sen bolsaň oturar kyn diýinjiň alla. Aýal bolmazdy boldy. Ýetdi ýetsek derejesine. Äriniň hergiz şagan ýaryna men bilen söýüşme diýip ömür boýy edip gelýän sargydynam başyndan aýlap urdy. Tatap ýerinden turdy. Baryp ýeplenip duran ýorgonlar ýykaşdyrdy da aşağı naktanlykdan zatlaryny çykarmaga başlady. Gözüni çaşardyp durda teretdi. Aýaly gelişmejek ýoguzlyk bilen durman indi men bu huzurlukda. Gitjek. Al kim alsaň şonu al. Men bilen işiň bolmasyn diýdi. Şunça giňem bolsa gany gadyp uran durdyň bu bolgusy ýere topolaň turýan aýalyň özüniň küdügine janyany. Ýeri. Bir ýapyl gürleşip degişip oturan heley duşaýmylar maňa da. Oğrunça oğulcuğuna teretdi.
Ene kapıdan gülüp giren Şagan bar keyip uçtu. Şu an şunu bir öyden nanır. Şagan göğünü götürmek için hoşta gözledi. İyi ver oğlum, ecene etme, ol oyun ediyenler. İçerideki topolonun oyun nerliğini Şaga andı. Göz ağırlarının kıyta bilen bire yargı içilen araga, birem kakasına seyretti. Bunu durduğum duydu. Hey, araktan gördü o deyip başını yıkadı. Göz ağırlarının tegelep oturan Gulmurat, bu kalmagal hakikattan hem şu ortadaki durun araktan gördü. Kut öz el zagadlarının dükkanını getiren aragından gördü. Getirine pişman etti. İşte tutuldu. Taşağın başının iyi de çekildi. Yine de aşaklık veren şüşeler etti. Soğuk demin aldı. Şondan soň durduğum iyi biçip uğru olmadı. En beteri Şaga nevi sağırdı. Ara düşün neye sağlığı uğrukturmak üçün yerinden turup ayalının yanına vardı. Tügülle etti. Ayal tügüllerini almadı. Qaytam has kezine tuttu. Soňa vaka has agramly sözlerim aýdyp başlady. Durduğunun oyun etdim la ho. Beýlip durmada. Oýaýyn senem, Şagan göwüni çöker beýsen diýenlerle özü düşündi. Onu özünden gorkul bedenen egriş hasap etdi. Kedicik kellesi gyzyp has hetden açdy. Sen gorramsy bolmasaň, oň sözüne soňlary maý bolmady. Durduğunun gany depesine urdy. Aýalyna elini salgap goýberenem aňşyrmady. Şondan soň durdy daş çykdy da özümiň saýasyna şarpaýa minip aýagyny sallap keypsiz oturdy. Bir agyl goýundan dören topolony geň galdy. Şuň ýagdaýyna bilýänem göre. Ýene de adam pahyr bir öýden bile gelip çykyp ýörendiň. Olam bolanok. Keypmem gowjady da. Eger ýalyň uruşy ýaz gününiň ýagyşy diýişler ýaly. Topolon her näçe ulam bolsa ertedi ýene öňkönkülük boldy. Bir agazyk ýüz bermedik fireşen tortorlaşan ortalarda. Öýläne çenne hiç tat tulmadyk ýaly ümmüleşip gitdiler. Erkek ayal bilen den gurup durmady, bagyşlady. Ayalym bagyşlady. Ikiden biri birini bagyşladylar. Guru gok edenleri galdy. Gulmurat şuň gören ertesem şowur keypsizce girip çykyp ýörüşi boldy. Ýogran soğut guzalyp içindäki düýünün galan ýar süýşe araga seretdi. Ul adam ýaly ýene bir galmagylyk galyp durdy diýdi. Biz jenjel suwuny dükanynyň öz aýagy bilen getiren üçin özüne hiç bağışlap bilmedi. Ahram yüreğini bir yere bağlap araklı süýşäni aldy da hiç kimi bildirmän daşaryk çykdy. Dünküllep gitti de elinde kapatylýan nowanyň içine taşlady. Aýryny kakışdyrdy. Göwrümi giýen ýaly uludan bir soğuk demin aldy. Düýünden bäri ejesiniň ýanyna özüni müýünli saýyp ýören Şagan süňeňledi. Ejes bilen kakasynyň gaýdyp uruşmajakdyklaryna anandy. O hil bir iş bitiren ýaly ellerini arkasyna tutup, howlyň içinde eýlek, beýlek aýlanyp ýörüşine, gözüniň gyta bilen telim gedek ejesini seretdi. Ejesiniň gamyny ýen üçin özünden göwüni hoş boldy, ýynjaldy. Gaýdyp dükanynyň arak getirmejekdigine şert etdi. 1981-nji ýyl. Kepderiler. Maksat diýin şuny şähere gitdi de, kakasynyň geçilip beren puluna 2 tane kepder satyn alyp geldi. Olaň biri ýörenine gerinjirep boyunlaryny ýaýkylladyp, elime dama nädirgäp ýören. Dagysy oğudun akşy kepderi. Beýlekjeti boldy. Aýagy balakly, ýöňe çykyp duran döşü dere uşan ýuşgunny, gök kepderdi. Ýöne näme üçin akşy kepderi gelişi ýaly özüni taýynyň gaça tutup başlady. Gök kepderi özüne golelady, bir de oburşdan bu bursa tarap elim tas bolup gaçdy ýördi. Maksat ilke guş ýat ýere geleni duýup ýadyrgaýan rütdi. Öwreni şörtüňiz. Entek ikiňiz bileje öýüň ýokarsyna aşyr atyp, öwgen kepderler ýar oýun edersiňiz diýip göwüni ýurtdy. Öwrenşä ýan şäherle gaçyp gitmedi ýaly. Ganatlaryna inçizik sapak göre daňdy. Gyrmaga dözmedi. Aradan bir aý gowrak wagt geçdi. Maksat bir gün okuwdan gelişi ýaly kepderler daşary çykardy. Inne ektileşen olaýsaňyz gerek diýip ganatlaryň daňysyna aýardy da ikisiniň bilelikde bahat bir ýokuryk oklap goýberdi. Olaryň edil ýöwgen kepderler ýaly gowaň deperinden iki ýana uçmaklaryny, ala şapyrdy boluşup oýun etmeklerini isledi. Kepderler onu etmediler. Ganatlaryny şap etişdirip başly barat o ýan bir ýan aýlanan bolurlardy. Her bir tarapy öte gitdiler.
Asmana galan soňa ak kepter ýözüni hasam gaça tutdy. Gök kepterem kezikdi mene ememi oň ýygyna uzak düşýän bolmady. O baňdaşynyň bir ýoly keltirek öwürmedip kanatlarynyň guşagyny ýazdy. Gyýalap keteň üstünde gondy. Yeterlerini. Yenidem asmanyny ile urap ýören ak keptere gagar hem gazap beretdi. Alkymyny ýellendirip, gummurdap keteň üstüne iki ýanyl gaşlady. Her öwrüm saý hasy belinde galýan akçy kepteri bolsa, gitşek uğruna mazal ketipden soň asmany ulak eglenmän. Edil maksadym göwüni üçin edýän ýaly iki gerek şapırt dettirip aşyratdy da ilerligine şähere tarap ötägitdi. Şüýşe ýaly dur asmanyň ýüzünden tüýjüp barýan akçyny okady, maksat basym gözden ýitirdi. Ak kepteri şal uçup gaýdyşyny 20 kilometr aralygy durman geçip göni şähere geldi. Gök baga bürenip oturan ullokan şäheriň üstüne keyp edip aýlanan soň, özüniň beletçi howuldynyň üstüne şaglap ýyny. Keteň agyny ýekeze pursatym eglenmän böküp içine girdi. Birden kepterleň içinden ennam jany ak menek bolup duran ýeňsedi käkilleje goňur kepterini tapyp, göwsü bilen gapdallar bilen eýletine beýlene süýkenni. Alkymna dykyldy. Olam muny görenden belen teňler bilen saýrap kanatlaryny ýazyp, owsunlap başlady. İkizem her türlü owadan sesleri çıkarıp biri-birini daşyndan pır-pır aýlandylar. Destine de daşaryk çykdylar. Jaýyň üstüne çykyp darandylar. Birdenem huwa göterilirdi. Arasa asmanyň aşagynaky tämiz howany kesip uçdular. Uçurtuz lezzet hem şady horramlyk bilen her türlü oýunlar etdiler. Her ýan ýanaşyp uçdular. Keypden çykyp ýadan soňlar bolsa ýene de tamyň üstüne gonyp darandylar. Saýraşdylar. Tä garanka düşýänçe şeýdip oturdular. Soň ketege girdiler. Molaryň şeýle döwranyny burzatdylary ýeten gizetini gök kepteriniň ýeke dar ketekde muğrul jurap geçirdi. Onuň ertesem uğur bolmady. Asal hijem bolmady. Daşarygam çykmady. Oýnamadym, uçmadym. Oňly iýmedem, içmedem. Maksat onu usurjak bolup telim ýola ketekden çykaryp ýokaryk oklabym gördü. Emma ol daş atymam asmana galmady. Galjagam bolmady. Dolanyp geldi, ýüzüniň uğruna ketege tümüllü. Gaýdybam çykmady. Bir ýagdaýa maksat gaty gynandy. Bolan işi kakanyny gürrüň berdi. Gök keptere taýalar ýaly pul gerekdigini aýtdy. Kakanyň hükman pul berjekdigini eşitip az kim köşeşdi. Öňündäki bazar güni awtobusy minip şähere gitdi-de, öňki eýesine baran ekenini şol akçy kepterli ýylgyryp gelýdi. Onuň kanatlaryny daňyp keteň içine goýberdim görün. Muňa göz düşenden bir çetde tüýülip oturan gök kepteri haýbat bir aýaklaryň üstüne garlady. Boyuny süýndürip galkyjaklady. Kanatlaryny gerip lummur gurr edip gahar bilen gazap bilen ak kepterini itip kanatlaryny kakıp o buruşdan bu burça kogulap başlady. Wagty bilen deminden düşebilmän aly wagyrdy bolup keteň içine ter taýlandy. Gaça halis gysgyndan düşen ak kepteri lüt ýadan soň gözüniň agyna geldi, şoňa germelip duruberdi. Henidem gahar köşüşmedik gök kepteri. Şondan soň onu öz uğruna goýdy-da keteň içine ýeke algaşlap başlady. Müňdürli ýögüp duran alkymlaryny hüzjerdip tä garanka düşýänçe ayak çekmän dar keteň içine şar tarapa ýelk ýatady. Soň-soňlarym aram-aram onuň gummurdusy eşdelli durdy. O diňe ertesi köşeşdi. Akça kepteri görün ertesen biri önüm, soňkusy önüm heňini ütüge daýmady. Şal ýüz bermän o buruşdan bu burça gaçgalaklady ýördi. Özüniň ak menekli taýyny küýsedi. Ýene de şoň ýanyna gidesi, oň bilen gök baga bürenip oturan gözel şäheriň üstüne ýanaşyplar uçosy geldi. Gün geçdiçe saýam küýse artdy. Alasmanyna aga ýany ýüzüp oýnap şadyan geçirilmeli biýgam günleriň ýerine iç gysgyn, ýüregi düşgünç, dükönüksiz sagatlar başlandy. Uzak bir kapasda mekan tutun biýgäne guşlaryň her bir çüňkde hiç tatdan höwesi. Terki dünýä hally geçirip başladylar. Kepterleň biri-birinden uçugonlyklaryny ilki bilen maksadyň kakaz duýdy. Ol oğluna kepterleri öňki ýetini eltip bermegi, derine başga jüýt kepter almak maslahat berdi. Emma maksat şähere gitmeli bolmady. Bir gije daňdanlar keteň agyny aýylgan bir haşylleşdirdi. Keteň gapsyndaky ýumurtga tokaýmalja gödenekden süýünjürip gelýän uzyň janlary ilki bilen gök kepter gördü. Üşerildi.
Ayaklarını taýyly gedek çalyşyryp tüýlerini hüzürtdi. Uzun zat deşikden sozulup keteğin içine girdi-de, göne ak kepterin durun yerine tarap süýjüp başladı. Ak kepter ne ederini bilmän, o odunca kellerini ýakajaklattı, alzırady. Yerinin butnara ıskyny bolman, hasam burşa gıtyldy. Çaraja gummurdudy. Gök kepter göz açyp ümit salymda öýdüni ýylan bilen ak kepteriň arasyna oklady. Bir wada äm-säm bolup keşerlenip duran ýylanyň kellesine ganatlarla kakyp goýberdi. Böküp aýagynyň dyrnaklaryna urdy. Çokdy. Ak kepterini has howpsuz ýere, aňarky çüňke tarap itekledi. Oslawsuz ýerden peýda bolan sowuk uruş bilen bu asman peresi şeýdip jan dalaşyna girdi. Alkymyny çiýşirip, gadap hem öz bile tükönüksiz gummurdap ýörüşüne öýdi ýykylyp galaýmasa, taýyny oň eline bermejekdigini gök kepter dol duýdurdy. Bu sepaý guşlardan beýle garşylyk garaşmadyk gelmişek. Tögeşiň öz çak edişinden has gadaprak boljagyny aňyp bir wada ýere çekildi. Ýöne çykyp gidibermedi. Täzeden hüjüme geçdi. Gara bilen tüýjüp kepterlere has goýlaşdy. Birdenem kellesini öň tarapa üňzäp goýberdi. Ýakymsy çekredi. Gök kepteri ýene de oň-öňüne döşüni gerdi. Iranyp gelýän kellesini penjeleri bilen böküp kakdy. Ganatlaryny pasyrdadyp ketegiň içini ala tozun etdi. Aýylgan düşman bilen gaýdygysyz sögeşip ýörüşine öýden bokurdugyna salyp şeýle bir howsalarly haýrady gölün. Maksadyň öýde süýjü kudatan kakasy bitete allan çykdy bolup dew ýerini galdy. Ayakkabynym giýmen gapdaş çykdy. Kepteriniň eýýem haýallan edil ýel bilen bogulýan ýaly käwagt bir eşitilýän güňleş tezini birden diňläp durandan soň kürsäp öýe girdi de gözüniň uğruna kükürdalyp çykdy. Algap gelişine gatyr-gutur ketegiň agzyny açyp içine kükürt çakdy. Duýdansyz ýerin bela bilen nämehrem taýynyň arasyna ganatlaryny gerip, iň soňky demenine aranjyrap turan gök kepteriniň boýnuny sallanyp turan ýylany görüp depesasy ýürükdi. Näme diýäni özüm bilmän. Gaçmak hyýarlanan ýylanyň guyrugyny tutagady, zarp bile ketekden çykardy. Çykarşy ýalym aýlap takyr ýere puta ýelmedi. Ýylany gowgusur godundan soň bolsa, hol beýleräkde ýatan gara daşy göterägdi üstüne inlerdi. Genişdi. Dolanyp ýene de gapyň agzyny seretdi. Iň soňky deminne ısgynsyz ses bilen lugurdap ýykylyp ýatan kepteriniň ýumuk gözlerini, şalkyllap ýatan ganatlaryna seredip gynandy. Ölü ýylany kepçäniň üstüne mindirip, hal aňyrrakda şuň edip ýere gömdi. Üstünden baskylady. Ýeni ennamynyň ýylsam gitmedik gök kepterini ketekden çykaryp beýleräkdi, çiýliň üstüne goýdy. Daňat berenne ak kepterini çykardy da ýema bile ganatlaryň daňysyny çözdi. Öýden çykyşy ýaly ýerde ýatan gök kepterini görüp, "Wah, näme bolup dur?" Muňa diýip juk-juklap ýören aýalyna maksada bir duýduraýma, şu wagt diýdi-de. Eline akçy kepterini usurup goýberdi. Akçy kepter öwrüm saý asmana galmana, ýerden daşlaşmana başlady. Emma öňkü ýaly ümdüdüne gidibermedi. Öýüň üstünden beýlek aýlanyp ýörüşine kim-kimden pes saýlady. Şaglap ýynny. Birdenem ne pisçe ganatlaryna şığı etdirip demsiz ýüzsüz ýatan halaskärniň gapdalyna gondy. O godunca kellerini ýaýkyrladyp gök kepteriniň daşyndan telim gerek aýlandy. Döşü bilen ganatlar bilen üstüne germelip nämedir bir zatlardan penalady. Geleli bäri birinji gedek. Emma eçilipler saýrady. Muny görüp maksadyň kakady bile ejeli ikidem birden ýaly höwrüne mekenler diýip ahmal seslendiler. Olaryň bir pikirini uğru bir inkar etmegi ýüregine düwennek. Şo dem akçy kepter bir gowsunydy asmana göterildi. Gök kepteriniň üstünden beýlek ýerläbirä goşdy da birdenem dik ýokary galdy. Al asmanyna perwaz urup pyrlana ahyram ýene de şähre tarap tutturdy. Edil ýel bilen aýrylan ýaly ondan bölenip gaýdan uzyp suja akçy ýelek boldy. Ertiriň tämiz howatyna gaýmaklap gelişine demsiz düýsiz ýatan gök kepteriň henigem diýere uşan öwüşgünni ýitirmedik. O godun döşüniň üstüne emaý bile gondy. Ýumuk gözlerini eda bile ýelpedi. 1983-nji ýyl. Tebip. Mundan 20 ýyl gowrak öň Esenmira daganyň 10 ýaşlaryna akýdy. Merdiwandan ýykylyp birini agyrtdy. 3-4 san oňrasy ýerinden üýtgedi. Çaga tähel suwagtyň içinde büküreydi.
Gasygyna käsi ýaly şiş emele geldi. Doktor görke söylerim 3 ýyl galman galypda ýatmaly bor diýdiler. Etemra daga şoňa da kaýyl boldy. Ýöne ýatýaşdan şondan soň galyp gidermiki? O gutular mukadip çekine sorady. Görmeli diýdiler. Şol ýekije ötedem 10 gonjuna gor goýdy. Ulu şäherlere ýakdyp göräýsem näderkä diýen maslahatam doktorlar gatyr unamadylar. Gaýtam gatyrganlar. Ady doktor dakran bolsa biziň şu diýenimiz diýerler. Medisinanyň mümkinçiligi şol. Şoluň bilýäni bilen bilýär. 3 ýyl godurman ýatmaly bolsa. Soňunam näme guturjagy näme belli bolsa, ödem gyýymaşgala diýip Esenmira daga 2 ýana dogludy berdi. Gyýdyny galypa salmak üçin doktora elçiçeginem bilmedi, eltmejeginem. Wagt bolsa geçip barýady. Yaranyň könüli şaýmagam, soň bejermekligiň has kyn şaýmagam daşdärli. Ahram ol, onuň munyň maslahat bermek bilen tebibin gözlegine çykdy. Tebipleriň ýyzarlanýan döwri bolan soň tanamaýan ýerlerine oňa ýüden bermediler, gorkdular. Biz olar ýaly iş bilen meşgul bolandyk. Siz ýalňyşyp gelipsiňiz diýdiler. Tanış üstüden baran ýerleriniň hem köpüsi ýyl aýagynyň ýeňil ýelpaýdy genjiklerini bejerýänler. Ýa-da käbir işketerlerden ders çekkenlere dermanlyk odur-budur o çöp salyp berýän tebipler bolup çykdylar. Aýby döwürde inne bular ýal düýplik eteli bejerebiljek tebip galynam däldir. Tohumyn tüketde hökümet olaň diýip Esenmira daga halis uğurny ýitirip oturkady. O budaşlaryň biri gelip marada ussagaýtyň ogly bolmaly. Şoňa üstene sen neydi? Dertli bolsaň sarlyk berden tarafa eňi berýän keren. Esenmira dagada şo günüň ertesi ýola düşdi. Bir gün diýilende de bir wagtlar tebipçilik sunugaty boýunça küllü türkmene belli bolan ussagaýtyň ogly Ýalkaby ýanyl alyp geldi. Gyýdyny görkezdi. Gülýaly şaga solup barýar, gaýrat ediň diýip, gyýdyň ejetim gözüne ýaş aýlady. Ýalkaby ussagaýdyň bilini gasygyndaky şişi ünsüýledi. Oňurgolaryň sanaýan ýaly barmaklar bilen ýeke-ýeke basyşdyryp gördü. Şu ýer agyrýarmy? Bir agyrýarmy? Ine bir ýer näde diýip sorady. Soňam içini hümledip oturdu da ýol boýum telim gedek soranyna garamazdan Esenmira daga ýüzlenip doktorlara görkezlik diýdiňiz dälmi diýdi. Eger ýaly iki ýerden hawa boluşdylar. Ýalkaby şondan soňam tesini çykarman epesli oturdy, çaý içdi. Burçak derledi. Öýeleriniň tukat oturanlyklaryny görüp ýoşa teslendi. Gaýgetmäň. Allah bizlik bolsa hassaňyz gutular inşallah. Esenmira daga muňa çağa ýaly begenni. Aýalym begenni. Uýalarynyň gutuljakdygy üçin dogonjyklaryň begenniler. Gyýdyň özüm begenni. Olaň begeninliklerini görüp Ýalkaby sözi begenni. Ertesi ýerden ol Esenmira daga bilen aýalyny ýanyna oturdup şeýdidi. Şu üstünden 1-3 ýyl aşan 2-3 litr sary ýagy. Bir sany ýagy meşigini, 1 litr ýaly söýerden ýasaran gara ýagy. Ýumurtga ýagyndan tapylenjäňiz tapyňdy. Bir aýlap gyýdyňyzda günne bir gedege ýarym käheden sary ýagy içiriň. Günne bir gedegem günüçe çykaryňdy. Oňurgasynyň azaly ýerine ýumurtganyň ýagyny çalyň. Ýag meşigini gasygyndaky çişe daňyň. Bir aýlap aýyrmaň. Şu zatlar edip bolaňyzdan soň meni çagyraýyň. Esenmira dagy ýadyndan çykarmadyk üçin aýdyran zatlar okuwçy depterinden goparylyp alynan bir tagta kagazyň ýüzüne uzy kütük alem bilen belledi. Ussa gepläp durka telim gedek sözüni bölüp ýylaşan niýdiňmi? Ýa meşik haýsy malaň dersiniň edilen bolmaly. Ýumurtga ýagy inememi? Özümjük o zat etsemem bormy? Ha, şeýlemi? Gara ýagym diýdiňmi, çöýerden ýasaranmy? Oy ho diýip çint geçdirdi. Soňunda da galan zatlaryňa düşünükli gören gara ýagyny ýatmaran taň diýdi. Ussa ýetşek işiniň netijesini öňünden göz getirip bilýän ýokda hünärmendiň sowukkanlygy bilen howlukman epledi. Oň bu wagt geregi ýok. Ýöne tapyp goýun. Gelende taýýar bolup dursun. Ýalkaby ussa gitdi. Esenmira daga bari işini terk edip ýanky zatlaryň gözlegine çykdy. Galan zatlara kynam bolsa näme gerek eýle tapyly bolun. Bir wagtlar istenlik göýüň duruny asalgy durýan ýag meşigini tapmak kyn boldy. Bolsa da ýelçilik dagdy düze oturumdan üstüne ötdi. O biçin näklerini soraşdyrdy, garaz onam tapdy.
Bir aylap ustanyň aýdanlaryny berja etdi. Gyza gadynyň biriniň göz görtöle gönelönni, çişiniň aýrylanyny görüp begenjine maşyn tutdu da gönü ýalka ustanyň üstüne eňdi. Günü birini alyp geldi. Usta ýene de gyzyň bedenine bir laý gözden geçirdi de gapydaky gary öterip eňegini ülüňedi. Şol öýüň içinde ozor ýakyn. Köp bolsun. Ozoň gapylaryna tämiz düşe gatyndy, gyzym şo ýereltiň. Kimme zat aýdylyş ýal bolandan soň usta gyzy düşegiň üstüne ýüzüni ýatyrdy. Oňurgusynyň üýtgän ýerine hamirden ýürek etdi. İçine de garmaladı bragada garaýa guýdy. Ojokdaky gül berişip duran şo gyzyl köýleriň birini ýetişki bilen jüpläp alagady. Garaýagyň bir barmak ýalyrak ýokurdyna saklap turdy. Köz köre berdi. Onuň da başga sanaldy. Hädi menim ýüregiň içindäki garaýag bygyr gaýnap başlady. Tenne ýetmeýän ora çemeli gyýtysynmedim. Dolum egilip gyýdyň agdyny ýyskady. Gyýdyň agdyndan garaýagyň ýeti gelip ulananam bolly diýip gyýgyrdy. Gyýdyň bilinäki ýüregi aýyrdy. Köýnüni çekişdirdi. Turgyýdym bar, öýüňem ýemeň şu bolsun. Ateneň şo wagtky begenjini hey ýazyp beýan edip bolarmy? Ýetenmira da şo gün toý etdi. O bagyşlaryny ýygnap aýdym aýtdyrdy. Ussa terpa ýapdy. Telim wagt bär ýorgun nüşekli ýatan gyýdynyň baýdak ýaly parlap, deň duşlary bilen iki ýana daz ýahyanyň görünne bolsa, begenjine gözlerini ýaşaýlandy. Benden bir näme sebäp diýenleri de ömrüň uzak bolsun usta diýip öwran ýalka ustanyň dygyny penjeledi. Şo gyýdy soň Esenmira daganyň ähli şagalaryndan daýagyp ýetişdi. Durmuşa çykdy. 3-4 şagaň eneti boldy. O häzirem tut ýaly sagat. 1990-njy ýyl Moskwa. Watan. Okuwçylaryň geçen gedekki ýazan düzmesini paýlaşdyryp ýörüşine Annurad kimiň nirede nähil ýalňyş goýberennem ýüzüniň uğruna aýdyşdyrdy. Aýdynlanym Mälik Berdiýew diýip Söýünjali fikirinden başgaňy grammatikadan gömük diýip öňürdi. Bolşuňyz bilen kör galarsyňyz. Şeý diýip ýerine geçdi. Gyzalatynyň täsirini biljek bolýan ýal ullokan mawy gözlerini tegelep ýeke ýüzlerini seretdi. Şo wagtym ýyzaky partalaryň birinden ýollaşma boldum diýen askanta sereşdirdi. Anurad boynuny süýnürdi. Hawa jogap bolmanyň o ýerinden turdy da ses çykan tarapa ýaltalyk gülýär bolady. Ha, näme soragyň bar? Mälik Berdiýew aýdy ber. Mälik Berdiýew oturan ýerine oýkonjurap, muallimiň ýüzüne nägile garady. Men watan sözüni uly harp bilen ýazdym gölün. Siz kişeldipsiňiz. Ha, omy? Dogry. Ýaňa aýtmak ýadyma düşmändir. Şo jaga ýalňyşyň bolmadyk bolsa, saňa beýaşlyk goýjakdym. Mexanitski ýalňyş hasap edäýenme diýdim gölün. Aý bolýar da ýany ýok. Gynanma inneki de beýaşlyga ýazarsyň. Baga hiç gölün ýurlaşma boldum. Watan sözü uly ýazylýar. Geçen ýarym ýyllykda SSR men watanymdyr diýen temadan düzme ýazamyzdy uly ýazdyga. Anura barmagyny çömürtdi. Ine sizi näme ýalňyşdyrýar? O bir aýagynyň üstüne pırlanyp harra ýygyny öwrüldi. Eline hek alyp tagtanyň öňüne bardy. Uly hyruç bilen okuwçylary ýüzlendi. Egerde watan sözü SSR manysyna gelse, sözlemiň ortasyna gelse de uly harp bilen ýazylýar. Egerde respublika manysyna ýagny Türkmenistan manysyna gelse, kiçi harp bilen ýazylýar. Annuraz aýdyn zatlaryny mysal hökümini ýazyp mürkezdi. Heklerini nokodyň üstüne saklap duruşuna klas öýdüni düşünüklimi? Hiç kimden tes çykmady. Okuwçylaryň käsi asrynyk bilen Mälik Berdiýewiň ýüzüne teretse, käbir tagtan ýüzündäki sözler bilen öz ýazan düzmesindäki sözler deňeşdirip gördü. Anurad ýerine geçdi de aýaklaryny bir-biriniň üstüne goýup ýanyna oturdy. Aýylaryny kakışdyrdy. Elýaglaryny çykaryp elinden kekini tüpürüşdirdi. Iň interesini ýerim, iň ökde diýip ýören okuwçylarymda bar şu ýalňyş. Mälik Berdiýew bilen Söýünjaliýewden başgaňyňky dogry. Şondan soň edil alkymyny oturan şepiklice oğlan edileni. Ümmödüp bar, görüp bolan bolsa depderler ýygnaşdyr. Şepiklice oğlan klasyň içinde kebelek ýaly pırlandy. Bir top depder getirip, ema bilen muallimyň öňüne goýdy. Anura depderleri elini saldyrlap gördü. Kim beren okýana?
okusulan hemmeti birden meýlik berdi bu tarapy eredişdiler. Anra eňegini ýokoryk gallardy. Meýlik berdi, sen bereň okmy? Näme üçin bereň ok? Meýlik berdi bu sesini çykarman dommaly oturşyny görüp, Anra ýene de ýerinden turdy. Ýo şöýräp ýanyna bardy. Näme üçin tapşyryň ok depderini? Meýlik berdi şymgydyr olaryň gözlerini muğulma tarap aýlady. Watan sözi uly bolmaly ýollaşmalym. Anradan gahary geljek boldy. Grammatikaň öz kada kanunlary bar. O zatlar men düzemok, ya men özüm oýlap tapamok. Biziň borjumuz şo kada boýun egmek. Kada boýun egmeýän sözlerim bar. Harplyň içinde de ba, kada boýun egmeýäni. Watan sözi kada boýun egdirlen. Meýlik berdi bu tessanrady. Watan sözi kada boýun egmez. Anradyň ýüzü ütgäp gitdi. Bir zat diýjek bolup ýüzüni sıtdy. Emma ähli okuwçylaryň öýüne tarap üşörlüşenlerini görüp gaharyny ýutdy. Bat bilen meýlik berdi bu tarap elini uzatdy. Eber berik depteri. Meýlik berdi hellin bäri ýöňüne açyk ýatan depteriniň üstüni aýarlaryny ýapdy. Muallimniň gara sönülerini topulup gelýänini görüp, hatyr-gutur ruskolyny ýapyşdy, şolk etdirip, ýygynak partida oturan ýurdaşynyň syýasy işine batyrdy. Muallimiň gyzyl syýaby düzden sözüniň üstünden goýdy. Göýük syýabylen şulagada ul harp bilen watanym diýip ýazdy. Ýene de bir gedek. Ýöne bu gedek ýeňillik bilen demäli. Depter usulluk bilen muallimiň uzatdy. Anura depteri eline alan soňam meýlik berdi we zymgydyl bolup gulaklaryny, ýa bir türüp uğran duluklaryny mualliminiň käýinje ýa şarpy garaşyp ünnüksü gapyrjaklaşýan kirpijiklerini seredip kändurdy. Meýlik berdiň ýanyndan aýrylan soňam klasyň içinde höküm sürýän ümsümlüge diň salyp iki ýana gezmelidi. Äpşäniň öňüne baryp uçsal gyraksy, şüýşedek duru asmanyň ýer bilen tapyşýan ýerinden başlanyp alyslardan alyslara gidýän ümmilme sährany. Äpşäň öňündäki bir oýtum suwjagadyň başyna jeder boluşyp nämäniňdir bir zadyň dawaty edişýän serçejikler synlady. Bir wagtlar 50-nji ýyllaryň başlarynda ya ondan öňräkmi uniwersitete okap ýören wagtlary haýhyzyr bir ilmi işini Türkmenistan manysynda gelýän watan sözüni ulýadan nügüşün haýhyzyr bir tanqyçy tarapyndan milletçilik daýyplanyp 11 ýyl iş ketilen şo gidişine de gaýdyp watan diýilen dadyň garasyny görmän ýyl günden uzakda Sibiriň bir ýerlerine ýogulup giden alim muallimy ýatlady. Şonun wer tekstiň içinde watan sözi gabat gelligi titreşip, sanlaşyp duran nesli öwrenlikler üçin ýödüni boturun okuwçylaryň öňünde müýini duýan ýaly aşak bakyp ardynsyrady. Ödüp gelýän neslin öýlerine görä has batyrgy, has ýürekliräk bolup ýetişekdiklerini begenni. Adamlaryň ruhuny maýyplan, ýürekden, öýtden aýyran, hemme zatdan ulu watan sözüni kişi garip bilen ýazmaga mejbur eden şol aýyrgan şellaryň gaýdyp durulmalygyny istedi. Şol oýlar bilen äpşäniň öňünden aýryldy. Ýuwaş şöýräp meýlik berdiň ýanyna geldi. Onuň henidem saňgylla oturuny görüp başan diýip alady. Şo wagt taparlyzy hem ýerinden turdy. Tagtanyň öňüne berdi. Stoluň üstünde duran depterleriň arasyndan öz depterini sogurup aldy. Duran ýerini açdy da edil meýlik berdiň edişi ýaly. Muallimiň düýden sözüniň üstünden sylyp öňkü öz başdaky ýazyşy ýaly uly harp bilen watanym diýip ýazdy. Şondan soň beýle okuwçylarym hürri ördülerdi, stoluň başyna bardylar. Hersi öz depterlerini alıp yerlerine geçtiler. Öň grammatikanyň düzgünlüğine laýyklykda kişi harp bilen watanym diýip ýazan yerlerini uly harp bilen watanym diýip düzeltdiler. 1990-njy ýyl Moskwa. Biri şagylamy terbiýelýär. Şagy ulatmagyň nähili kynlygyny özüňiz bilýäňiz. Köneler oňa ýöne ýere süýjüje duşman diýmänler ahyry. Ağa gara düşünýän çaýlary. Onu ýetme, bunu beýtme diýe özüňem halis şaga dönüp gidýän. Iň ýamanam, ömür boýy şol bir diýenin gaýtylap ýörendiň. Näme üçin köküň ters geýdiň? Näme üçin ýüzüň ýuwmandyň? Garanky düşmänkä öýe geldimedimmi? Gece günü iş talyşyp duran zadym burundyň. Mene ýanky agdaryndan meter. Ýa-da uruçka meselesi helak etdi. Ýazyp oturandyň.
Birdenem bir iş bilen turup gidersin. Gelsen eýem urus şaň ýokdur goýan ýerinde. Ýene ondan jygyrlyk stoluň başyna dimdik golagady haýsyň aldyň diýip perlerlerdiň. Hiç haýsyny tet çykmaz, ýene de gaýtalardyň. Duranlarlar süýen barmazlyklaryny diýişleşip. Zemden haýwatyny ata-ata özüň ýadap özüň goýarsyň. Ahyrym, şuların närsiniz? Goňuşlardan biri gelip alanlar diýersiň-de, goltuk jübüňde götürýän urus kağan çıkaryp işläp başlarsyň. Olara musullyk bilen dagaşarlar. Şol ýene käýden ruska, soň bir ýerden çıkarym görün, ýa içi ýokdur, ýa-da orta ýerinden döwükdir. Ýa-da beýle ruskam gürümjürüm bolar. Edil öýüň içinde jyn marýarlar. Şu meselede menne sakkal sıyırlayan almadan ýagdaýy urussankydan beter boldy. Päkiňe täze almady ötürüp berjek edek sakalyň sıyırarsyň. Hakana dersen şu almaz bile ýene de adynyň 5-10 gedek sıyırynmalysyň. Emma eýem ikinji gedekde päkiň sakalyny ötmez. Diýmek ýa galam ýonanyrlar, ýa-da bir zat kesendirler. Janyň ýanyp munna da gaýgyrarsyň. Aly goýup edip goňşulaňdagy biýdar petini çykararsyň. Emma netije ýokdur. Ýene de şoldamışlykdyr. Şol bir sessiz ýönsiz garaja gözlerini möýrerdip çykdyrandyrlar. Bilýärler-de, özüň ýadap özüň goýjagyny. Käte sıyırnyp bolanyndan soň almadyň gizläp goýarsyň. Emma bary innikkedek päkiň sakalyny ötmez. O unym ir bilen şo ýagdaýa gaýtarany. Düýnüň günlükde tutunan täze almadym bilen sakalyma sıyırjak boldum görün. Durumyň güdünden taýyp dur. Köpürjüğün alýada sakala barmasyňam diýen o. Beýletine öwürip görýän onda da bolanok. Janym da ýanaýdy. Çekkelerimdäki köpürjüklerim süpürmän wanadan dazlap çykdymda eýwanyna ertir çaýyny içip oturan çağalymyň üstüne howaly boldum. Diňgöwüme garagady, ay ýok nasyllar. Näçe gedek gaýtmaly size men zadymy ellemäň diýip. Kim näme ýoluny ýene de men almadym bilen nep gaýgyrdym. Bir men birim çağalym gözüni seredip, ýelimjirap oturan aýalymy gözüm düşenine gaharym hatam joşdy. Barmagymy çomultdym da bir demde bar zeherimi şoň üstüne pürküp goýberdim. Sen iýdil doňuz bolup, haýkyş edýän bolsaň, bular ýaly ýoknasy bolmazdylar. Bir gepi müň ýola gaýtaratmazdylar. Sen bilgeçde ne diýän? Men zihinim ýakşak bolup edýän. Birdenem bar gadam aňarsyna bakyp, sessiz ýönsiz şaýyp oturan ogluma geçdi. Hey ýeň sen gursun. O bärsine urly. Bir hili uýuljurap ýylgyrdy. Muňa men hatam gaharym geldi. Eňeňe taýyp ýaladip, senem gejeň bula bir adam. Näme atartarlýan? Bolaýt. Kim elläň bolsa, men almadymy. Beýlekere bir dile düşmez. Sen bir göz gulak golaýsaň bolmadymy şol atlylara? Şu wagt aýalym ýerinden turdy. Maňa tarap ýöneldi. Yeňimden çekdi. Aşağına getirdi usullyk bilen. Gok edip durma. Almadyň elläň adam ýok. Ogluň sakalyny sıyırdy diýdi. Men edil ogurlukda tutulan ýaly boldum. Garaçynym bilen edip duran gyýklygymyň hiç kime täsir etmeýäni üçin ýarlary gelip duran uly göwrem bir demde bir gysym bolany döndü. Tägel çyzywal görse bokurdukdan zoglap duran helki zorruk sesten nam şan galmady. Aýalym ýagdaýyma aňan ýaly sözüniň üstüne ýetirdi. Syr ýara bolany. Ýöne saňa aýtmagy çekinýär. Öz başyma takkal syrýan alaýsam mykadiýa bolyn men aldyramok. Alsyn nisen başgasyny alýa ýerin. Men azyjyk böwürüm diňläp durdum-da. Hyrra ýerime görüldüm. Sessiz ýönsiz wanyna girdim-de. Päkime täze almas sallym. Syrynnym. Helki gyýkylygym üçin oglumdan çekinip ortaky jaýyň deňinden ylgaşlap geçdim. Diýwanyň üstünde dommarly oturuşymy demleniň duran çaýymdan zordan bir käz içdim. Oglumyň 1-nji klassda aldyran suratyna teride oturuşymy, oň bilen söwüşip geçiren ýyllarmy birin gödüňden geçirdim. Gapa baryp garaljak seslerini aýalymy çağırdım. Ol ýeňijiniň dabaral görnüşi bilen ýylgyraklap geldi, gelişi ýaly gapdanda çökdi. Halinin gülünden dırmalap oturuşuna asarynlyk gün ýüzüme seretdi. Men bilýän. Oň şo wagt uluja oglumyň düýnüň günjügem jompullap çyk görüşi, wagtyň bile bildirmän şeýle çalt geçişi. Galy bersedenni oglumyzy öýlendirmän ugrun çyk beremizde de bolman durmajokdy barada gürleşek gelen bolmaly. Elbetde şo wagt meňem oň bilen şo zatlar barada gürleşedim gelenligim.
Üýtüşik duýgudan ýaňa ýüregimin üstüniň tüýjäp gidýänligim. Özümiň oglun saýyp ýören halyma, eýýäm haçan oglumyň eňegine ata takkaldan çykyp gidenligi üçin aýalymdan köp begenmesem az begenmedigimemsin. Emma utulunmy boýnuma alasym gelmedimi, nämemi? Şaka çenini çağılarymam özümem, aýalymam bigdar eden yaramaz enlik bir ýerden peýda boldy. Şowar bolwusy sözleri ýene-de agdama sallap berdi. Bar düýün sakallar neken ýeli. Ýöň näme? Ýöň kalmadylar näme? Aýalym ýüzüme seredip oturdy, gülüp goýberdi. Gyzynyň edil gyzaletler ýene ýaly. Düýün getiren ak köýnegim geýdi. Köýüşiň bir taý bagzygyna mally. Özüniň güdülüpdir. Kakamyň garabalagynyň gonjundan 2 barmak aýyrsaň, maňa jap bolýar diýbem 3 gün bäri gulugymy gazap berdi. Edil şowagatan men dek düýüniň özüne uzyň nobat durup alan, ak köýnegimi geýip kapydan çykyp barýan oglumy gözüm kaklaşdy. Haýat atmak üçin kökregimi ýellen nolup ýerimden galdym. Agdam açmaçmakam gapy gürpüllep ýapyldy. Men ýydyma döndüm. Gelip ýene-de ýeketäk gaçyp algan bolun mele diwanyň üstüne çöktüm. İçimiň ýalgyzyna henidem ýüzüme şikraýlyp oturan aýalyma adyrlyjak boldum. Oňa çeni gaharym ýatyşdy. Köne yaramaz enniň ýerini ýene-de süýjüji duşmanlary bolan söýgüýüniň süýjümtük lezzeti eýledi. Gahar bilen zähere garylyp harlanan ýyllar gözüme hor görünýär. Gassa gary kelleme gelen bir pikiri kagyda bellemek üçin iş dolmyň başyna baranda bolsa ýene-de agşamky goýun ýerimde uruskamyň ýokdugyny görüp düýrükdim. Emma o wagt men göwrämde gyýkylyk ederek gurup galmany. Ine bir şey dep ömür boyu çağılymyz terbileýändir söýdüp görgüýümüz görüp ýörüz. Netijede olar bizi terbileýärler. 1989-njy 90-njy ýyllar Aşgabat, Moskva. Öz ýüzüňde de bir seredin. Öýden getirenje owkatlary bilen hersi öz kabinetine garbyk gurbak edeninden soň redaksiýaň işgärleriniň barsynyň bir ýere üýüp çaý içmek, warsak uruşmak, bir döküş dikişmek ennejekleri bardy. Ene, şo meşhur çaý içişlik häzirim köne jurnalist, beýik watançylyk urusynyň veterany, hat habarlary bölüminiň müdiri Medet aganyň intizji kabinetine dowam edip durdy. Goňşy redaksiýalardanam gelin bar. Tagta tapylmadymy ýa hiç kim höwes bildirmedimi? Näme üçindir bugün küç dikilmedi. Şoň şeýlem gürrüň sürek bir wada belli bir uğra baş bermän, dürli ýollar tozadyp öz akymyna gitdi oturdy. Arasynda anekdotamy aýtdylar. Kim-kimden birege degmekligim ýadatdy. Birdenem gürrüň şu günüň çağalarynyň öýlerini alyp barşlaryna edip ekranlaryna tarap syrykdy. Şolam bulary edil ýanyp duran owadyň üstüne ýa guýlany etdi. Bir-biriniň öňürtü gürrejek boluşup, olar dar kabinetiň içine uly gowakdyrdylar. Kimiň öň gepläp, kimiň soň gürläni biler ýaly bolmady. Asyl gökden düşen ýaly how bular. Bir zat diýen göli, diýämem diýen oklar, dogurlar, kendir ýen döw ýaly boyunlaryny süýndürüşip. Geren bolan ýaly hene. Hawa, ýöldürem bir haýal ýagal. Otursalar turmany, tursalar oturmany bilen oklar. Düýün tapşyryny ýumuşyňy. Şu gün sonra soňam ýüzüňi serederlerdi, ýeginlerini gysarlar. Olany şo. Gözlere mölerlip durandyr. Äňlerim edil ýazdarlaryň gapan ýaly şalkyllap ýatandyr. Bile bilmedik buluň nähil zat bolup dörenliklerini. Şonu şo. Ine bäre gulagasyň. Menem bir zat aýdyn. Hupdan moram gölün. Näme tarapym bar olaryň? Dorentek, dur, men sözümü soňlaýyn. Hupdan moram gölün. Öýden çykarlarda her çatyrykda 5 dönüşden son bolup bir otururlar o. Bey, be. Ine şo ýaman. Daşlaryň heresiňdagy edil bir topar agyr hassaýa garry urtýşeni ýalyr. Asfalta bakyşyp maňlaryny tutuşyp otururlar. Daş töwereklerim tüýkülükden ýaňa appa seçilen ýalyr. Dogry şo. Zıt. Maşin taşyny geçse-de hiç gowalman bilmezler. Sırtyny sydyrdyp geçäýsen, göwüni bir ýalyr. Gaýtam ýeň sesine gaňyrlagady, burnuny salyp, "Agam,
Aňa raňkdan geçäýäňden bolun okmay. Diýer göli zanyň da ýanar. Käwa temir ýerlerinden turup, abşarlarda darwalaklarynyň zaýryklaryna giren ýerini çekişdirerler-de, ýene de dikejiklerine çökerler. Ýa-ni sen maňlaýlaryny tutup oturýarlar diýdiň, dogry şo. Ýöne adam şekilli aýalary bilen tutup otursalar boljagam bolun, diňe başam barmaklary bilen süýem barmaklaryny maňlaýlaryna dirýärler-de, galyny sormaklaryny dimdik edip oturýarlar. Ene şo olary hasam gözgin görkezýär. Gepler söýler dagam bir ýyly how. Höwün geçip barýan göli bire ara bratok. Pahan düğün sestruhana pranda tapip berdiği düğünün ertir rovna adin nollu ştîg etmeli men şonu. Mahanına ait. Sklatta bağırda puz pamoştары. Hot pablatu ato kalktı nidobna dары. Diye. Beyleksem dıydıны kulağını getirip oturşuna barmağını sömmözüp kakoy moşt buyut razgovor bratok. Bu dit izdeylene diýdimiz naşit bu dit diye. Ağımı söndürmeýän şonu eşitip. Öldürmeyemsem ya ben sen çekgelim näme? Ay yok. Ben sen işe däl ol. Taňyr gargan ýaly bir zatlarlay. Siz köçede görüňiz ay diýäňiz. A ödümüň kulur nähili şolardan ýedilläle. Ay bolmanydy. Köçe çıkıp oturýanlaram sen ýalyň ýa men ýalyň çağalardyr da gökden şönlerlere. Menim şona aýdýanna. Gündüzün telewizionyň ýöňüne ýüzünüşip ýatyp bilýärler, ýeriniň galman. Ýatjak wagtlary näme boldy şuň telewizordy sorarsyn görün, näme görünüklerini aýdyp bilen oklar. Ýatanlaryna da iple müklem bolup bir ebetesi ýatandyrlar. Agyllarym alakan hiýin ýaly konkort durandyr. Ya şoğlunna hor çekip ya batırganıp görmez mükediyedik gölü. Bular horum çekip verýärler. Bir de korkýasam oğuşulardan. Yankı diýenim menim bir zat goşok bolýan. Haýsy diýenime? Telewizorda näme görünýär bilen oklar diýeniňe. Bizinkilerim şolar ýaly. Ýapýaňjy görüp gelen kiň ollarynyň adyny sorasaň aýdyp bilen oklar. Kara teleken ýa-da banditleken ýerler bolany. İçinde köprak ýakalaşdylar. Tark turkunu yetirseler, bir kiyerine yalana çele ya korkunç belaları görkeseler, kiyinoň ady bile ya mazmunlar işi yok olun. Ine benim bir daha daýdaýyn. Misal üçin mektepden beýaşdy alyp gelýärler. Kimler? Çağalar. Çağalaňmy? Başga kimiň çağasy bolsun? Hawa? Beýaşdy alyp gelýärler göli. Şu beýaşdy haýsy temany aýdyp baldyň diýsen, jogap berýän oklara. Haýsy bir edmetden? Üstlenip bir edmetden. Ya aýtmasaram goýaýalarmy näme? Sorap göräýmeli keniň. Kimden? Muallymynyň. Soraňda nä? Soraman goýdum diýermi? Onuň ma dogry. Ey şu muallymlaryň öýlerim şulardan iýdillämi diýen mene. Ya muallymlardan näle ol öýleriniň hiç haýsyna huş ýok. Ümürde ýören ýaly öýlere. Doğrudan bir zada bolýar şu wagtyň çağalaryna. Ýöderkine häde bolar. Akay diýen. Ol burnunyň suw akyp duranan bolsa, göz ýanyp duran gurt gözlü çağalara ýokny. Hudaý taklasyn. Ýaňadandan ata çykyp galyş tyrmaly bolsa dagy. Oturan ýerlerine gowazgyn man ýügüri tapşyraýjak şular. Hemmesi bir laý zeyrinip madary işlerini egiten soňlar öýýet hökümini hällen bäri gidijek çaýnagyn 3 gedek çaýkap 3 gedek demlenmedi tagy 4-nji gedegem demläp ortada goýdy. İçini hümledip duruşunu kärdeşleriniň kätedine çaý goýdy. Çaýnagyň üstüne ýene de gaýana suwdan getirdi de mehmanlaryna bolluňuzmy diýdi. Çaýdanmy diýip bardy birden teslen. Ýok, zeyrenişden. Gülüşdiler. Näme bidar edäýdikmi? Ay ýok, bidar aýdan zok görün. Baryňyzyň içiňiz üjüre eken ýa çağalaňyzdan ýaňa. Näçekde? Boluşy aýtmaly bolýardy. Boluşny aýtmaly bolýar görün. Edýän gürrünlüğüňiziň sebäbi göze görünip durka. Näme üçin beýlik häde, näme üçin beýlik boluşýanyňyzy düşünenmek. Özüňizem garamatly adamlar. Nähili sebäbi barmy şunuň? Sebäp prostoy zat. Medadagy yeke barmaklaryny ýykyp başlady.
öňkü döwrüň adamlarynyň iýän iýmetini iýmeteler. İçýän suwuny içmeteler. Olaň demalan arasy wasynyň demalmasalar nirden gözler ýansyn olaň. Eýdiriniňiz azotly gawun, azotly garpyz bolsa, berin pomidoruňyz, hyýaryňyz, üzümüňiz şo bolsa, dowup döräl berdi işlerini ýekejek edegem gadymky ak buğdaýyň uwuny degirmedik bolsaňyz. Bedenleriniň, binalaryň, dükanyň müteli uwunundan, dermanly pagyty ýagynyň tunursaňyz, pagytaň ýapragyny düşürjek diýip depelerden giýje gündir samolyotly derman goýanlaryna, ýeneleriniň süýdi bilen bile pestisit emenlerini sesiňiz çykarmadyk bolsaňyz, 9 günlüginden başlap analginin, aspirinin gözlerini açmadyk bolsaňyz, kollun ýaňa ennamzany eleme deşik etdiren bolsaňyz, nädip göz ýansyn o çağılaň. Enniden soň näme nalyşan bolýaňyz? Özüňiz günäkär. Öňküleň çağılarynyň gözü elbetde ýanar, sebäbi bolar, çağılaryň üstünde baş alyp baş berýärdiler. A siz näme etdiňiz çağılaňyzy ýanky zatlardan gorar ýaly? Iň bärkisi. Her ýeňiň içen araklaňyz ammadyr. Bir çağaň huşyny alarsa. Hälim san bolup aýak üstünde gezip ýörenlerine şükür edäýin. O görgüllüň köpüde aýak üstüne galyp bilmänigi diýerler. Görk agzdan gelir. Keteliň başyny kerteniň düýbünden gözle diýip köneler ýöne ýere aýtmandylar. Bar zat iýmite baglydyr. Aýnalyňda öz ýüzüňizde, gözüňizde de bir seredip görüňa. Biriňiz her gün ýerden gidip kelläňi tutup oturýarsyňyz. Öten akşam köp urup dursyp, ýene biriňiz aşgadan magyr ýa diýip, gözüňizi çylpykladyp oturýarsyňyz. Geri. Ondan nirden göz ýansyna çağalan ata siz bolsaňyz, nirden olaryň huşy bolsun. Hemişe güýäş sözler bilen töwerek daşyny naklar gülüşdirip oturan Medet aganyň birdenke gatyrgany bermesi deýrenjeňleriň barsynyň sesine suw tepelini ýaletdi. Ora orta ýolda haklaryny atýaly bir meýdan oýur gonyşyp durdular. Dogry boluşdylar. Pensiýa ýaşyndan bir ýem geçenligine, uruşyň tutlugyň ähli ýogurlyklaryny görenligine garamazdan, Medet aganyň öz gözleriniň henidem ýanyp duranlygynyň, süňgüniň sagatlygynyň sebäbini bolsa, onuň hakykatdan hem öz wagtyny, ak buğdaýyň uwunyny, ak meýdanyň ýodur ýelmigini, agdan gyralaryny ýer edip barýan şirinden dağıtly gawun garpyzlary köp ýenligine, arasy guýy suwuny, çeşme çaýlaryny köp içip ulanyny ýordular. Şondan soň arek etme oturýança, gürrüň dogurdanam iýmitiň yaramazlaşanlygy, ýeke bir çağalaryň däl ulularyň hem ýönkülüğiniň ýoklugy. Her ýyl ýaz aýlary emel bilen bazyra ýer çykarýan garpyzlardan iýip ýogulýanlyk hem ýok dälligi. Hatda täze dören spit atly belanyň hem ýokumyz iýmitler, zäherli howadyr hapasy. Her türlü däl dermanlar derarly adam organizminden kesele garşy göreşiji immunitetleriň azalanlygy bilen bagly bolaýmagynyň mümkinligi bardy etdi. Ýöne näden bir ýagdaýdan baş alyp çykyp boljak dubardy gölün. Kesgitli bir zat diýi bilen bolmady. Dekabr 1990-njy ýyl Moskwa. Okumuşlugyň peýdasy. Şu wagtlar men 7-nji klasyň iň gowy okuyan okuwçylaryň biridim. Gowam okuýardym, köpem okuýardym. Köp okuýanlygym üçin her işinden bolumdyram öwredirdiler. Allah ulyň şu ogul haçan görseň bagyryny ýere berip okap ýatyr diýip, goňşy ulumdan öwrediler. O ogullaryň arasyny okumuş hökmünde, diňe öz ogullarynyň ady sulýanyny üçin elbetde kakam ejemem daşyndan gowanardylar. Ýa-da ejem gowanardy. 3 aýalyň başlatylan ýerde meniň gep baş eden äýti geler durardy. Bardy ýerli aýallaryň käbiri, gürrüňiň uğruny başga ýana ýa öz şagalarynyň birine tarap sowaýta dagy gaty görerdi. Gör. Görübilenok, şimeň şagamy gysgan ýa, diýip siltenerdi. Ata-eneleň ýygyna boljak diýserem kakamy ýermezdi. Öýde giderdi. Barabam iň öňdäki partada aýalaryň eňegine diýip mugallimyň ýüzüne jinkerle oturardy. Mugallim meni ýuwup başladygam gowazgyn jurap başlardy. Ýalt ýult edip beýleki en atalaň ýüzüne serederdi. Ýuwur ýaman zat bor eken. Soňa bakasyl duş şelen ýerde ýuwur meseler ýözümiň içime berdi. Okumuşdugym ýözümiň duş şelen ýerde bildirdim geliberdi. Hut şol,
Bir makal düren yaramaz enlik yararlam tas bir gede kelek bolupdum. Ýeki özümde eltaf ejemem helak edipdim. Helim Hudaý diýen ýerimiz bar eken. Bir gedek ejem bilen obamyzdan 20 kilometr uzaklykda ýerleşýän raýon merkezine daimlary gedirenje gidermen bolduk. Obamyzyň gaýry ýüzünden geçýän sagal ýola çykyp yarım sagatdanam gowrak durulmazdan soň şo wagtyň 4 tonluk diýip atlandyrylýan maşinalarynyň biri geldi-de was edip gaptalma saklandy. Başı Stalin papakly, çal kiteliniň ýakasyndan matros maýka görünip duran, gaşlyk, orta ýaşlaryna şofyor, agdyna tütäp duran papirosyny aýyrman garalajak sesi bilen ýogyň burnuny salyp bir zatlar diýdi. Biz onuň näme diýenini ikinji gedek gaýtalandan soň düşünüp galdyk. Narhyny aýdan ekeni. Bidem öz narhymyzy aýtdyk. Şeýdem lalaşdyk. Maşynyň üstü bir giden demirden dolu bolan soň ikimizem kabina mindik. Men şofyorlyn ejemiň aralyna oturdum. O döwürlerde yeňil maşynyňa adam ýok görün. Häli şindi minilip ýörülmän soň 4 tonluk long içem biziň üçin samolýotyň içi aldy. Harplar bilen käbirine bir zatlar ýazylyp, käbirine her hili bellikler edilen yüzü aynalyjy tessegelek garazy enzamlary toglanýan ýa çekilip iterilýän ýa-da şark getdirip oýan biýan ýatyrylýan nurbotçuklary, häli şindi basyrylyp goýberilip durulan pedallary, ýoluň silkegine bir segil saňgyllaşyp duran ara çağılara tin edip oturuşumy meni ýem obamyz bilen şäheriň orta gurpuna ýerleşýän towuk fermasyna ýetenmeden duýmany galypdyr. Bir görsem maşyn uly ýoldan sogulup ferma tarap tutturup barýar. Men ýalt edip minilimiz we erkesin çykarman çilim ýerine çilim ködüp oturan şofyoryň ýüzüne seretdim. Ol aýatyna mınçgalap oturan belemor gabyny penjereden daňyp goýberdi-de. Garaljak warrak sesi bilen men mürşi fermaň kooperatyvynyň çilimji alyp çykaýyn. Papruzum utaraýypdyr diýdi. Maşyn zoýa bolup duran çarkannakly ýol bilen aly şakyrdy bolup bardy-da dukanyň arka ýüzünde alaňrak ýerde saklandy. Şofyor bir ýola güýçli gaz beren soň motory sürdi. Açaryny howurdy, jübütine saldy. Näme üçin şondan soň pedallaryň şepkesini basyp arşagy ýöňterdi. Kabineden çykan soň iki eplep aşagyna ýadan ýağjymak fary güppesini çekip aldy-da howanyň maýyrlygyna garamazdan ýegini atdy. Bir bilen bir ýylyn tuturup gaýşarlygragada eginlerini ýaýkyladyp dukana tarapy urady. Ol buruşdan ýögürleninem ejemmeň ýol boýy gelen enzamlanma tarap eline aýlady. Bäý şu zatlardan baş çykarýan adamlarama dogry görmeli diýdi. Şo sözleri ejem şofýora diýdimi ýa şo maşynlary ýatýan surra diýdimi? Onu bilemok. Ýöne şeytan böwrüme dürtün ýaly köne keselim gozgody-da. Özümi tehnikadan baş çykaryan adam ýokmyna görkezmek üçin bilip bilmedi ýaly bir ýerde bir üýtgüjük adam ýok. Gata prastoy we. Ine bir askor çalışırlarına basylýany. Bulum tormusy, berki çepek ýardat gazy. Müzaga tegelecek aýnaň aşagyna diljagad bolsa, bendin görkezýänip enzamlaryň içinden öz bilýänjelimi sanaşdyryp uradym. Bilmeýänleriň üstüne büküp geçdim. Şolarmana ine bu uju pek gürje ulyunja adam askoryň öz ýagady dödümlirek çekdim görü. Bir hili aşağımdan yer tüýşen ýaly bolaydy. Başym galdyryp daşaryk seretsem, maşyn çalajadan öňe tarap gymyllap barýan ýalym boldy. Men ilke göwnüme dirýtdim. Ýöne hällen bäri türemi bilýän ekenip, daşymdan söýünip oturan ejemem iki ýana garanjaklap, "Tokarjan, başyn ýöre berdim oglum." diýenden soň gelin, ozurlarym piyasa şaga duran maşynyň hakykatdanam başdyl ýöreýişini edip urany duýdum. Asal maşynyň nogularyny bir-birine satýan äpes zynjyrlaryň şakyrdy meşdildi. Men bira gorkudan ýaňa eýýäm gaçan ýüzi appak bolan ejeme. Birim onuň meş ýadymlykda edil maşynyň barýan uğruna keterip ýatan. Içi jork batgar ullokan ýaba seretdim. Ýabyň gırasyny ýetip oturan gamyşlaryň, şoradyr ketgenleriň arasynda bir zatlar çokuşdurup ýören akça towuklaň wak-waklaşyp dyrypytarak bolberişlerini gözüm düşündim. Kabina ne edip açanmam, ne hillik bilen böküp yere düşünmem bilemok. Ejemiň "Tokarjan, düşdüňmi oglum? Düşmelimi? Onda men ne edip düşdümke? Ne edip düşmelike mundan?
näde basmaly kamyny dip anjyly mıňyllaýany. Gorsun ýanyny birdenem "Vay näsem käm, vay işim gaýtdy" dip alжyraň hally gyýgyryp başlany. Ödümüň bir araş tapmak üçin daş töweregime gudaýlap duran yerimde ilk ýaly parlanýanym gören bilýän. Merdenim o adamlaryň dukanyň çakyr alyp içýän ýerler bolmagy çemeli. Dukanyň arkadan şaşyp ýatan 5-3 tany boş ýaşyklaryň orta arasynda duran ullokan, çalymtyl daşa gözüm düşdi-de şo tarapa okdurlum. Ýyllar ýaly tüýünüp barşyma daşy garba barlymda ýyllaryň şaltlygyna ýerimengdim. Onu ýegine atyp gaýtdymmy ýa gollap getirdimmi bilemok. Atylyp gelişime ýa bir baada gir buran maşynyň öňüne geçdim-de sag tarapky öň tigiriň öňüne gütüredip goýdum. Äpet maşynyň mähnet tigiri läheň daşa ýygyp saklandy. Ýene de nogolary birikdirýän zynjyrlaryň şakardy eşdildi. Nowanyň içindäki demirler dükürt boluşup öňe gaýtdylar. Nowanyň öň ganatyny degibem saklandylar. Tigirlerden gyzgyn erediýiniň kapotdan bolsa renklerin demirin ýa gaçykly agryty burnumurdy. Men elimiň gumuny kakışdyrdım-da. Duran yerimde aşak çöktüm. Her naşanyň ululugy gawunyň diliminden kisi bolmadyk tigirler seredip özüme şu naşdan assyna naş bolaýmy kopuny tede war edenligim barada oýlanymdy, ýerimde gylap gitdi. Men diňe şondan gorkup başladym. Vay çağacygym, yüreğim süýşmedik bolsa-da biridir diýip kabinadan ala şakyrdy bolup çykan ejemiň ýyljak demi ýüzüme urununam özüm dürtedim. Oň şennem dukanyň burşundan her el 5-3 gap bilemor kanaly şafýor çykdy. Bir zatlar agan ýaly maňa tarap ýiti teretdi. "Näme boldy peýalwan? Maşyn ýerinden süýşen ýalyla diýip howatyly seslendi. Men gorda henidem şo tartman oturuşum. Galara geplere gurbotym ýok. Ýenjiklim dagy erep gidip barýa. Nirden getireni bilemok. Ejem al oglum işdip alüminiň ýasaran jüňgüli agdyma tutdy. Suw şerdi. Arasynda ýüdüme de tepdi. İki agdynyň birine de "Ya Hudaýjan, uly beladan sowdun, sagaman öýe barsak, ýoluňa jüp nanyp başyrdy." Henidem näme bolany düşünmän haýran bolup duran şafýory. Bulun işin barsyny birin gürrüň berdi. Eýdinlerim, sen bilýänjeleň barsyny men bu jagadymyn bilýän eken. Köp bilýänne öňüm bilýän göli bular ýaly uly maşynyň başy çykýan duýdum okdum. Haýsyn durbotuny haýsy ýany toglagda näme bolýany çen aýdyp otyra. Hälim ýöreýdi, ýöremedik bolsa dagy. Ýöde okulyjy men bu jagadym köp okuýar. Ýaňam şo köp okanyny peýda edýdi ýogsam, hol alla urulurdy ýatan daşy götürüp ýörep barýan maşynyň aşagyna goýmak. Niredin? Ýadyna düşdünmiň? diýdi. Onuň ellerini kabina tarap galgatdy. Men ursam nadanlyk edip şol sen sürüňde basışdyrýan zatlaryňa basışdyryp berjek-de oturun ýerimde. Şafýor dinläp durdy-da gülüp goýberdi. Wah. Şolary basışdyryp beren bolsa, baýminnet maşynyň özüm dururdylar. Daş näme gerek oňa? Menim awtondum göli. Ejem hasam elbet boldy. Yerine akly çatanlarda gaýdyp ketini çykarmady. Bir gyzaryp bir agaryp duruşuna galynja suwup bir owurdy etdi-de kürüşkäni edil ýerden çykan ýaly duýdansyz peýda bolan gyýjagadyň eline tutturdy. Dogurdanam. Oturun yerimde pedaly basaýman. Ýörep barýan maşyny alla gorlardan daş getirip togtadynlygym üçin, esasanam ejemiň ýanyna şeýle maskara bolanlygym üçin bir ýere girilmedim. Ölüm hopundan sowlunlygymdagy bir biýabrayçylygyň ýanyna hiç tat bolup galdy. Iň ýamanam şonu edäýmän. Beýdäýmeli ekenligini ejemiň bileni. Ýeri agdamadyk bolsa ha bolaýjakdym göl. Aýýok, onsuzam şafýoryň beýdip ýöreningden tormaz basaýmaly ekeniň diýmek mümkin. Çünki bolan işe aýtmana boljak del. Maşynyň epesli ýere çenini ýörep gidenini görnüp dur. Şafýor kabinaga girip bir zatlar ýetişdirdi. Henidem bahana tapsa öňe tarap aňjak bolup duran maşyn halyk gedip duran ýerine doňly duruverdi. Şondan soň ol ýene de kabinadan çykdy. Ýüzüne gary örtedip başyny ýaýkady. Tigiriň öňündäki daşy aýyrmak üçin maşynyň öňüne geçdi, egildi. İlk bir ýyl bilen soň iki ýyl bilen çekdi, emma daş gozulmady.
Ol men güdüme seretdi de täzeden ýöne öňküsine görä has dödümlärek çekdi. Onu da bolmady. Bir dyýdyny ýer urup dızabym gördü. Ahyram bolmajagyny bilip ýerinden turdy. Maňa seretdi. Maşynyň öňünden aýryldy. Gabaklaryny sallap durdy, elini silkäp goýberdi. Kabina tarap yöneldi. Güppesini ýeginden aýryp ýanky ýerine goýdy. Bir aýagyny baskançyga basannanam oglumyň okumuşlugyna dil ýetirenini deraly henidem çiýip turun ejeme öýdünni. Ýörüňde inni çek bolsaňyz, minnuk hakyky bilýän adamyň eline düşdi bir başga. Maşin zıg etdi, ipetli ýere barýansa ýyda tedip gitdi. Ondan soňam ýarty ýere gömülgy, nebit guýulýan ullokan demir çelegiň daşynyň aýlanyp herkese çarkanlakly ýola çykdy. Çagyl ýola düşenmizden soň şofýor täzece belemorun bir ýerini açyp çilime otlady. 2-3 gedek işlämenlik bile sordy. Göwres bilen hedileden bora çemeli. Oturun ýerine ýeginlerini gaýkyjakladyp goýkonjurady. Bolup geçen wakanyň biri bet bagtlyk, özüne biýabrylyk getirämeginiň ahmal ekenligini ýaňy düşünün ýaly. Agdyndan burnundan burusap turan tüssäniň çykyp turanyny garaşman, käýýäne heňdemi ýa ýut berýäne heňdemi gyraljyk zorluk sesi bilen boguljurap, beýtmäni däne, bilmeýän zadyny ennemeni däne, hänem Hudaý saknaýypdyr. Birinizden çykyp ikinjiä giräýipdir diýdi. Aşak eğilip şalkıllap yatan başka bir ırsa geldi. Şu urusunu oy oňormasam ahir bir gün biriniň ýanyna ýüzgän eder bi. Men usulluk bilen ejemi güzüni seretdim. O da bilýäle çağazygym diýip çalaja pişirdi. Şondan soň tä şähere barýansak hijimizdenem ses çykmady. Düşenmizden soň şofýor hatda bizden almalyjy hakyny almady. Sagaman başımdan sogulsaňyz bolýar. Hudaý ýola aýtdym meni şopulu diýdi. Ejemem Hudaý ýola bidem aýtdykla diýip maňalla berjek ýalym etdi de ýene de agyny berip gümdi. Pul godup duran elini usulluk bilen ýyda çekdi. 4 tonluk maşin ala şakardy bolup epesli arana açandan soňam ýydyny garap tolguny durdy. Bir zatlar diýjek boldy. Emma gepläp bilmedi. Diňe daimler tarap ýönelimizden soň bir zat ýadyna düşen ýary sakka durdy-da, ýanky maşynyň giden uğruna tarap gaňryldy. Uruşny oýun işlemeýän bolsa, nä körüňe sürüp ýörsiň ony? Otur da öýüňde gömülle oňor diýänsaň. On öýde uluny. Ýagny meni akladygy. Ýanky bolup geçen oňuýsuz waka üçin men zat bilmeýänligimi dälle, uruşny oýun işlemeýänligini günäkärligi. Şo düzi bolany ýanky alzyraňlygyň asla ýüze çykmalan dälligini, bilmeýän zadyň ellemezler diýip şofýoryň ne hak ýere men ýüzmalanlygyny, maşynyň ählin zamlarynyň başymyň çykýanlygyny öz ýanyndan tekrarlady. Has dogrusy. Düşen oňuýsuz ýagdaýym üçin men göwnümi göterjek boldy. Şoň üçin olýar okumuşlugymy subut ederim ýaly. Şeýdem ýynjylarym ýaly. O maňa ýene de bir gedek mümkinçilik öğretdi. Uruşny oý bolanyny nämesi bolýar, ol artybyň tokorjan? Men elbetde uruşny oýuň nämedigini bilýärdim. Ýöne sesimi çykarmadym. Ejemem gassabym durmady. Bir gowzat o daimlere baramazdan soňam men okumuşlugym bagtap hemi şekilde ýaly daýdalamyň ýanyny öwünmedi. Ýolla wakana asal ýatlamadym. Maňa da onuň şonu ýatlamadygy kem yaramady. 1985-nji 90-njy ýyllar Aşgabat, Moskwa. Hudaýyň öýü nerede? O wagtlar men hem jigelemim ýaňy bir ikinji klasy gatnap ýören agamyňam öýüň içindäki ýedillikden atenelenmeden elmaýyşlyklarynyň başga dünýede zat badyr etmän ýören çaglarymyzdy. Yüreğimizde junk bolan zatlar beýnimizde ömürlük ýazýan pursatlarymyzdy. Esasanam kakam pahyryň beren öwüt ünlüleri ýadymda gowy alypdyr. O bide eýle boluň, beýle bolmaň diýip iňirdäp yüreğimizde düş oturmazdy. Bir gede gaýdardy, tutsaň begenerdi, tutmasaň uludan urdemin alartdy. Gördi oglum, ýaşa bir söz bes, ýamana müň söz heves diýipdirler diýerdi. Şondan soň onuň bir diýen iki gede gaýtylajak many ýokdur.
Yumuş buyurunna plandat etdir, etseňe edersiň. Etmejekdiňi aňlatmak üçin sortturly berdiňem, ay borgudym onu özüm edaýaryndyr. Ene şo da bir de şarpyk şalandan beterde gerdi. Biriniň gapysynyň baranyna ardynjyrap barardy. Süme sürüş barsaň öýde oturan adamy gapyrlykda basmagyň, oňoýsy ýagdaýda goýmagy mümkin derdi. Çünkü öňler biziň ýyllerde gapy kakmak düzgünü ýok dahary. Gaýtam gapy epişge kakmaklyk yaramaz iş hatap edilýärdi. Kakamız bize, egerde deň duşlarymyzyň bir ýeriniň öýüne barsak, hökman şol oglunyň atenetiniň oturan jaýyna girip, olarla salamlaşmagy, gaýdamyzda hoşlaşmagy tapşyrardy. Hoşgala ogluň, adamyň ýüzüne algyrylmaň, göwüne degmäň, göwün bilen zat Hudaýyň öýüdür. Bir göwüni ýykdyň, Hudaýyň öýüni ýykdyňdyr diýerdi. Mehmanlarla oturan wagty, bar oglum, o jaýdan plandat getir diýip ýerse, kaka şo diýeniňe ýok ekenip barmak bolanokdy. Ejemire de şonu targardy. Mehmanyň ýanyna agdymdan sponsiýa sypdyrmaň. Düýünden bolmajak zady menem aýdyp durman ýerdi. Terede otursaň oň diýeni dogry bolum çykýardy. Misal üçin bir gedek mehmanlara käfi etmedi. Menem kakamyň diýdini ýatsanyp ýatyrdym. O meň başymy sypalady da bar oglum ýene de 2 tane käfi getir o jaýdan neydi. Şu ortada görünýän jerlerden başga öýmizde käfeň ýokdugyna gözüm ýetip duran soň gözlemimi tegelep kakamyň ýüzüne seretdim. O da diýjek bolýan adamyň nazaryndan aňan ýaly çalajylgyrda da arkama kakdy. Bar ejen aýt bilýändir. Düýünki goýan ýerine badyr. Aýdyş ýalan boldy. Men barıp şey diýenimden ejem sessiz ýüne turup gitdi de oňşulardan 2 tane käfe alyp geldi. Näder käk diýip uly gaýga galyp oturan halyma gala alan ýaly got edip gitdim de amanat käfeleri orta arada jalkylladyp goýdum göli janymda hediledäýdi. Ejem bile kakamyň öz ara gatnaşygyna men ömür boýu geňgaldyryň başga da bir ütköşlük bardy. Ýagny galan wagty gaty gaýrym aýtmasa käteler mehman gelip meýlesiň gyzyşan wagtlary kakam bolgusyza düşenim ejeme käýini bererdi. Ýöne ejem sesini çykarmazdy. Kakamym kän bir edelep durmazdy da mehmanlaryň ýanyna giderdi. Bu zatlaryň syryny ejem kän soň kakam baher ýugurdan täzelenini düşünürdi. Erkek adam ömür boyu aýalyny syynap görýändir oglum. Kakam şu hereketleri bilen men mehmanlary ýükürgün ýanymy ýa ýükürgünmeýänimi, mehmanlaryň ýanyna özüni ne derejede syýlaýanymy, aýaýanym ýa aýamaýanymy syynap görýärdi. Hakune hak mehmany barka aýal ärini käýse günäkärdir. Näme kiýneti öýkesi bolsa da ýugudyp mehmanlar dargaşan soň aýtmalylar. Seherda düşün, äri bilen dikleşip oturan aýalyň özüni syýlamaýanyny üçin ärinin öýkelemäge haky ýokdur diýdi. Kakamyz aýdym sazdan baş çykarýan adam bolan soň öýümizde üýşmelen köp bolýardy. Hatda beýle kowalardanam, goňşara ýonlardanam kakamyň ýanyna oturmaga gelerdiler. Ýerdiler, işerdiler, aýdym aýdardylar, saat çalardylar. Her aýdymyň saatyň arasynda da biri-birine wäşi söýler aýdyşardylar. Degişerdiler, arkan ýüzüň gaýşyp, gyzyl-gyran gülüşerdiler. Näme üçindir häzirkiler ýaly seri hoş bolmaýardylar. Uruşup söýüşmeýärdiler. Bu wagtkylar ýaly gözler gydarýança, diller çolaşýança içmeýän bolmaklary mümkin. Çünkü o adam bolup 3 şüşe arak bilen giýjän geçirýänliklerini bilýän. Pulun gyçylygynyň bolmagy mümkin. Ara içmäne entek ýökdelemänliklerini bolmagy mümkin. Sebäbi biziň kakalarymyň ata babalar ara içmändirler. Şonuň üçin olaryň gany arasady. Gennamlary entek aragy eýlenmedikdi. Häzirkiler köp içýänlikleri bolsa, ara içilip uraly bir näçe nesliň çalyşyp ýetişenliginden gandarynyň araga uygunlaşanynyň bolmaly. Hawa biziň atalarymyz meýleslerini hoş wagt geçirerdiler. Bir ýaly ýaş oglanlary ýanlarynyň kowmazdyr gaýtam, ululun gürrüňlerini diňleseň dana bolsaň oturuşýardy diýip ýanlaryny oturdurdylar. Paýyş söýler aýtmazdylar. O wady beýniňizde siňsin diýip dutaryň sapyndan diýişlederdiler-de. Tabir etdirip dutaryň taryny kakardylar. Men her gedek oturuşyň soňuna çenni oturmagy ýüregimi besleýänem bolsam, ýarym gyja ýetip ýetmän uklap galýadym. Ertede oýansam otamda jigilemiň arasyna ýatandyryn. Dyýdana ýaplanyp irkilenimden soň kakam emaý bile goltugyny götererdi, getirip ýatyrandyr. Bir gedek göterip gaýtjak wagty salarak oýananym. Bu togadan ýetlijek bolup duran kakamam mehmanlara ýüzlenip, men bu garaja goşuma ýalpyllap duran gonuşdyjy ädigim äberjek diýen ýadyma düşýär. Dessene de ukağa gidip durun. Ýöne şol ýadyň soň äberlen ýa äbermän ýadyma düşýär. Megerem äberlen näl bolsa gerek.
taptıran däl bolmagy mümkin. Bir ýadyk geýýänim. Onuň bir tarapa gyşar ýany. Onu dogurlamak üçin kakamdan bir näçe günnäp içine öl gum dıkıp goýany. Aýagyny dogry bahaýar rahir diýip käýin ýany sarra kakydamy gelýär. Ýöne olýady kakamyň diýen ýalpyllyk, ýumşak gonuşlary bolmaly. Başga ýadyk bolmaly. Soň 9-njy klasy okap ýörkem, bir krizowy ýadyk geýdim. Her gününe garalap, ýalpylladyp gonjany käýe ýepläp, käýe ýadyp, balagymy käýe içine salyp, käýe üstüne goýup geldim. Emma barbyr o da alasarmy kukynyň arasyna aňymy giren ýadyk däldi. Ýadykly urun bir ýere elbetde tötänden düşdi. Bu zatlar diýmek bilen meniň esasy maksadym kakalanmadan şo döwürlerde öz oturuş turuşlary bilenem bir de öz boruşy terbi berendiklerini tekrarlamak. Olaň boluşlaryny görüp biziň basymrak ululatymyz, meýlesler guratymyz, aýdym-aýdyp saat şalatymyz gelerdi. Degişetimiz, agdamyzy uludan açyp, arkan ýüzüň gaýşyp, dyýdymyzy şapbatlaşyp, ha-ha-haýlaşyp gülüşetimiz gelerdi. Şolaňky ýaly ýagyrnymyzyň derlemegini islerdik. Şolaryň ýedişi ýaly burnymyzy tarňylladyp, el ýalygymyza gurok-gurok sümgürünmegi höwet ederdik. Şo döwürlerde meniň esasy ýadymda galan dadyň ýene birim, öýümizde kakam tarapyndan ýöredilýän bir düzgün nizamyň bir tarapdan hiç bir gyşarnyksyz berjay edilýänligi. Elbetde mehman gelse oturuşyk bolsa, bir her biri üçin kişirek toy, şagalan. Şagalar üçin hasam yakımlı. Öýüň bişirilmeýänem bolsa, şo gün öýüňde her türlü naharlar bişip durundur. Öýüň höwsölesi artandyr. Käte şäherden alma, nar diýen ýaly, o wagtda tapdyrmaýan ýerimişlerim taşagyň üstüne hatarlanyp durundur. Garaz giden bir hedillikdir. Getirilen ýerimişlerden öňü bilen biziň paýymyzy bölüp bererdiler. Ýöne näme bir çagy, berilen zady derrewjik galt gult edägedi. Giýereňde çykanda ýene taşagyň üstüne aklatlary gödüň gyýtagyny aýlaýmany hiç taşça göreňok. Şolar ýaly oturan mehmanlaryň biri sen hıridar garayanını bilip ortadaky zatlardan birini ýarymyny eline tutdurar hedagy almak bolýan näler. O bir de gadagan, kakamyň gadagan eden zady. Şoň üçinem juk diýägedi, iki eliňem arkaňa tutup dur bermelisin. Garynjyňy sypalap salrak gägir bilseňe oňa ýeter zat ýok. Käbir goňşularymyzyň öýünde oturuşyk bolanyny, deň duşlarymyzyň sümüňini aktaryşyp tabagyň daşyna ters aýlanýanlyklaryny, ortada duran zatlaryň islenligine penjerelerini uragadı, yine de girişleri ýaly, yalaňaç aýaklaryň taşagy basgylaşyp, çykyp gidiberýänliklerini görýärdim. Kakasynyň dyýdynyň oturan ýerlerinden, "Kaka, dizje" diýişip şorly ellerini çanagyň içine sokuşlaryny, etalyp işlerini görýärdim. Bugünlerine yaramasa da mehmanlaryň dogry aýakdan teslerini çykarman oturýanlyklaryny aňýadym. Şoň şünem şo zatlary gadagan edýän üçin, şory ýaly leýliklikden mahrum edýän üçin men kakamdan kiýin etmeýärdim. Gaýtam şolar ýaly hiýatly şagalary soňa waka özüm ýigrini uradym. Çünki olar ulanyň soňlarym toýda tomguda da özlerini edil öýlerine enni gedişleri ýaly talygaty alyp barýardylar. Köp ýyjek bolup göze başa düşýärdiler. Merekeli jaýa nahar çekşen wagtlary, garanka güýdüşip çanagyň içindäki et alyp agzlaryna atýan wagtlarym, jüýlerini dykýan wagtlarym bolýardy. Şondan soň ulular olary tabak ynanmalaryny bete diýdiler. Hawa, bir de ýeke bir mehmanlar iýibis oturan wagtlary däl, olar dargaşanlarynyň soňam tä olary uğradyp kakamyň ýeke dolanyp gelýänçe, ortadaky zatlary el urmak gadaganny, ýygynaşdyrmak hem gadaganny. Elbette taşagyň üstüne iýilmän, içilmän näme galan bolsa, oň bardy birinkidi. Bir iýi biçmellik ýöne, ýankaýşym ýaldyňa kakamyzyň ýeke özüniň dolanyp gelenini gözümüz bilen göründen soň. Bir düzgün nizamyň sebäbini kakam bir de şeýleräk düşündirýärdi. Öýden çykan mehmanlaryň biriniň ýarymynyň öýeti bilen dolanyp gelmegi mümkin. Şo wagt gözi zat görmedik ýaly. Galan gaçanlar gemirişip oturan çağlary düşdi. Ol öz ýeni çen zady şün uýalar. Beýde gysçylyk ekeni, bir de ýokdan bar eýläp, öz agzlarynyň kelip hyzmat eden ekenler diýen düşünje dörer. Şondan soň onuň oturup uğru bolmady. Şonuň hakykatdan hem şeýledigini bir gezek bir hut öz gözümizle gördük. Şo gezek mehmanlar uğratmaga giden kakam hem şekerlerine göre azajyk eglenni. Şolar aralykda otamdy. Çüýşeli sıranyň başynda kitap okap oturan agamdan öňgämiz mehman jaýyň içine döküldük. Ortada her biri dikligine 3-4 dilim edilip kesilen iki tane nar durdu. Başka da zat geldi. Ýöne çoğu gyzyl bolup esasan göze iýilýän şody.
Ýene ondan bir de düzgüne kaýyl bolup kakamyzyň dolanyp gelene garaşyp otur söýlen. Iň kiçijigimi şo narlara tarap elini dozup hiç günümde goýmady. Nar diýip oturdy. Ahyrym ejem oň bolup oturşyna dözmedi de, "Eber aýtaňyzlar şoňa, şolaryň bir dilimjigini. Inneden soň dolanyp gelýärler ýokla" diýdi. Mihman gelmäýänidi. Düzgünü bolsa kakama ýakbada ahir diýýmer gölün. Elbetde menem jigimi dödürnerlerine yerimden tarta turdum. Ortağa geçip narlaryň birini götürmek üçin egilenimden hem ardan zırap kakam kapıdan girdi. Ben dikeldim. Kapa tarap gaňyrlym. Gördüm kakamyň gözleri ýanyp dur. Emma sesini çykaran ok. Birden ol daşaryk boynuny tutdy. "Geliberiň, giriberiň" diýdi. Şondan soň ýanky oturup giden adam bilen ikisi içerik girdi. Olar oňaýsuzlyk bilen her näçe beslerde oturdukla gaýdy bereli bilemenni diýerlerim kakam goýbermedi. Töre geçirdi. Ejemen ahar täzeleme buyurdy. Ejem bilen jigilemem çykdylar, men galdym. Kiçijik jigim görün, ejemin synyny ýapyşyp barşyna tä işikden çykýança narlara tarap elini terdi gitdi. Mihmanyň dogurdanam oturup uğurlar bolmady. Täzen aharyň geleni de garaşman, çüýşäniň düýbünden ara üçe bölüşdilerdi, turmak güle boluberdiler. Kakam ýene de olary uğratmaga çykdy. Men öýde galdym. Ejem bigede kakamyň öýde gelýänçe jigilenme mihman zaýat almady. Diňe kakam gelip ýygnaşdyra diýenden soň ortadaky zatlar bir uzundan ýygnaşdyryp urady. Her kimiň isleýän zadyna berdi. Kakam meni ýanyna çagyrdy. Men käýýär öýtdim. Emma ol bigedegem hem şekiller ýaly başymy typap diýdiň üstüne mindirdi. Jagyrla jugul bolsup jigilemem daşymyzda hümer boldular. Gap-gaşlar ýuwuşdyryp bolandan ejemem geldi. Agamam geldi. Tallançagyň tege ağacyny dutar edinip aýdym aýtmaga başlady. Munuň kuya kitap bilenler ýa tege ağaç bilenler diýip ejem güldü. Kakamam güldü, bidem güldük, gülüşdük. Yüreğiň üstüni mulaýymlyk bilen sypalap geçýän bir gowy öýdürmüş başlandy. Men häli ortadaky nara öýdüm üçin nälle, jigim üçin el uzundumaýdyp, kakamyň öňüne öýdüm aklajygam bolmadym. O zatlar onuň onsuzam düşünýänligini, şo ýalňyşlygy indi hiç birimiziň hem gaýtaramajagdygymy da ananýanyny ananlyk. O da biziň öýe terbiyesini bir kemse alanygymy, ýankyal tötendiň bolsa heran haçan bolup biljekdigini, onuň üçin agdyňy ajadyp çagalan bagynyp oturmagyň gereginiň ýokdugyna inanan bolmaly. Onuň üçin şo wagt esasy zat, çagalan taşaga el runyny görenini, mihmanyň hakykatdan hem oňaýsuz ýagdaýa düşýänligini biziň göz ýetirenligimiz bolmaly. Kabu şeyli olmalı. Yönemeni başka bir zat beýinjilik edýär. Kakalarymyz gidip öýdümi kaka ornuny galanmazdan soň, bize möýe şagalanmaz edil, kakalanmadan bize terbi berişi ýaly, terbi berip bilerim käk. Şolaryň şol parasatlyklaryny, şol agryklyklaryny, siňitli guýumlaryny öz şagalarynyň gursoklaryna goýup bilýärmi käk. Hudaýyň öýüniň nerededigini olara dürs salyp berip bilýärmi käk. Öňümüzdäki desterhana urusat edilýänçe el urman. Kanagat edip saklanmany başarynlygymyz üçin durmuşda kän kösenenligimizdenmi, gidip barışlaryna kirlelleri bilen şana şolpulap, başga bir üçin netlenen zylketler garanka dugulanyp agydlaran dykýanlardan kän hor ýaşanlygymyzdanmy, göwnüm bolmasa biz şo borjy bir jaýdyp bilmeýän ýaly. Egerde şeýle bolsa, ata babalarymyzyň gönürüp goýberen şa ýolundan biz haçanrak sowulluk kak. Ine ne edip o yola dolanyp gelip bilerkäk. Meni köpden bäri beýinjilik edýän zat ine şu. 1990-njy ýyl Moskwa. Ay gaýdyp geler. Biz oglan wagtlarymyz aýlyk ýeleri häzirkisine görä has aýdyň bolardy. Obamyzyň orta arasyndaky şar takır ala meýdana çykyp oýnan wagtlarymyz ýerden ýörep barýan garynjan edil günnüzlükdäki ýaly aýyl-saýyl görýänimizi bilýän. Biriniň aqymyllap barjy häzirim gözüm göňünde dur. Gaziýetiň irre harplerle ýazylan ýerlerini aýyň ýagytyna keýp edip okuýanmydym ýadyma düşýär. Indi öl beýle del, bolanok. Garynja da görnok, gaziýetem okudanok. Siziň maňa ýerden ýörep barýan garynjany görülmeýäniňe boýuň ösüp görüşini okudyň ýerden epetli daşlaşanlygyndandyr. Gaýda okap bilmeýändiň bolsa ýaşyň könülüşüp bäbenekleriň kütelişenligинdendir diýmeňiz mümkin. Beýle bolsa. Onda men dikezime oturagada ýere goýulabym. Gözüme äýnek takynmam bilýän ahyry. Ýok, bir ýerde başga bir zat bar. Ýagny alimlaryň aýtmagyna görä, mundan 5-6 milliard ýyl ýöň aý ýere juda goly ekeni. Hakykat, asman ümmetiň 3-den 1 bölegini tutup duran ekeni.
Son kim-kimden daşlaşıpdyr. Onuň häzirem şol daşlaşyp gidip oturuşumyşyn. Her ýylda takmynan 4-5 santimetr aňryk süýşýämişin. Geljekki 5-6 milliard ýylyň içinde ol ýerden ýene-de 80 000 kilometre çen daşlaşjakmyşyn. Şondan soň ýene-de edil gidennäki ýaly asla ýuwaş ýere tarap gaýtjakmyşyn. Demek 15-18 milliard ýyldan ol ýene-de asman gümmeziniň 3den 1 bölegini tutup duran boljak. Ene biram körügün iredi. Ay şöhletiniň biz oglanyň döwrümizdäki gara göz görtele kütölenliginiň sebäbi aýyň ýerden daşlaşýanlygy bilen baglanyşykly. Alimleriň şo saklamasyna men inanasym gelýär. Men asal aýyň ýanky diýen döwrümden bäri näçerek daşlaşanyny hadaplap gördüm. 2 metre boly, hatda 1 metre 70 santimetr. Ay ýaly äpet tadyň. Şunça ýylyň içinde şonça aňryk süýşmegi az güç däl ahyry. Şu döwrüň çağalarynyň näme üçin giýjeler daş çykyp owanyň orta arasyndaky ala meýdanyny uly şowgun turmaýanlyklarym, näme üçin kürk towuk ýaly keteklerinden çykman buzujup ýatanlyklarym ine düşünükli. Biýagdaý köpler telewizoryň, radiodyň, magnetofonyň köpüle nübüle düşündürecek bolýarlar. Ýöňler men özüm şeýle pikir edýärdim. Innugelnamok. Men onu aýyň ýerden daşlaşanlygyndan, aý şögletiniň solgunlaşanlygynyň görýän. Ay bolanlygyny seni öýde turtmaz. Hiç kim sen ýürege düşkün iş telewizoryňa da seretmez. Şol bir aýdanyny gaýtylap duran magnetofonyňam dinlemez. Gün ýaşap garangy düşenden ol özüniň kümüş şöhlelerini ýere tarap iýba bilen uzadagada. Tüýünüňden ýa penjiräňden gollaryny sokup şelpeli barmaklary bilen ýürek tarlaňa şeýler mehribanlyk bilen kakar görün. Algapda çykanyňam. İçindäki artlana edil edidiňe bakýanlyk saga saýyn süýgü bilen bakyp duranyňam bilmän galarsyň. Şo dem ýüregiňdäki sowukluk aýyrlar. Kalbyňda mulaýymlyk dörer. Şular ýaly owdun dünýäde ýaşap ýörkäňem göwnüňi gamy bastyryp ýörendiňiň üçin köňlüňde uyat oýanar. Aýyň şögletiniň kemelmegini howanyň usursyz hapalananlygynyň görjek bolýanlar bar. O da uğruna bolsa bolýandyr ýöne men pikirimçe esasy zat onuň ýerden daşlaşýanlygy. Hawa gep telewizorda da magnetofonda da hapalanan howada da däl. Aýyň ýerden daşlaşýanlygyny, adamlardan uzaklaşýanlygyny, özü bilen bilelikde bize bolan mähir muhabbetinim arşyň jümmüşlerini tarap äkidip barýanlygyny. Esasy mesele ana şonu. Şol bir 170 santimetre barabar bolan aralygy alaýyk 34 ýyldan soň bir ýaraly ýüregiň duýanlygyny. Men ýüregim ýene-de bir dadysyz ýa. Ýagny soňky döwürlerde adamzadyň ahlak derejesiniň betelip, tebigaty has azgyýtsy darap uranlygym, döwletleriň arasynda dawa jenjerim köpelip, zeminiň üstüne ağır apatlaryň awananlygym aýyň ýerden daşlaşýanyň sebäpli bolmaly. Çünki bu dünýädäki bar zat arşa kurda öz ýokumuny ýöredip duran uly mehanikanyň hereketi bilen bagly ahyry. Uly mehanikanyň hereketine üýtgeçlik bollugy adamzadyň aňyna da üýtgeçlik bolaýmaly. Biziň erkimiz arşyň durkuna bagly. Meni şuglady kemelen aýat herede oturuşumy. Ýanky pikirleriň düýünden tersine bolaýmanyň ahmarlygy barady oýlanýan. Oň bir gidip barşam, ýene-de dolanyp geljek diýen birinji gerek däl bolsa gerek diýip pikir edýän we uly mehanikanyň täsirini ortadan aýrýanny. Belki ol her gerek zeminiň üstüne ýerbetlik, uyat zatlar köpelip uran wagty, ýalňyz hemrasynyň göwsü ölüm getiriji gurallardan, hatarly howplardan dolup, özüniň oňa hiç şeýle hemaýetiniň degmejekdigini duýan wagty. Bir uzu ýere ýetip duran kümüş tarlaryny hapalatmaly üçin aňyrlygyna tarap süýşüp urýandyr. Soň adamzat akylyna aýlandan soň ýa-da gämik ýaly kulak bolup has päkide bolup täzen göwrenden soň ýene-de ýygyna dolanýandyr diýip saklaýan. Öýkelep gidýändir. Öýkede ýazylan soň gaýdyp gelýändir diýen gumanam göwnüme gelmän durunok. Şol oýlary küýüme getirip oturuşumy bir wagtlar aýyň tar bolup duran kümüş tow şöhlelerinden ýapyşyp oýnan çağalarmady. Diň duşlarmady, owada gyzanmady ýatlaýan. Edil aýyň ýerden daşlaşýaly. Biziň biri-birimizden ýyl saýyn daşlaşyp barýanlygymyz üçin gylýan.
Aýyň ýyrugy iş demeni dolanyp geljekdiginiň syn boluşy ýaly. Belki haçanam orada bir wagtlar biziň hem alyklarda galan şagylygymyza dolanyp gelmek bagty maňlaýymyzda badyr diýip umyd edýän. Şo döwürler aýyň ýagtyny oýunan oýunlamada hakydamy getirecek bolsa edýän. Gün gitdi, doğan tuttu, horoz soýdy, eşek münni, keppe uruldy. Oýunlaryň hiç birem ýöne bir wagt geçirmek üçin oýnalýan oýunlar däldi. Hertiniň öz mazmuny terbiýeçilik ähmiýeti bardy. Bedeniň berkemegi, rehiniň durup bolmagy üçin iň gowy şäherleň biridi. Oýundan ýadan wagtlarymyz bolsa üýüşüp, ýanglatmaç, tapmaça, tanawaç aýdyşardyk. Elbetde o da atlaryň maňartyny uly terbiýe ýatyrdy. O da atlar bile aýaýdyň giýjeleň beren peşkeşidi. Aýly giýjeler şu oýunlardan alan lezzetimede bir hiç kaçan, hiç bir zat bilen deňişdirip bilmez. Ondan men häzir diňe erkek oglanlaryň oýnaýan oýunlaryny aýdyp otyryn. Onda da giýje oýnalýanyny, giýjeň aýaýdyň giýjeleri oýnalýanyny. Olaryň hemmesini aýdamok. Hemmesini aýdyp çykmak mümkin däl, geregem ýok. Bir yerde maksat oýnalýan oýunlary ýeke-ýeke tanamak däl. Aýaýdyň giýjeleriň bize nämeleri berenligini, aýly giýjelerden zyda düşüp, şu wagtky şagalan nämeleri ýitirenliklerini utamak. Bir çetde boldy. Gyýylar aýyň şöglerini barmaklarynyň uzyna oraşyp, leýle kakşyp durandyrlar. Däleleň her feteri, her bir däne dogony, tögür ýara atyna, ilgüne bolan töýgüden doludur. Hakyky naçar ýüreginden çykýan mehri ýurlandyr. Dinläp durşuňa gyýylar gerçek doganmarda leýle kaksalar. Entek şagadyňa garamazdan özüň şolaň içindäki bir naçaryň arkada ýanjydygyň üçin söýgü barada aýtsalar, öz ýöňünde de şoru ýar tüýji muşakkatlyklaryň barlygy üçin begenersiň. Bu sanarsyň. Şonda aýyň şöklede tüýürdi peňden gorlu dagada göwreňe güýç, gaýrat uýan ýaly. Beýniň içi bıgırdap gider. Ganyň gaýnar, ýüregiň joşar. Birdenem olar iki bölünüşörlerdi. Biri-birleriniň ellerinden tutuşup, ýaz ýeline ýykçaýan öýme ýaly iki ýana garanyşarlar. Ay terek, gün terek. Bizden size kim gerek diýip, ay şökletinden emele giren süýt derýasynyň içinde tolkun atyşy urarlar. Plany gerek diýip ady tutulan gyýyz bolsa, kapatadan çıkan kepler ýaly patardap gaýdardy. Garaşdyryna el tutuşup duran gyýyzlaryň hataryny böwser. Bir ýeriň elinden tutup, gyýyzyna gider. Gyýylaryň şadyan gülküleri depelerinden iýenip duran aý şögletiniň tarlaryna degip, üýtgeşik bir hoşa wady emele getirer. Bir görseňem olar ülker ýal toplanyşyp, öleň aýlaşyp durandyrlar. Öleň köplenç durumsa çykýan gyýdyň ýady, ýaňy öýe düşen geliniň adyna aýdylýardy. Onuň üçin aýralyk, zar delillik, hicran hakyna aýdymlar, ahydar köp bolardy. Hawa, biziň şaga döwrümiz aýaýdyň giýjeleri şoru ýaly hedillikdi, üýtgeşikdi, lezzetlidi. Indi göl beýle däl. Ol oýunlaryň birem oýnalanok. Edil owa geçen ýaly. Owada şagasy ýok ýaly. Aýyň bu daşlaşyp gidip oturuşy boljak bolsa, o da atlan bäri-bärde boljakdygym belli däl. Aýyň ýerden has daşlaşyp, belli bir döwürlerde düýbünden gözden gitmegem. Üçüňi ýylly ýaly çalaja ýylpyllap görünmegi mümkin. Adamda da en çeme wagtlap aýsy döwürleriň, garanky giýjeleriň garaşýan bolmagy mümkin. Ýöne, alimler gaýdyşyna görä, ol bary bir ýene de gaýdyp gelmeli. Elbetde, biz o atlaň birinem görmürs. Emma görsek görmesegem, bu galmagally dünýe içire bolsak bolmasagam, ýyrugiç ay ýere doranyp gelse bolýar. Adamzat aýdyň giýjelerden ömürlük jyda düşmese bolýar. Esasy zat ana şo. Dekabr 1990 ýyl Moskwa. Çakylyk. Bu waka men 11-12 ýaşlarymda kam bolupdy. Şu gün kyal ýadymdy. Obada bir paýgasly, paratatly saýlyan ýaşullaryň biri, ençeme ýyllap obamyzyň mihrab bolan, abry bilinen pensiýaskan Söyünzaly ağa ortanca oluny ýörýärdi. Ertir toy diýilen güni öýlen aralar köňüje köşüme süýräp toy ýerine baranyny bilýän. Toy ertirem bolsa, toy ýeriniň şagalansy däldigini aklym ýetip dur. Çünki o ýerine toy ýöňlü soňly 3-4 güne dagy şekker ahyry. Ondan ullar ýaly töre geçirilip, öňümde desterhan ýazylmady. Toyun keypini bidem şolar çebilýär. Akşamlaryna
Uludan gallanan odun töweregini gatara goýulan toý tüňçeleriniň latyrdasyna syn edip durmagyňam özüne eme degen ok. Yanıp duran odun üstüne atılan uğru qağışal tutuşup uğrandan, şat edip asmanı götörlüyen yeňlis uçkunjuklaryň barıp ýyllara goşulşyny görmekligiň özüne eme degen ok. Çilim çekjek bahanaty bilen, bağışıly zaýdan çykyp, käte bir ýanymda gelýän keýiplice piýadalar bilen, ýagdaýymyzyň ýetdiginden gaty gidibermegem bolanok, laqqyllaşanmy näme degen ok. Ýaşyl gyzyl ketenleriň patyrdadyşyp, eýlek-beýlek geçýän gyzlaryň öýme ýaglyklarynyň ýel uğruna ýygyşyny göreniň, gollaryny sylgap hyzmat edişip ýören galjan gelinlere daşyndan goýanyň buýsanyň näme degen ok. Ene onsoň bärden bardym göli, görsem kalgozyň sygyr çopany pardow içi bilen neçipdirdi, ýabysyna minip bilmän göz gulwan bolupdyr. Her gerek öýüňe eýilirjek bolup aýagyny galdyranyna, deň agramlygyny ýitirýärdi, enteriklap ýygyna gaýdy. Jalowyň uji elinde bolansoň, mele ýabysam ýygy bilen lonkullap gaýdy. Her gedegem ululu gadanyň başyna käşir sogun doguraşyp oturanlaryň biri barıp tutaýmasa, şol götünjeklep gidip otyr. Nira barıp saklanjak, näme diýip saklanjak, Hudaý bilsin. Her gedegem näme şeýle ýabysyna ýydyp gidýärdi, şollar başlan ýerinden täzeden başlaýar. Hal aňyrrakdy. Tamam kölegesine çaý içip oturan pyygam agady. Pardow götünjekler urandan eline kädeden ýerde goýýardy. Bir diýdiň üstüne galyp boýuny süýnürýär. Ha. Nazat. Bay nazady güýçleken ay kapyryň. Öň asgor ýokmu kamyň? Ya işlen ýokmu ka diýip gaýgyrýar. Arasynda da şy edip gülýär. Gözünden şaglap ýenýän şor diýer ullokan. Ak ýagly bilen aýagallygyny süpürýär. Kaptan naky ýassyga tersegini berip bir gyşarýar, bir emdikelýär. Ya hey diýip bugunurýar, keýp edýär. Pardow ýabysyna täzeden minmäge ýarlanandan tarta diýdine galýardy, ýene-de gyýryp başlaýar. Ha, nazat, Pardowjan nazat. Ullokan garagadaň içindäki ýaňy bir gaýna uğran şorbanyň köpürjügini aýryp oturan aman murad agy bolsa, Pardow tarap nazaryna maýlaman, monnyň başarmazak bolsa, arak ne şoruň diýsene diýip ýüzüni kurşar diýär. Gaşyn sıtyp teňirgini ýygyrýar. Gapdanyny woduna erip ojagy o salyşyp ýören kömekçilerini kidijik gökçe gözlerini jüýjerdip haýbatatdy. Baryň haw, ýok edinde äkiden şonu ýöýüne. Ýatsyn gömülhanasyna. Bir süýün zalyňam hyzmathantyma bolup ýören adam sana teretsene. Ey, masalan ursun. Birdenim ýürük ýady, bir gysym bolan kidijik göwrüni titredip pyygam aga tarap algyrýar. Oý haw senem şygyllygyny. Kölege oýlan suwly jerdek ýaly şygy edip sana oýun gerek. Gün öýleden agdy, henidem oba çakylyk ýaýran ok. Ala tozun turdup, gidip gelip ýören Pardowyň bolsa o da atlar piňine dedäl. Gaýtam şo boluşy bilenim arasynda her lagatyna jogap berjek bolup derdadar. Ol götünjeklep gelişine arak däl haw meňe senim janaga bino diýip aman radagan ýüzüne siňerlise gaýdyşyn nazadym periodum bilen işin bolmadan haw ýaşuly diýip pygyma tarap perrelýär. Goltuğundan tutup yakıtacak bolundary siltäp goýberýär. Soň ýene aýagyny öňüne garşy somoldup uğraýar. Gyzyny tarap götünjeklep uğranynam pyygam aga ýene-de iki dyýdyň üstüne galýardy. Hay tuta görýän zaly wady. Gaýdanlar ýene diýip gaýgyrýar. Bolmasa sırtyny öýüne tarap dowurlaňda goýberin ýady görnä. Goýny baryp girer ýady girmeli ýerine. Birdenem gahardan ýaňa kidijik göwrüni titredip oturan aman murad agaň gözü maňa düşdi. Ol dugdun dağıtma üçin gadanyň alan bir çemçe şorbatyny howul hary uğurtlady da agdyny şap etdirip gözlerini şerretdi. Gözlerini menden aýyrman oturuşyna töwerek taşyna ellerini buloýlap başlady. Hey, hon ha. Allah ulyň oğlu geldi. İberin şonu. Ýa-da minmäge ýokda şo. Hani söýün zaly nerede? Baryň, söýün zala aýdyň. Şoglany ibersin. Ýok etsin bülhüdi. Ýabysyny ýydyp nobatdaky reýsen gaýdyp gelýän Pardow. Tersäbir gider. Allah ulyň oğlu. Şonça bolmasa men nanamymen ýene eşitip girrege harym geldi. Söýüp gaçaýynda şoňa diýip çemelenip durkamam öz aýagyny öz şolaşdy da çiň arkanyna gaýtdy. Şoly karalykda da pyygam aga seredip
Mana sana öýüne ýetse diýmäge ýetişdi. Otyr ýeri gülç edip ýere degendenem bokurdagy halk getdi. Gözlerini paýrap çykan ýaş duluklarynyň syrygyp şekgetine ýedil laý kerpiziň ýüzünden iki barmak ýöredilen ýaly goşak ýylgarlardy. Çepeli bilen çüýjüň tutup oturan soňam "Eywa, ey" diýip diňwegine garady. İki ýany entiremekden halis boldum men diýen ýaly başyny ýaýkap hor gurup duran ýabysynyň ýüzüne seretdi. Gözlerini ağdır düňdür edip oturuşuna ağdynyň iki ýratynyň ak köpükleri aýat bilen süpürdi. Telim gedek turjak bolup sylanışdy. Ahyrym bolmajagyny bilendirdi. "Alho, gitjek bolsaň git" diýin diýdi-de. Eline kyzylagyň uzuny maňa tarap silkäp goýberdi. Ýumulup barýan gözleriniň bir ýerini açyp agdyny gyşartdy. "Ýöne soňundan suw bergin. Ýata gelden soň otan bergin, bämi?" Aýdanlaryna düşünündigimi ýa düşünmändigimi ýüzümden aňjak bolýan ýaly. Aýalaryny ýere diýrep ırınjyrap oturuşyny bulanyp gözleriniň ikinjisinem zordan açyp ýüzüme seretdi-de barmagyn çommaltdy. "Sen bolan soň berýändir, ýa-byny." Şey diýende onuň aşaky ýaňy bir tarapa çekilip gitdi. Hyllyk akdy. Çekke damarlar tertilledi. Eýlenmedikleri ýaly gataň ýüzüniň ham dartyldy. Kakam dörrü dögürlerde sığır sopony, ödüýe sopony ol işlän soň, ýa-byny minmäňem, oňa seretmäňem tärini deň duşlamyň köpsüni gowy bilýändigime göz ýetip durdan garyn. Öýle mal bakýan bolan soň, malynyň gadyryny bilýändigimsin. Içkilen bolda her ýöň etene ýabysyny berip goýberäýmejegimsin. Dogry. Men minniýsen, obanyň oglanlarynyň hemmesi münür ýöne münmek bar. Seni diýen bolsaň şu wagt maşynam her kim bir hil milýandyr. Bir ýyly ýetirmän çawşa diýendir. Başga bir bolsa, on meşilla mün pörendir. Ýa-da diýeniňe näme zanlar, bardady adam ýaltylyp dur, düşünüp dur. Ulugy ýezde hel zada anjap dur. Onuň göwüni tapmaly, diline düşünmeli. Uruşmaly, söwüşmeli, gynamaly däl, gyssamaly däl, çepinden minmeli, sagyndan düşmeli. Öňürdükläp barýaka yaparlygyrak, ýorgosyna uğraşanyna dikelibirä oturmaly. Münün ýabyň taýsanagyrak, baş bilmegdirak, tarşmaly bolsa, iki aýagyny gasygyna bir gysmaly. Ene şu zatlary bilýäniňi bilmese, bor bolgusy çapdyryp içini maýda sanza doldurup getirjeňi ýa emelsizlik edip ýykylyp sürüşip helak boljagyny bilse, içilen bolsa parda usaňa ýabysyny berip goýberäýmez. Ödeme şeýle ulanan bildiren soň, men onuň her kys höwünjüne bagşladym-da. Zylawyň uzuny elime aldym. Näme etmeli muny? Nire etmelin manida, amanma dağın ýüzüne seretdim. O iki bökönüne ýanyma geldi, arkama kakdy. "Sen cici, şu ýabyny minne, oba çakylyp göret. Bir öýüm goýma düşündiňmi? Gelen soň toý paýyny özüm eberin söýün zarlan." Pardogyň bir ýere çakylyk çökmünne çağıranlygyny, gitmäkä garnyň doýurjak bolubym, şuny düşündigini men diňe şondan soň bilip galdym. Üstüne minenimden ýola düşýägini aňyp, däwşeneklep uran ýabynyň böwrüne ýokuşan bilen kakyp goýberdimdi. Adam garadan oglany şokdan taýlanýança gorgunna goýberdim. Mellegiň aýag uzuny ýetip beremdi. Gara çöňüre dönüp giden ýanyna küdesiniň aňyrsynyň eli künnükli söýünjalaga çykdy. Ýelbegi atynyň goňur şäkmenini galgadyp, ýapyrlyp gelişine dor saklan diýen şekilli elini galdyrdy. Zylaw çekip säginimdenim bir maňa birem henidem çöp salamnyň arasynda kakynjyrap oturan parda o tarap seretdi-de başyny ýaýkady. Toňam girdin bir zat aýdýan ýaly boz ýaz bolup, "Juma saparlary çağıraýmy ýene?" Aýtdylar dämi diýdi. Jogaba garaşmanam gaganyň başyna akyra gyrdy. "Tapşyrdyňyzmy haw? Düşündirdiňizmi maňa ýagdaýy?" diýeri. "Nämäni-de soraý diýsene şu wagt. Ýüň çeşbentli ýaly sürmüräp durmady." "Ýok, sesimi çykarmadym. Asal sorum anyk ýalym etmedim. Peýgamberganiň bilýändirler. Ödüm ona çağı minni diýeni gulagma degen soňa, onu ýalan etmedigi üçin aslan sorumyzdy ýüregime dugdum. Men çağa däldigime inanmaýan ýaly, ýüzüme seredip ýylgyryp duran söýünjalagy. Bolýa-da onu bilýän bolsa diýendenem, içi bıjyklap duran ýabynyň zylawyny tilkip goýberdim. Gadanyň başynda duranlar ellerini bulaýlaşyp, bir zatlar diýip gaýgyrşdylar.
Ýöne at toýunynyň güpürdüğüne hiç zat aňşylyk bilmedim. Dogrusu aňşyrjagym bolmadym. Çünki maňa bu wagt adamlardan batymrak aran açmak, ýabyny uzun öňürdüğüne goýup bermek, serimi dumanlatmak gerekdi. At mininiň ilkinji murady şo bolar. Men kim şol? Juma tapar agany näme üçin çağırmalylar? Oň sebäbi näme? Men näme üçin şaga dälmişim? Näme bilýärmişim? Näme bilemokmuşum? O da atlarlar işim yok. Men öýüpem bilýän. Men şakylykçy. Ertirki boljak toyun onda da söýün zaýaly, agaýaly, atlar birile adamyň toyunyň şakylykçydy. Şu portatdan başlap, tä ugurlup gelýänçem, şo waň hekimem men. Toyun beýensem men. Ertiriş toya kimin gelip kimin gelmelidigem hutmaňa bagly. Halamayan adamymy galyrym bilýän. Çünki o waň ýazylmadyk kanunyna görä gapysynyň barlap çağırylmadyk adam toýa gelmeýär. Çağırlygy o waň ilerçetinden başlamaly. Sebäbi o wagtlar pasiolog ýokdudy. O waň oturuşy diýsen bytyraňydy. Ilerçetde koçum bolup oturan 5-10 sany öýlüden başlamasan bolsa, soň ýoluň soga düşýärdi-de tä toý sogulýança öýetiniň iňerdesini çekip bermeli bolýardy. Şoň üçin menem çağırlygy ilerden başladym. Öýlemem her işe baramda gyryljyk sesim bilen çekinýärgede toýa baryň diýip gyýgyrýanyna. Sapy velosipediň nasosundan ýasalan tasma gamşy bilen şarp etdirip ýabyň sırtyna gelmeýän. Ýabymy dagyrdykladyp barşyma şeý diýip ýörenmek klassdaş gyýdarymam göräý bilseýdirler diýip göwün ýugurdyň. Käbirle görýärim. At toýunyň güpürdüsine ylgap taşykýanlardy. Ýabyň üstünde oturanyň kimdigini görüp haýran galmakdan ýaňa agyllaryny açyp seredýärler. Massa ýylgyrşýanlarym bar. Ýa klassdaşlarynyň şeýle mühim tapşyrygy ýerine ýetirip ýörenüne gowunyp, ýetdiwatlap ýylyndan garap durýarlar. Men bolsa olaň görenini görmedik süräp beýlem bakan bolýan. Käbirler bolsa öýünde ýokmy näme çykan ok, gara beren ok. Ene şonu gölün, işim magrym hurfýanya. Jan holuma toýa baryň diýip işiklerinden ikinji, üçüncü gedek geçýän gedeklemem bolýar. Usta mätäriň gapsyna barybam şeýdenimde aýalynyň "Bine juwaçyň kördüýü" ýalyp bir öýüň daşyna aýlanyp ýördiýänini eşitip ýaman utandym. Epesliýere çenni ýüzüm tutup gaýtdym. Gaýdybam şo emelimi gaýtalamadym. Oýgurtun etdim. Dogry klassdaş gaýdlarym meni ýabyň üstünde käm öňüm az görenoklar ýöne sygyr bakyp ýörkäm göreniň bilen toýa çağıryp ýörkä görneniň deňdäl ahyry. Ol ikisiniň ýer bilen gök ýal tapagudy bar. Onu diýsen deň duş oglanlarymyzyň barsyny ýer ýugdan ýaly. Tomyzyň ystasyndan bukup ýatandylar diýsen o da däl. Çünki men güpür taparma ara bireyhanyň özüm bolsa ukusynyň oýanjagy görnüp dur. Häzir janyň üstüne ters minip uly ile göz gulwan bolup barýan bolsama barym görerdim göre diýip işimden gahyrlanýan, gyzynýan. Barbyr ertel men hakda mektebe gurrun ýaýrajagyny bilmem ýynjalýan. 7 gapydan soň gapçynyň ýüzi açylarmyş diýilişi ýaly. Soňa waka ýüzümem açylışdy, sesimem durlaryny. Toýa baryň. Gapylaryna baryp şeý diýenimden käbir aýallar ayak gelen, baş açyk düýdenekleşip taşyk gelerdi. İşiň söýesine söýenip duruşlaryny kimiň toýu diýip ýyryndan gyýyrşýarlar. Menem şo gelip barşyma at başyny çekmän ýydyma gaňyrlagady. Söýün zala galan toýu. Ýokman baryň diýen. Ýöne düýnüň günlükde ol oba ata söýüne görme görşe girip gelenler ýa-da halis öýünden çykman oturun fardy şeýleler bolaýmasa, olar ýaly soraw berýän az. Sebäbi o barasyny kimiň haçan toýa diýen her kim telimiň öňünden bilýär. Käga pa baryp gaýgranymdan kölegede ýa ızgar joýan üçin gaf edip siňetlerini gapyşyp ýatan etdiler. Ara wagyrdy bolşup gaýdýadylar-da öňüme bir geçip ýydyma bir geçip zabzanyşyp tüz it maskarasy diýen bolýadylar. Ýabynyň guýrugundan atylaýjak bolşup ýesdiýere çenni gelýädiler. Öz serkedinden kowup çykaranlygyna amakly gözlerini ýetiribem. Hey diýip janatsız çyňtaşýadylar-da sölt edişip ýene-de ýylaryna bakan tenkilleşýädiler. Gapylaryna barypam ýene bir gezek maňa tarap göz aýlaýadylar-da öňküji ýerlerine baryp ýanmaşlaryny ýere berýädiler.
Duyman durkan gaptanan Chicago'da gabar gowur edip gelişi aldım ziyat dolyan kümsürek. Hep bekitlerem mady. Şey dip barşyma, Zuma sapar ağaların işiginden iýenenmem bilmän galypdyryn. Ine şuýer dedi. Men näme üçin onu toýa çağırmaly däldiginiň sebäbini soram udyma ökünnüm. Dogrudanam. Näme üçin Zuma sapar ağa ýaly we adamy şular ýaly uly toýa çağırmaly dälke? Men pikirimçe şol ýanlaryna oturup hayatyny getirmese, her aýdymyň arasynda märekeni gülüşdirip çaý goýup oturmady bagşam aýdym aýtmady märekede bagş diňlemedi. Şol bolmasa toýam demedi. Şol obada ýok wagty toý tutsan adam şol obada ýok wagty toý tutsan adam arlyl ahmir edip aňaryny etip bilen oga. Bular bolsa çağıraýmy diýerler. Ya uruşup da gelýärlermi ki? Onu diýsem, onun 5 ýaş arata paýutlarynyň bardygyna bakmadan töýünjaga uly. Oly ki söwer dostsama. Ýöne dost bilen dostun aralygyny da toý düşüp bilýär. Traktorçy tagan durdynyň, milisiýede işleýän agaty öle uruşup, ölsem patamy gelýärmi diýip duranyny gözüm bilen gördüm. Bulardagy näme? Berdenem öňkagşam çaý içip oturkak ejemiň ýelini kesilen aman tugok. Töýünjarlar bilen bir ýer taşma taň üstüne oňuşman, it pokuny iki gezişipdir diýip kakamy gurrun berip oturan ýadyma düşdi. Ha, bolly diýip tasma gamşym bilen ýalaňaç iňjigime gelmedim. Bar günä aman tugokdaýdy aýalyny. Zuma saparagan özüne günä ýok. Diýmek oň özüni çağıryp bolýar. Asalam men çakylygym erkek çakyligi. Aýallaň çakylykçy aýratyn bolýar. Olar üçin ýaňy öýe düşen ýaşyrak salt gelinler ýa-da ýagyrnylary aştagy taýaly uly gyýdylar, ýörüýte aýlanýarlar. Iki bir düşür boluşup ýogsam aýal çakylyk öğretmediler. Barmart diýip owaň heleýleri guýuň başy bolsun, dükanyň işi bolsun, agdylaryny burunlaryny toglaşyp bol berenlerini bolýarlar. Ýöne men o hatdarly işim ýok. Men erkekleriň çakylykçysy. Kimi çağırıp, kimi çağırmadygy da hakymma. Hakym bolmasa-da men şonu häzir edip bilýän. Şoň şenim içimden ey föýünjalar. Ya şuly. Şu toý tutýan henem bolsaň eýesi il. Şu iliň çakylykçysam şugun men. Şu gidipäni maňa ynanyň däme? Henen otur. Elime kakma. Onu çağır, bunu çağırma diýip maňa ýol öwretme. Men özüm ýaşy bilerin. Kimi çağırıp, kimi çağırmaly däldigini. Ara içip pergedek bagşylaryň märekeniň madatyny alýan. Toy bulayan pirli piyany çağır diýenem bolsaň çağırman. Her gedek aş oýnap ýörkak gelip onuna sapaňyzy okaň diýen bolup gulagymyzdan togulayan uradymy bolmam çağırman. Zuma sapar agany werin çağırıryn. Eýlek ýatsaňam çağıryryn, beýlek ýatsaňam çağıryryn. Aýarlaryňyzyň gepine gidip şey dip ýörýän bolsaňyz, ikiňizde de madaly şeker ýedirmek gerek diýip töýünjalaga käýinýän. Yüzüne seredip ömürlerde aýdy bilmejek sözlerimiň tirkeş bolup kelläme gelişine öz ýanymdan goňýan. Şular ýaly uly meselelerini çözmekligiň öz paýyma düşündigini begenýän. Dogry-da. Oly ki tersleşmäýenem bolanlaryna-da. Şo towy çözüp goýbersem bütün o üçün awry dämi? Tügelemi Allah ulyň uly adam ýaly. Yaş başına yaşullarım yaraştırıp ýördiýseler, men özüm şenim awry dämi? Üstesine Zuma sapar aganyň bastaş 5 tane gyýdamma. En kiçinden ulusy balgyýdy bolsa, biziň bilen bir klasda okuýa. Yer ondan şu derejede käm. Şoňa görünmän gidibermek maňa ýaraşak zatmydyr. Aslynda meni barma diýilen gapa alyp gelin hem hut şoň öýde bolaýmasyn. Başga gapalardan baramda, ýüzümiň uğruna toýa baryň diýegede geçiberýän bolsamam. Balgyýlan gapsyna baramda, taamlary bilen işiklerine kizek ýylgyn agylyň aralygyny atymy kederdip durdum. Şu ýerde men şoňa at diýesim gelýär. Balgyýda bildirmek üçin atyma gerekmejek ýerden gamys sallamda derrewem dırr diýip jylagyny çekdim. Toýnak tede has batly çykarýaly atyň başyny beýlek soğup debişenekletdirdim. Eýde testirdim, gapdallaryny ýöretdim. Häýt diýip gopgun turdum. Eder şo wagtdan penjereden balgyýdyň gözleri balkyllap görünýär. Göwnüme bolmasa, onuň aňarsyndan iň uly uýasy aslynyň hem gözlerime kaklaşan ýaly boldy. Ýöne men gözlerimiň o wagt balgyýdyň gözlerinden başga gözde eýlenmejeksinni. Şoň şenem üýüňe galagady. Petekämi gaýşartdym.
Yeginimim yayrap, şiginimde bir adam aýbudaşyny gurap oturup bermeli boldumy ka diýen. Özümim şu wagt daşymdan göre ulamengden bolmaly. Ýogsam ulu uýosy goýurmajak bolup yeňinden şekip durka balgyny beýlip ılgap taşykmazdy. Barmagyny diýişläp duruşyny maňa tarap beýle hyrydar bakmazdy. Ýaşuly hallaryna onu da aýallarynyň gepine gidip öýkeleşip ýörmekleriniň dälligini Jumat aparaga düşünürjek boldumy? Ya kimin gelip gidenini gözü bilen görsün diýdim gara at üstüne ýeginimi terezelendirip oturuşumy elimdäki gamçynyň sapyny gapa tarap çommaltdym da balgyga tarap eglegirä gedi. Ula adamlaryň diýişi ýaly Jumat aparaga öýde müdür diýdim. Edil şu wagtym agalyň içinden ýüregiň ýaryp barýan jazalleşdirdi. Yanan ýagyň tüssüzi gelip burnumurdy. Bokurdagmy ýapyşdy, üsgürtdi. Yalt edip beýlän bakanymdanam. Agalyň içindäki ojakdy. Pişmemi çapadymy, bir zatlar bişirip oturun, aman tok daýdy, ýüzüne gyzyl şok edip çykdy. Kepgirli elini bıkanyryp boyunny bir tarafa gyşartdy. Hamçyk gözlerini süzüp, seýrek hem keltek kirpikleriň arasy bilen göreşlerime tarap soğuk hem ýoğuz nazar ýollady. Ne dersiň Jumat apary? Menem bir ata çykan adam, howalan bilen, ýüregim suwluzy. Balgy orada bakyp dur. Böwrejigim böküp dur. Ýaşam bolsam, oglan taýyp üstüme hekim tireşi berseler, ýöňüm bir halap baramok göle häzire hiçem zalma ýakanok. Ondan bulur ýaly diň duş gyýlarynyň ýanyna gaty görýän, utonýan. Utolup ýere giräjek bolýan. Galberse men bu wagt ulylyň jarsydy. Men bilen beýle bady gowa gepleşmäge bu wagt bulur ýaly ýanmaşyny garagad edip, äärlerini tersleşdirip ýören darsabyn heleliň ädel. Menden zahirligim haky ýok. Şoň üçin menem hemläni gaty belentden tutdum. Toýa çagyrjak. Aman tuwukdaýdy atyň alkymyna da kalyp geldi. Ýagy seýrip duran kepgirini eline sallarlady. Kimiň toýuny çagyrjak sen ony? Söýünjäri agalyň toýuny çagyrjak. Ýörüte gelip aýdyp gitdi diýin. Hökman barsyn. Öýkök ýeniden zat bolmaz. Men gözümiň gyýtagyny balgyga tarap aýlap goýberdim. Attan öňürti ura berjek ýaly, heniz at ýerini gowdun maka ýeriň üstünde lonk etdim. Ganaty gyrlan kuş ýaly talkyjaklap oturuşumy hil bir iş bitirýän adam ýaly sesimi ýoňuldyp, "Özüňden baryň aman tuwukdaýdy. Gyýlaňdan alyp baryň" diýdim. Aman tuwukdaýdy. "Hey juwan merk bolun, dur men seň bir bagyryňymyň jaýyny" diýdi. Eline kepgirini aýlap saldy. Gara kepgiriň öýläne saban günüň öňündäki eýlek beýlek geçenini bilýän. Asma sagadyň dili ýaly bolup, atyň ürküp, hyrra ýygyny ögürlenden bilýän. Kepgiriň atyň art aýagyna degip, zarňyllap, zyňryndan çalyrak aňýan. Başga da adam bilenmok. Bir görsem, at üstüne ýüzüň sarp ýaparlyp barýan. Aman tuwukdaýdanyň gyýklygyny tozuna garyp, kantoryň deňini ýetip berem dedi. Ramasyna progress diýilip ýazylan gyzyl velosipediň sırtyna bir gap köke bükdörlügi Jumat aparaga öňümden çykdy. Aly üpürdi bolup gelişimden nämenin nämedigini aňandyrdy. Velosipedinden agyp düşdi-de ýol bermek üçin gyrata boldy. Bir el bilen velosipediň şahyndan beýleki ellenem kökäniň gabyndan tutup duruşyny uzyň gaşly sary papagyny ýeňden düşürdi. Şalky telin ýüzünden ýaglygyny çykaryp maňlyny süpürdi. Hekkerlip öýlerini tarap seretdi. Aýalynyň bir girip bir çykyp arasyna maňa tarap ýumrugyny çenäp bir zatlar diýärni. Haýbat atýanyny görenlenim gülüp başlady. Deňinden geçberemde elini salgap saklajak boldy. Bir zatlar diýip gyýgyrdy. Emma men saklanmadym. Gulogam asmadym. İçimden kör gasadan bir allyr diýdim-de. Öňgüden meter bassym atagam seni. Aňyrrak barabam ýylyma gaňyrlym. Görsem Jumat aparaga heniden bir el bilen içini tutup arkan ýüzüň gaýşyp gülüp dur. Soň bir heredende bolsa, eýem velosipedini iýdip, öýlerini tarap barýan ekeni. Şondan soň men howul hary obanyň galanjy bölügini çagyrdım-da, ennamyny sowatmak üçin pardowlaň ýeň söýünne guýaç enni ýabymy, enni ýene ýaby diýberin. Asaja türüp gitdim. Agazlaryny aýryp howlukman suwa ýaktym. Ýatagyny içine iýdip gaýtdym. Daňdym. Pardowyň haçan görseň ýaryk-ýaryk ökçesi bilen balak jehegining gyrasyny basyp ýören saçy hüzjük, şaşy aýaryndan aşar alyp samanhanany açdym-da, öňüne ot döktüm.
Deri mataly gaýdýança ahyryn gyratyna çommaly oturdum. Diňe şondan soň eýerini ayırdım. Bolan işleri birini gözeňime getirip duruşuma toy ýerine gitmeli ýa-da gitmeli däli bardy oýlanyp. Ahyram gitmeli. Ýumuşyň ýerine ýetirildigini aýdybam, gaýtmaly netije geldim. Ayam bilen mele ýabynyň boýuny 3-4 kere kakybam gaýtdym. Atdan şöleýim mer bir hili balymyň gaçandygyny, howalarym keselendigini duýdum. Garykda durun ýaba tarap gaňrylyp seretdim. Ýüzüme tallap berden barşyma. Näme üçin iýem haçan öň geçiklerini aýryp, başdan ayak täze geýnen söýünjaly agy. Ýyl jaraklap öňümden çykdy. Kakamy kimdiňem köpden bäri şolar ýaly kagyz köýnek geýmäniň höwesine gelip ýörünmizden näme? Meňe tatanam onuň tep-täze, jogur ak köýnegine gözüm düşdi. Diýil gara. Buýrulary heçelenip duran hilkmet elpeginem. Eli bilen sypalanyna syýlary syýkylyk saryp duran gyrmyzy donunam. Agy ýarym ulas eýdanyna ýaýkyllap ýatan magumtul galyň balagynam. Iň oňat gönnün tikilen gara çukur köwüşinem. Söýünjalagy gögün bolmada hut şo jogur ak köýneginiň hatyrine geýän ýaly. Men türlüp duruşumdan bir zatdan ýaly o gapdalma geldi çekinibirägedi. Çağırdyň däme goçum? Öý goýmanlydy. Men diýdim-de gidiberjek boldum. Oňa senem söýünjaly agy elimden tutdy-da, hininiň agdyna öýüşen gyzlarlar ýaly tamdyryň başyna çok gyzyl, soğudum bolşup oturan gyýyl gelinlere tarap ýüregi urady. Taýak atym ýarrak ýetmänem saklandy. Heley! Hey, heley diýip ýeňligine ýapşan köýedi gaçyrjak bolup, kakanyp duran aýalyna ýygyrdy. Hany bir şakylyksa Mon toy paýyny bere. Söýünjaly agan aýaly ýeňligini aýrypdyňdy da, meni birinji gedek görýän ýaly ýürüme şiňerlip seretdi. Garry halyna menden utanýan ýaly gyzaryp aşak bakdy. Toba diýip elüle agyny tutdy. Äriň hökmüne zordan kaýyl bolýan ýaly öýüne tarap çöşüllap barşyna. Ýüni ýerden götürmän. Çakylyk şeň bar bolasyň diýip pişirdi. Äriň Bolýalay çağıdırda diýen eşitdim, gat-gat ýörep gitdi. Atysyny otyrkam ýeri keplerli hereyden gaçandygymy bildirmedli üçin. Bolan ije hiç kime aýtmadlygy. Aman tok daýdanyň näme üçin beýdenligini, hiç kimden soramazlygy ýüregime dup gelýän halymy, eýýäm gaçan bar sırymyň bütün oba ýaşkar bolanyny bilip şeýle bir elbet doldum. Üstesine öýdümi zordan toýpa aljak bolýan ýaram duýdum-da. Gerek gälley diýip söýünjaly aganyň elini typsak boldum. Emma ýaşyl goý bermedi. Gaýtam goşorumdan tutup gadynyň başyna akla tarap alyp gitdi. Olaryň maňa gözleri düşenden anha öýdem geldi boluşup alyp agyrt turdular. Hamala meni birinji gedek görýän ýaly ýüzüme jinkerleşdiler, hikirdeşdiler. Barda-da öýdi günäkär ýaly gökçe gözlerini ýüzerdip, gadynyň başyna bir gysym bolup oturan Aman Murad agadan öňmesi. Näde aýpsyň o sen diýip. Ýoknasy gülüşdiler. Durun gurok ýuwdunyp. Oňa senem hol aňyrakda gareder bolup bir dakynasyny bir grapir kup goýberdi. Gudolary da bara aýpsyň da o sen pelwan diýdi. Lepemden gızgın tuğuyurun ýaly boldy. Oğlan görünmejek bolup, gaýtam o barasyna iň bir erbet görülýän, yetmez işi edenligime men şondan düşünüp galdym. Çünki söýünjaly aga öz oğluny Juma Tapar aganyň gyzy aslyny eberýärdi ahyry. Dep boýunça bolda gyzy çykarýan ýeri toýa çagyryp barmak bolanokdy. Bu ýaskirmezlik, fiýlemezlik, kemitmeklik hadaýa edilýärdi. Bu meselede esasanam aýallar gylmaşlyk görkezýärdiler. Ýerke şemen şo zatlary bilmeýän bolsam, ýa söýünjaly aganyň kim bilen guda bolanlygynyň bihabar bolsam, ejemin bir ýyrtyş matanyň üstüne oňuşmandylar diýdim. Galyň meselesinde oňuşmandylar diýdi ahyry. Öýde asal bulaşyk bolsa bulaş berýär ekeni. Ýöňem üstlerine baranym. Üstesine şagalaňyz dagam diýäýmän göni gyýdaryňam alyp baraň diýermidim. Şo zatlardan soňam hey aman tuğ daýdadan zady gatwyp bolarmy? Hele onuň geçirimli edenligini, o zatlary men bilgeçdeýin etmeýänim bilip, häki bir ırym üçin kowalaýanyny görünip dur. Ýöňem eline keplerini arkaýyn kellämde ikepläp bilýärdi. Yatan yer ýagyty bolsun, gollarym gaty berdaşly benden. Hawa.
Bu bir ir wagtlar bolan waka. Ondan bäri 32 ýyl geçdi. Men 44 ýaşadym. O waň daş keşminiň özgörmegi bilen Söýünjali aga, Juma Tapar aga, Pygam agadyr, Amanmurad aga ýaly ýaşullaryň. Aman tuğuk daýda ýaly dep destura ıgrarly diýen anlaryň älemden ötmegi bilen o zatlarym könelişdi. Inni gudolar bir-birlerini toýlaryna çagyrýarlarym, barýarlarym. Inni hatda ertir toý diýilen güni gyýy çykarjak ýeriň ödem toý edýär. Oňa giýew boljak ýigidem gatnaşýar. Olarlar ölen. Ýadyňda düşýän bolsa, öýlenjek oglanlar gelin alja da gidibilmezdiler. Olar diňe geliniň ýanyna taljak wagtlar diň duşlary bir ýerlerden tapyp tüdenekle düşüp getirerdiler. Inni ýaby menüp öýmeýi çagyrmagam ýok. Çakyl katy berýärler. Haýsynyň gowy haýsynyň elbetdigini bolsa, Hudaý bilsin. Ýöne biziň üçin ýalňyşam bolsa, kän gerekler ýalňyşanam bolsak, öz ýaşlyk döwrümiziň diýip desturlary has göze gelýär. Has tebigi ýalypdyr. Has soňrak şu wagtky ýaşlaryň gözüne şu döwrüňem hut şolar ýaly bolup görünmegi mümkin. Hawada. Her döwür bir döwür diýilenne. 1984-nji 90-njy ýyllar Moskwa. Eşek. Beýlek eşeklere görä has daýaw, ýörgür eşeklere bir oglan kak ateşek diýerdik. Biziň olary ata deňedigimizdi. Ateşekler köpülenç haňy bolýardylar. Haňy diýip bolsa ateşek boldan beýlek eşek boldan tapagy ýok. Dogmuny beýäs gelip bilmän, öňünden eşek çyksa aňyryp üstüne sürünüp ýören, hynçgyranyna dem içine tygman, ýüregi agdyndan çykyp barýan. Bir gün daňyly dursa, ala tolan turdup gadygynyň daşyna ter taýlanýan eşekler aýdylýar. Olar ýaly eşekleriň köpülenç iki burnunyň deşiginden başlap ýokarlygyna tarap barmak goýdylýarlar. Şeýsen haňysa tutan wagty dem almadan tat bolýar. İçiniň geli garny agram salanok. Aňyrdan zap gelen ýelkän bir piýaskelçilik daşyna çykýar. Ýogsam dem içine sygman garny ýara aýmagy, ýa burnunyň hanalaryny ýer taýmagy mümkin. Ýöne ateşekler, onda da haňy ateşekler owada köp bolmaýar. Bolaýsa bir ýa iki bolýar. Kakam bilen şölle goýunmakýan şöle aganyň eşege mutşol haňy ateşeklerinden. Şöyle aganyň ateşeginiň görüşemi ýetgeşikdi. Öýde oturanam bolsa, aýak sesini tanamak bolýardy. Syňydan bolsaňyz, eşekleriň köpüde dikgirdäp ýürýändirler. Onda da sus bolsalar. Ýogsam pattyk, tuttuk, mattyk, muttuk edişip barýandylar. Çaýkanyşyp. Bir ýerine urulan ýylan ýaly sırtlarym bulanyp durandyr. Ýözlerim keşdirler. Käte ýüklerini ýüksenip orta ýolda tapır-tupur ýatybereneklerim. Ya dört ayaklarına edil kalık kaklanı ýaly ýere diýrep dur berdiklerim badyr. Çapyp barýaka ýykylaýsaňdagy eşekligini edip üstünden basypam öldüreýändirler. Şöle aganyň eşegi ölünbeýle del. Edil at ýaly akylly. Üstünde kän ýykylyp ayaklarynyň arasyna düşäýsaňdagy basmajak bolup garnyňa gadalyn ayaklaryny göterip durandyr. Toýuna kakşan sallamly. Tak tuk edip edil alyny sakar at gelýän ýalylar. Üstü şemaly sallanşykly şeýledigini çöle aganyň meýmiren gözlerini süýgenekledip oturuşundan aňmak bolýar. Şöle aga her gedek minip oba gelenne biz oň ateşeginiň daşynyň aýry bilmezdik. Biri esasanam onuň burnunyň dilikligi hayran galdyrýardy. Şular ýaly daýaw haňy eşegim korkman ürkman burnuny dilip bile işlerine hayran galardyk. Şöle aganyň ateşegini daýaw, görmegi görkezýän zadyň ýene birim onuň renkiniň zuwaklygydy. Ol owanyň çetinden giýrenden gulaklaryny galgadyp, ýappyl basyp gelişine daş töwereğini ýaltaklap, hırk, huruk, hek edip küňürsäp başlaýardy. Şöle aganyň gaýdyşyna görä ol hamala çöl ýerde içi gytyp gelen demir eşeklerden eşekmişinne innen bir şoğunlu owanyň içine özüne uruşmy näme garad bir güýmenjilik gözleýämişin. Biz şolar ýaly öz ýanymyzdan näme üçin şöyle aga ateşegini edil çyn atlar ýaly zylawlap eýerläp demir göňüläp minmeýär diýip oýlanýardyk. Şeýdip şähere gitse göwnümizi hiç kim ony geňürmän. Gaýtam hemmekşem goňaýjak, begenäýjak ýaly. Biziň barymyzyň iň bir ýetilmeýän arzumyz şöle aganyň şol zywak
ateşeginin üstüne minip görmekdi. Bir kimin yaş sağı üçüncüda el yetmez görünýän şol ardyly ardy bu. O boğulunlaryň içinde ilkinji bolup men yetdim. Bir şeyle boldy. Günlerde bir gün Fransız dostlarynyň biri toýa çağırdy-da. Kakam muallimimizden 3-4 günlük ruhu dalıp yerine meni berdi. Şölagy men göwün islegimi aňyn bolmaly. Çünkü barışym ýaly ateşege münnürdi de barha gyraky goýunlary gaýtardy, uly bölegin üstüne kow. Soňam barsyny bilelikde uýa tarap sürdüýdi. Aýryşýar etdim. Ateşegiň üstü biziň o oduny münýän yarım ýalta maýtyk ýa maýmyk eşeklemeň üstüne deňeştirende yer bilen gök ýaly. Ýöne näme üçin ateşek bir ýerde obada aksiýaly. Her ädimde daş töweregini alaksap aňyr bermeýärdi. Kellesini bulap dilik burunlaryny parlady berýärdiler. Men muny o çölüň ýürek gysgynçlygy sebäpli şey diýen röýtdim. Ýene bir zat. O da edil men baran günümiň ertesi o ýakamda bir wakaň sebäpkär boldy. Ýagny käbir çopon eşekleriniň boluşy ýaly. Olam nan şekenine gün örtan çöl aga bilen bir guya suw iýinýän Selim agaň horjunyň akyndan neydi. Wagtyny duýmadygym bolsalar, horjuny soň silkip gidenini hemmere gördü. Selim aga ha goýunlaryny suwa ýakyp bolýansa sesini çykarmady. Käte bir aşaklyk bilen çöl aga tarap nazarına aýlady da iş bile bolly ýördi. Çöl agada eşeginiň edeni geçer öýtdüm ýa Selim aganyň bolup ýörüşini gala wallamy. Adam şekilli Selim bir eşeğe eşekliğine edip şeyde ayıptır görün bağışlı. İnneki de daňar nanam ine menne var. Bilece iya yertdiýmeni derek yüzünü küstürdüp soponlar üçün yörüy togurnurun tağıtıcaya girdi de çay çöreğinin boluverdi. Menem çağırdı. Emma men ateşe sıyınlamak üçün kölegede oturunumu kem görmedim. Hädi men Selim agada goýunlaryny suwa ýakyp boldy. Asla basyp buruljurap gelişine gönü ateşeň ýanyna bardy-da. Elindäki tommaý taýagy bilen gapyrgasynyň ýüzüne aras bir goýdy görün, galyň eşek edil ýa-ýany egrelliýe ötä gitdi. Türresine de bir gondurdy görün. Eşek görgüli sırtyny ýere goýdy. Somolup otyrny Selim agaň ýüzüne seredip. Selim aga inni ursa oň maňryna gelmemeli. Şeýtdim ateşegiň külüni çykarjakdy görünip durdy. Şoň şeýle men bu ýerimden gallamda sesimde baryny edip Selim aga diýip gyýgyrdym. Selim aga da ateşegi üçüncü gedek urjagan bolmady. Bir tarap çalarak nazarına aýlady da beýletine gürüldi. Taýagyny ýegine atyp edil gelennek ýaly ýugoşça ädimler bilen ýydyna gitdi. Barbam edil biziň ýaly, ýöne biziň käwre ilhalrak başga bir tagtajaýa girdi. Men bolan işi çöl aga beýan etmek üçin gapa tarap ýöneldim. Emma bolan işi men sizem aňyn bolarly. Men gapa etmäkem çöl aga zymdyrlyp kapydan çykdy da Selim aganyň giren jaýyna tarap eňdi. Menem gıwırdyklap ýygyna düşdüm. Ýalaňaç aýaklaryny gyzgyn çäge dagladyp her ýerden bir batyp barşyna çöl aga kapydan girişi ýaly özüni Selim agaň üstüne döndü. Uruş başlandy. Kenidi için ulu adamın beýdip basalaşyp uruşanyny görmänimden soň näme etjegimi bilmeýän ýaýdannym. Durun ýerinde ilk ýaly pırlanyp duruşuma hol beýikde. Ýylgynan edilen agylyň kölegözüne saýy bolup ýatan Bakaga gözüm düşdü. Bakaga näme üçin gülýärdi. Gülküsiniň arasy bilen maňa bir zatlar diýýärdi. Ýöne men hiç tat aňşyramakdym. Birdenem Bakaga bolup duran işten bir habar bolaýmasyn diýen pikir kelle geldi. Şoňa tarap ılgadym. Bäri ýanyna barıp Bakaga olykda uruşýarlar diýdim. Gapgara ýüzü güne gaýdygan Bakaga şo bir diýerişige oturuşyna ýöňe ýyda gaýjyp loh güllüdi. Ya hey inim. Diýme uruşdunlar. Arlaýjagam bolmady diýdi. Dymgyzyl bolan symy otdan çykardy. Gamystan ýasalan ýüzüne agyşlanan düdesini agdyna etdi. Uzu teriyekli çöpünü symy badyrdadyp bastdy. Orta belinden uzuna çenini bir ýola ýöredi. Inni gan görmeser aýyrlaşmadylar olar köşek. Orta ýaşdan agan. Buutlar golşa ýal daýagy. Hemişe ýömek atyp ýören bir kişiniň beýle äwmedeklige meni hayran etdi. Oňa şennem içinde uruş gidýän tagta jaýdan eşdilýän gürüp tarıp haýway köpelip başlady. Men ýedemeňdim. Barşym ýalym kürsep jaýa girdim. Görsem ýap-ýaňyja girelgede başlanan uruş indi törkü jaýda dowam edip dur. Odalynym salamadar jaý, uruşýanlar haýyt tarap togulunsalar, bir de şu tarapa leňger atdy. Her leňgerine de
Jayırt, jayırt, şakırt, şakırt dedi. Şo wagt men kelläme öz çoponuňa kömek etmeliň pikir geldi. Ýöne yaman ýeri tozunun ýaňa olan haýdy-haýdydan tanar ýaly. Käte bir paýyş töz aýdýan testler gelýär. Şuya şölaga durug diýip golaýyna barıp barmakanyň telim gedek öwürlýärler. Käte haýdyr bir eline iýren haýdyr bir zat bilen beýleksin şemgelin ýerine gelmeýär. Bu gidişlerine gidip oturdular. Bir aňsynyň barjaklaryny bildim-de, ýene de jaýdan çykyp bakagyň ýanyna gidip. Olen tegem ýanyna baryp ýetişmäkem, ýa-da küýär loh etdi-de. "Näme, henidem ýeňe oturlarmy?" diýdi. Men onuň godurmajagyny aňdym. Ýerime öwrüldüm. Jaýa golay gelenimdenem bir diwar jaýyrt detdi-de, iki tane çüýrük tagyp gülsülläp dögüldi. Emelegän dejikden gömgök dırnaklary aýpalta ýaly ýalpyllap durun ýalaňaç aýak çykdy. Aýak eýetiniň aýagyny ýyda çekip arasynyň gelýäni, ýögsem göwresini gymyrladyp bilmän kösönýäni, ardurja taýagy ýany bildirýärdi. Ýöne ýydyna çek gollugy döwlün tagtanyň gyçaklary aýagyna çümýärdi-de, derrew ýydyny terýärdi. Onuň kiminkidigini bilmän ýaýdan durkam içerden şölaganyň "Hey nan ýagysy, nire gittin ýok bolup?" Deşige dogurlada sal aýagy içine diýen tezeşdirli. Men şölaganyň aýagyny deşige dogurlajak bolup kän horlandym. Çünki o da aňarda diýek gatan okdy. Garaşlaşyna garşylyk görkezek bolup hereket edýärdi. O ýan biýan urunýardy. Netijede aýagy bir kadyny saklamak kyn bolýardy. Ahyrym dödümlirek daraýmadan boljak däldiň pikire geldim-de aýagy gog edip togladym. Dabanna egnimi diýräbem, ras deşige tarap iterdim gülü, içerden şölaganyň "Wai" diýen tezeşdirli. "Ay, terdine gaňryp döwdüň aýagymy." Hasır beýlesine öwürdüm gülün. Aýagyň öz deşigiň içine girdi tägitdi. Şondan soň bir tark golly, ýa-da Selim aga gany tatyp çykdy. Oň ýydynyň ýeli ganjyrap durun gara tankaly şölaga göründi. Ýöne kowulamady. Ha ýere baryp şon bolan Selim aga garap "Häýt" diýdi-de. Elindäki tankany bir gyra oklap goýberdi. "Senki ýaly sal pulok eşek däl ol. El ýaly nan üçin beýderiň ýaly. Ya ajöleniň mami? Gaty ýadan olur çemeli." Selim aga tetini çykarmady. Öňkünden iki sırdagy ulalan gözlerini möýlerdip hasyrlada oturdy. Köýnegini çykaryp kellesini ýardan ýerine naňdy. Ýokurdan bakagan tezeşdirli. "Enne goýarlar, gan çykdy däm ýerinden. Enne goýarlar." O muny maňa diýýärdi. "Hawa, ateşegine şölaganyň öýünden kemzik erdem görmeýänligini men şonda göz ýetirdim. Bu bolan gen waka barada owa baryp deň duşlama gürrüm girmäge hoglukdum. Emma üçüncü gece, iň soňky gece bir waka görün men ateşege bolan garaýşym düýbünden üýtgetdi duruberdi. Şo gece bagşymy, oýunmy ýa konsertmi, garar bir tomoşaga gelen bolsa gerek. Bizim guýdakylaryň hemmeti goşy maňa taşlap, goňşy uýak etdiler. Gitjek wagtlary sen ýatmakan gelers, gorkmady oturuber. Yatakdan markaýyn ol itler, agla gara goýbermediler diýdiler. Olara gidenden hem ýagy şitiňäp başlady. Hä diýmänem güýçli şagwa goýdy. Niredenler bir yerlerden möjüň tezeşlerini ýaly boldy. Men obada kän geceler daşçykamda şagalyň tezeşini eşderdim. Emma bular ýaly çölle galyp, onda da ýeke galyp möjüň sesini eşitmändim. Ýöne 5-6 sany mähnet goýunuty daşymda gala bolup durka. Golaýma aňsadan zat möjük gelip bilmejekdigini aklym satýardy. Çoponlaryň aýtmaklaryna görä, möjügim edil çopon sorugyň alzyraýjak wagtyny, gaýly tupanly, şular ýaly ýagyşly gijeri peýleýämişin. Häzir goýunlaryň ýatakdalgan bir gowdat. Ýögsem kakam dagynyň aýdyşy ýaly bulurum, ýagyşyň ýygyna tarap tar bolup gidibermelidirler. Şeýde bir aňap uğran soňlar bolsa, bu böläýmeseler, ýa ýagyny goýmada saklajak manyň ýok. Men ähli zada gödöwçilik etmek üçin jaý edäli. Merthananyň içine girdim. Oda uludan gallap, kakamyň içmegine megrim attym. Atyp bilmesem tüpüň getirip gapdarymda goýdum. Möjüň sesini aýyl-saýyl eşdilip başlady. Kem-kemdenem golöýleşdi. Golöýleşdi saýam ýynjylygym başdy. İtleriň hem ýynjylygy gaçdy öýdýän, ýygy-ýygydan batly ýürmäge başladylar.
Seslerinin kä bir yerden, kä o yerden çıkışından bir üýüşüp, bir saşyp, başagay bolýanlyklaryny aňmak bolýardy. Şondan soň müjiklerin sesi sabaşdy. Şeýle de bolsa tä ýagyş goýýança arym-arym. Ondan bundan üllem taplam eşdili durdy. Birdenem merthananyň agdyna süllünmä edilen, duruşy bilen palçyk bolup duran ýegibar bir hor eşegiň soluk süýdi göründi. Oduň ýagytyna ýelt etse de, onuň gözlerine ruh ýokdy. Tüýleriniň uçlarynyň zorlan suwak ýaly. Boynuny sallap gelişine tumşuw bilen ýer süsüňe ýady. Yerilen burunlary bolsa, hapa palçykdan ýaňa dıkran ýaly. Ol aýplaşma gördiýän ýaly ýüzüme naýynja seredip merthanadan boynunu tutdy. Soň öň aýaklaryny ätledi. O da göleleşdi. Men diňe şondan soň onuň öz ateşegimizligini bilip galdym. Yerimden turdum. Yel ýağışa bu ýonda ödüp üstüne köýeni kuşur atıştırdım. Odu güýçlendirdim. Dayanır öttük. O bolsa gitdigiçe ýen zartadlandy. Edil Selim ağa gapyrgasyna uranakdy ýaly egreydi. Gyşardy. Ýegişerdi. Kim kiçelli. Şo belent gögredi. Haybatly bedenine şo wagt çigdin gaby ýalym güýç kuwat görünmedi. Şo wagt ýene de bir ýerlerde çöl gurdunyň hökmürewan sesi ýanglanyny görün. Ateşiň soň oturduran ýaly iki ýana hallan atyp duran gulagam patta şak ýatdy da, hersiniň ujundan daş atlan ýaly iki gulagynyň aşak sallan duruberdi. Ödem şeýle bir galpyllyğa görün. Gözüň gyýyp garar ýaly. Möjüň ses soňky gaýtarandan soň onuň dört aýaklarynyň arasy açylyp urdy. Şo barmana arasyny kedip ıskıntylyk bilen sidikläp başlady. Çatalbalary bolsa açyla çatyny aýrara getirdi. Bir görsem öň aýaklarym şeýdip bar ýa. Ahyrym garny ýere degdi de ýer bagyrtlap ýatyberdi. Boynuny uzatdy da eňegini ýere goýdy. Guloklar da gawynyň güne gurap toglanan paçagy ýaly batka bulaşyp berdi ýatyr. Şol gowadak eşek barına gün bermän ýören haňy ateşekdir şu diýsen adam ynanyr ýalylar. Men onu turujak boldum. Bolmady. Ýerinden gowdugynmydym. Gaýtam gitdigiçe ýere siňip gitdi oturdy. Erbet kesellendir ýa yaramady otýan rüýtdüm. Gaýdyp galmady diýip gorkdum. Çünki ulularyň eşek birak kesellemedi. Keselläýse galmaz diýenlerini köp eşitdim. Gizi ýarymdan agy beren soň çopanlar gaýdyp geldiler. Be. Ýagyş ýaýan ýarly ho bir ýere diýip geňirgenişdiler. Görüp otursam Tomsuň başga aýynyna diýsen seýrek bolýan bir ýelli ýagyşyň ýoly diňe biziň goşmanyň üstüne geçen ekeni. Ýogsa bir ýerde men ýeke öýdüm käm. Çopanyň o ýerde arkaýyn meýil edip oturmajakdyklary belli ahyry. Ateşegiň bolup ýatşyny görenden çöl ağa Wah, mu nämolluk ha. Nämolluk ho muňa ýegen diýip oda köýde düşer etdim. Emma ol başyny ýaýkap gyrşyn diýişleri hey bir gaýrat diýip endigine görä erbet söwünni. Möjüň sesini eşitdenler barda düşünükli boldy. Şondan soň men oňa ateşege däl, ýöne köýje eşek diýmäge de dilim barmady. Şoň şeýlem onuň guma bulaşyp ýatan çalajan guloklaryna tarap çalarak egildim-de. Şuraga eşitdirmeli üçin ýoşluk bilen bir saňa ateşek diýip ýördik görün. Sena asyl eşegem däl ekeniňdi, eşek ekeniň. Hawa. Bir şabilen näle, iki şabilen ýa-da goýrukly şabilen ýadyran eşek ekeniň diýdim. Aýrak şekilde ýüzüne de tükürdüm. Arkaýyn ukyny urmak üçin merthanadan çykyp tahta jaýa tarap uğradım. Ertesi ýerden kakam bardy. Men gowaga aýtdym. Emma her näse ödürüntölerim. Men oglanlary ateşek barda hiç zat aýtmadym. Aýdatym gelmedi. Olaryň at saýyp ýören eşekleriniň eşek ekendigini eşitip gynanmaklaryny islemedim. 1992-nji 1993-nji ýyllar. Kitabyň soňy. Kitap Türkmenistanyň köýerler we kerler üçin kitaphanasynyň ýazgy ediş we köpeldiş bölüminde ýazga geçirildi. Sesre Story Husan Ataýew, ýazgylary kompýuterde tiýmarlan Abdukerim Aýdowduýew,
Okudy Settar Abdiýew 2015-nji ýylyň ýanwar aýy.